Neme açyn? Спасибо, Зарина, нормально. Азыр подсоединяем YouTube'a. Трансляция в эфире. Во, открываю. Угу. О. Включено. Сохранить. И все. Короче, salam aleýkum hemmäňize. Hormatly Türkmenistan watandaşlary. Hoş geldiňizler. Kaka ses gelmeýär burada. Meniň efirime. A, na, держи сам тут послушай. Иди, выйди, послушай. Короче, тут Efir, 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 efir. Nime açamyz efir? Watandaşlardan habar almak üçin. Hawa. I Türkmenistanyň içinde bolup oturan, bolup ötüp oturan hawa, situasiýany obsujdat etmek üçin hormatly watandaşlar. Hawa. I даже давайте вот так скажем, да? Че, все нормально? I, короче, bilesiňmi? I Realnyam bu kak serial boldy bara bilesizlermi adamlarda biz kak govoritsa köpüsi daje girip hatya bi akşamlary zatdan soň girip bir iki sagat oturyp primoý efirlarda soň ýata ekenler hawa eto realno eto serýozno i bu eto haraşo ýahşy bu potamu şto bizler öwredi bildik adamlara hawa kak govoritsa politikany ili že özümiziň spasibo Murat haýyrly ýaýynlar dep ýazan bize adamlara zady öwredi bildik koneşno bilä bolup da öz žiznimizi bolup oturan situasiýany obsujdat etmäge da kak by koneşno men ne politik da no kak eto govoritsa politikany w lýubom sluçi da sen interesowatsa etmeseň politika bilen u sen bilen interesowatsa ededi şoň üçin owa dawayte budem wmeste interesowatsa i adamlar owa şu janly ýaýynlarda imенно şo zada garaşadylar budem obsujdat eto owa bar içimizde ekspertler hudaýa şükür girediler. Konkretny zatlary aýdyp gidediler. Hawa. Inşallah köpeler dunaka adamlarymyz. Это во первых, во вторых, şu men bitte rolik goýdum. Agşam. Hawa, agşam goýdum. Вроде бы такой себе, да, вот он безобидный, да. Dawayte men sizlere görkezin i soň kommentariýalaryny okymyz. Osnownoý ýeri şo ýana. Tüf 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 tüfläliň Görip bismesin üfläliň Ynanaýda gözleňiz Beýdip. Nu karoçe şunaka kino bar Kino bir goý molýoş vsё nikakih problem owa тоже prosto kak by eksperimentalno koýup gördük tak i adamlar nime ýazady şo kommentariýanyň takinde muny Andromeda diýen nikneýmli biri ýazan. Alişer eke şular ýaly zat zatlar etsene boş ver halkyň haly hal ýagdaýyny karoçi men bilinmän hawa mne što nravitsa da vot eto i stavlju hawa ponravilos maňa şo şo aýdym hawa i prosto vzýal snýal Nu prosto men znaýte eto k çemu Şuňki gün bizleriň bütün aktiwistlere Azat Haýytbaýew, Nurmuhammet Annaýew, Dursoltan Taganowa, Talyp Abbasow bütün aktiwistleriň efirlerine zatlar. Nu ya их tak nazywаю da, gurbanasoslar gelip başladylar. I hemmesi I hemmesi bir giden akyl beredi bu ýanda. Goýuňlar, watanymyzy ýamanlamaňlar ýene nime u bu. Я вот этих людей не могу понять. И если нас обсуждают, то bizler реально biriniň kuýrugyna basyp bildik. Это хорошо. Hawa. Давайте будем обсуждать, hormatly watandaşlar. Чтобы Эти все gurbanasosy. Hoş geldiň Umyt. Hoş bulduk eke. Aga ýagşymy siz öý işler ýagşymy ýürüpsiňmi sag-aman? Şükür asta-asta. E aga bir zat sorajak garaň şu gepleşigimiz skrytymy? Ýok açyk inan maňa hemme eşidip oturan hemme görüp oturan buýur. Ýok garaň prosto aýtjak men garaň Türkmenistanda öz beçelerim bar semýam bar garaň indi bu zat soň men narýa baran soň ýene aeroportda problema bolup ýöremesin dejek bolamanda. Blin вот Umyt men bir zada düşünmän da Umyt smotri sen lewy akkauntdan geldiňä ýa bu seniň ofitsialnyý akkauntyňmy? Ha. Adym familiýam hemme zadym ýazykly da munda. Özümem düşünme hakyky zat. Smotri Biri kanun bar. Ýok smotri Umyt bar kanun. Kanundan çykmaly emes. Düşündiň? Daway şunda aýdamyz. Şu şunaka peredaça kanundan çykmysaň. I sen prosto öz mneniýaňy aýdasaň. Ponimaýeş? Düşündiň? Kanundan çykmyn öz mneniýaňy aýdasaň. I wsё. Men men saňa düşünem ýok. Aýtjak zadyň bar seniň, dogrymy Umyt? Obsudit etjek zadyň bar, pereteret. Nikakih problem, daway bratan. Ister sorag ber, ister bir kakuýto istoriýu rasskaži, nikakih problem. Amma opýat taki sen saňa düşünem Nime-de bar, daway wot sen rasskaži što ty hotel. E, brat. Nu, çekinme, w çom problema? E, problema eke dahuýa, kaýsy birini aýdyň, garaň, men özüm bilersiňmi, beş ýyldan e, öň 2018-de Türkde işledim. Soň poçkam bilen karoçi neme edip, soň obratno Türkmenistana barmaly boldum. Kesel, kesel bolup bardym. Aha. Men özüm bir ýandan gitjek emesdim, потому что bilemem men, jaý gerek, öý gerek, bu gerek, bu gerek. Soň Görüp oturtman garaň beş şol türkden soň çykandan soň beş ýyldan bäri bile iş agtardym bilesmi hökümet işini agtardym. Kaýsy kontora barsaň bile öz kiseň bilen kamazmy maşynmy oňarmaly öz kiseňden. A bu ýanda bilesiz-ä özüňiz eke bile Hökümet zat bermidi, zapças bermidi. Bir aljak zadyň haça by haý haý boltuny şrupuny maňa ýüklesin men alaman ony a ony bile tigili özi bile on bir million men on bir million iş Ayşe ýok zat salam ýok aleýkum brat. nirden aljak sen onça puly. Dogry. Şu bir sekund Seýran, pažalsta sesiňizi ýapasmy? Azda pust dogovorit Umyt, ondan soň oba. Söz sizde. Gara, Umyt. Wot işe gireseň, daway çesny gepleşemiz. Işe girende, wa-perwih pul beri gireseň. Ine sen şofýor. Men KTK-nyň ýagdaýyny bilemende. Mujiklar Это уж точno. Это уж точno. 2000 dollardan bärde giribilmişseň lýuboý işine. Ine wzýatkany berdiň, işe girdiň. Içine sapok, bu saňa beredi bitte razwalina, razwalina maşyny berediler. Hawa. I sen ony remont etmeli, ýene hem öz kiseňden. Ponimaýeş? Hä. Dogrymy? Aýnen öýle. Aýnen öýle. Eger-de şo maşyn buzulsa, sen bez sodержaniýa gideseň. Bez sodержaniýa demek, seni soderjit etmedi. Bu kontordyr, lýuboý bir organizasiýa, dogrymy? Hä. Toçno. Teper. Sen işe girmek üçin wložиться etmeli. Dogrumy? Toçno, toçno. I Wot sen 5 ýyl iş agtarypsaň, tapmadyň da. Hawa. I sen Tursiýa çykyp gaýtdyň. Hä. Üçde kara gözüňem koýup gaýtdyň. Hä. Neçe ýyldan bäri sen bärde? Häli indi bir ýyl boldy eke. Ýanwaryň 27-sinde bir ýyl boldy. Izwini za takoý wopros da. Göresiň gelip oturan gerek beçeleriňi? Sto prosent. Her gezek imoda men göremem men oglumy wideolaryny göremen diňe. Şu zvonok eden wagtymda bir oglumy hem göremen arasynda. Ýeşe odin wopros. Umyt. Neçe ýyl işlemeli sen? Şu niýet, şu bir niýet bilen gelipseň-da beri. I neçe ýyl sen işlemeli, neçe ýyl gerek, ştob sen şo niýetiňe ýetmek üçin? Şu ýerde. Eý niýetim-ä kekeräň dogrymy aýdyn obratny gidesim gelen ýok. Beçeleňi çykarasyň gelip otupmy? Ýanyma çeksem ýagşy bolardy. Nu sen Потому что börde iş, börde iş bar. Aýrylyşyp bilmezsiň-ä. Beçeleriň bir ýanda, sen bärde. Gidesiň gelen ýok. Ýok, ýok düşünmediňiz. Ýok düşünmediňiz. Aýrylyşasym gelen ýok, конечно. Obratny, ýanyma aly geljek men olary. Ha. Ýanyňa aly geljek. Hawa. Потому что bu ýanda eke azap. Börde kak nikak sähel hereket etseň bir 5-10 manat puluň bar kiseňde. Indi nime nimede çözüm görüpsiň Umyt? Ýok, çözüm görem ýok. Indi şu Ýok, çözümi. Seniň ine şu hazır situasiýaň bar-a. Ha. Şonda nime çözüm görüpsiň? Beçeleňi getirmek dogrumy? Tursiýadan, Hawa. Türkmenistandan Tursiýa. Hawa. Ýa obratno barmamak, ili же düzelen soň barmakmy? Şu ýerden bir sformulirowat etseň. Eý, obratno baryp eken neme düzeledi? Neme düzeledi? Bilesem, Umyt, men saňa страшную тайну открою, брат. Pessimist bolma, pessimist. Optimist bolmaly. Ýok, hoş geldiňiz apa. Salam, Aleýkim salam apa. Ýagşymysyň? Смотри, şükür. Здесь такая ситуация, Umyt. Ýüzde bizleriň halkyň 70% спокойно seniň pikiriňde, потому что şu ýandan çykyp gaýtmak, более достойный жизнь ýaşamak, понимаешь? И бля, вот az sen şuny aýdypsaň, поверь maňa, men bilemen o Алишер, давай ситуацию. поговорим, братан. Выключи его, а? Кого? Минут 10. Кого? Умит. Вот с кем ты сейчас общаешься, братан? Можно это на минут 10 Сулейман, отключить? подожди öz sıraňy, пожалуйста. Давай 10 минут я с ним поговорю, и окей? Это нужно. Из-за этого мы, я открываю эфир, понимаешь, чтобы поговорить. Окей? Ты подожди, и с Не, тобой еще поговорим, братан. Никаких не, я проблем. ничего не говорю. Не надо сбивать, братан. Просто, просто закрой свой микрофон и подожди, я тебя очень прошу. Добренько, я просто уже долго жду, братан, из-за этого я тебе говорю. Все, все. Aý şu bilen gepleşiň eken men garaşaman. Men garaşaman. Gepleşiň kyssany Ne, oturan. dur, üstüne atlap ötünmiz. Umid. Gara, брат. Я тебе знаешь, что скажу? Eger-de eger-de sen beçeleriňi Türkmenistandan çykarma i просто barmama düşünip oturan bolsaň, to bizler utulamyz bilesem. Ýok, Sen bile en oturman. fazla. Gara, вот seniň родительлeriň bar. И по них будешь скучать, понимаешь? Я Düşünesem? знаю. Вот Умит, Чё- блядь, вот решение, понимаешь, biz bizleriň ine şunaka хернямыз bar, bar, bizler лучше подальше, да, от проблем, не решать их нахер, да, просто выйти, нахер убежать, понимаешь, kaçmak bilen bize. Ну, смотри, Да. браток, вот смотри, aka, garaň aga, решать etse bolady. Только bizler-de biz biles gör garaň aka, новости da zatda göresiz Например, bir штук çilimi Zapret etseler halk kanday aýaga göterilerdi? Naprimer da halk kanday aýaga göterilerdi? OMON-am saklabilmidi, ne tolko SOBR. OMON-am saklabilmidi. No u nas takoý netu, u nas netralitet bolansoň bular imsim imsim otguzadylar oturmaly ýerinde. Ýok, ýok, gara Umyt, men saňa elementarny düşündiremen. Sen çykyp gaýtjak. Sen problema reşat etmejek gaýtjak. I bilesem aýdyp otman 70% prosenti türkmen halkynyň imенно şunaka мнениеда Umyt. Şoň üçin я тебе знаешь что скажу брат? Это не выход. Beçeleňi çykarmak. Sen bu ýerde 50 ýyl ýaşasaňam ýene hem sen ýabanjy. Bilesem, это раз, во-вторых, gara, да, достойно образование bu ýerde beri bileseň. Все бесплатно. Beçelere любой uniwersitete baly ýetse aladylar, понимаешь? И liseýler бесплатно, meniň beçelerim бесплатно okap ýörepdir, bileseňmi, liseýleri. Liseýdir tam, любой bir образование здесь, bileseňmi, легче almak. Düşündik? Но опять-таки это не решает. Düşüneseň, seniň problemaňy. Sen tamam beçäň simeňi alyp çykasaň, опять-таки seniň zadyň kalady bu ýanda. Eneň ataň kalady. Bile, вот Umyt, men men давай вот сейчас şu temany обсудим. Şu ýerde şunça watandaşlarymyz geldi. Спасибо saňa Umyt и просто послушай, брат. Owa, periodически sen senden bir soru sorymyz. Owa, eger-de oturaman deseň. I şu ýerde sözi geçireli. Kim aly? Seýran, Seýrana. Buýur Seýran. Söz sende, brat. Слышно, да, Сейран? Открой микрофон. Вроде бы. Salam aleýkum, Murat, как дела? Waleýkim salam. Şükür, seni soramaly, sen kanday? Терочка, здоровья у тебя, брат. Minnetdar, brat. Ну, давай, Сейран. Открой, пообщаемся. Че ты закрыл? Ну, теперь мы можем, говорю, с тобой Да, да, общаться. да, да, никаких проблем. Buyur. Сейран, не затягивай. Этот, братан, вот что я хочу тебе сказать, да. Это, Альшерович, вот я только что ваш разговор с- Sesiň gitdi Seyran. слышал, братан. Да-да. Sesiň Не gitdi. знаю, у тебя связь меняется, что ли. Я Ну скажи, сначала, наверное, потому что sesiň gitdi, men не понял. Sag bol, бла-бла. Buyur Seyran, скажи, говори, брат, у тебя со связью плохо, наверное, да? Сейран, сма- с- Алишер. наверное, наверное, скорее всего. Смотри, Алишерович, меня не Сейран, а Мердан меня зовут, брат. Приятно. И опять ушел. Короче, я с тобой, вот я тебе подписан, да, Алишерович. Я тебе вот подписан, говорю, я с тобой всегда постоянно твои видео смотрю там, и, короче, все смотрю твою, передачи, передачи, короче. Ну вот что я хочу тебе сказать, вот только что Умит тоже говорит там, э, э, типа, здесь жить невозможно, туда-сюда. Ну, смотри, ты справедливый человек, разговор нету. Ты справедливый человек, но знаешь, что есть, братан, вот что я хочу тебе сказать, но только без обид, братан. Вот я сам здесь, в Туркменистане, я родился, братан, я здесь живу. Да, я, э, men şu taýda ýaşaýan уже сколько лет? Что я хочу тебе сказать? Men çagalykdan şu taýda önüp ösen. Но здесь Ine men şu taýda dogrymy aýtsam ýaşap bolýar, братан. Вот ine, например, men 20-25 million alýan. Я же живу, men ýaşaýan, брат. Men çagajyklarymyň arasynda от души вот hiç hili neme ýok, как его o, azar berýän ýok. Arkaýyn öz erkime ýaşaýan, iýýän, içýän, brat. Ýok. Ow, ow, Sen Aşgabatda Aşgabatda dogrumy? Dogrumy? Ow, ow. Bilesem şu günki gün Hawa, hawa. regiona hem bagly boldy. Aşgabat başga hili ýaşady, welaýatlar başga hili ýaşady. I maňa şu ýerde ýalan geplemäge watandaşlarymyz bermedi. Bilesem, Merdan. Ponimaýeş? Aha, diňleýän. Wot smotri. Wot smotri. Wot sen aýda oturypsaň ýagşyda. I zdes umyt men realno bu ýanda iş tapmadym. O iş tapsaňam ýaňky tek primerno maşyn berseler sen özüň çinit dolžun ýeşo wzýatki nado dawać. Ponimaýeş? Nerealno iş tapyp bilmedigi üçin Da da. Üçde kara gözüni koýup, semýasyny koýup daşary ýurda çykmaly boldy. Düşündiň? I sor oturyp mana, sen neçe ýyl gerek şu problemany çözmek üçin neçe ýyl sen ýene işlemeli desem, Umyt aýdyp oturan, Ty bratok luçy men beçelerimi alyp çykaman. Wyhod şonda göretip maň gel. Düşündiňmi Merdan? Slyş da Merdan? Да. Теперь какое да, решение? Да, да, я тебя Вот sen слышу, ýagşy Алишер, ýagşy но oturtsaň. ты меня, походу, и вообще не понял, братан. Sen men просто düşünme. Aha. Sen, men ýaşaýan, ha, şu taýda, Aşgabatda, özüm Büzmeýiniň oglany, ha, men ýaşaýan, brat. Men 20 25 million, naprimer, aýlyk alýan, ha, dogry dälmi, brat? Mhm. Men Blin, Merdan, sizlerde onuň men internet şu ýok. taýda Türkmenistanda internet ýok, içine hem sapok. Sesiň gidip oturan. naprimer, daž Вот тут звук ýok, всё. Sen ýok ene, тебя не слышно. Чё welaýatda men Merdan, VPN Maşyn. ýakýar, brat. Смотри, видишь, это просто men daş Просто uzaga gidemiyorum. men pra Internet ýok. Hawa. VPN, VPN ýagşy VPN emes seniňki, brat. Дешевый оно. Из-за этого ты не можешь что-то Каз- сказать, понимаешь? За- Merdan, Merdan. Merdan. Alişer Merdan kalsın. Дальше devam edelim. Ладно, Merdan, O давай, Joan- e, wagt Joan ýitirip Nola da oturmaly. Aynen aynen. Oçur дальше дальше. Owa, dur, başgalara hem söz Aleyküm. bereli. Seyran, Merdan sen hem otur brat. Owa. I sözü Adalata Selam geçelim. aleyküm. Birleşler. Buyurun Adalat, hoş geldiniz. Aha. Buyurun. Yo men e, как sen Gomaşi. Merdan, sen пока sessizde otur brat. Или же çıkıp da zaldan gir ki, e, чтобы senin internetin gelsin. Потом, owa, e, bize diyaloğa e, tay. Owa. Buyurun Adalat. Gomaşi. Şükür eke, hoş geldiniz. Arma. Buyurun. Bay bolun. Tanıdın mı? İlk tanışalı. İlk tanışalı tanıdın mı? Valla sizinki müzik gel oturan. Adalat. Yo men içeride de dışarıda. Ha, buyurun ana çisti geldi. Yo Divya bu değil. Men dışarıda da içeride değil. Aha. Gitti o. Yani Merdan gitti. o. Merdan'ı diyecektim. Yok ben özüm çıkardım. Tanıdın mı Kazandan ilk geldi. tanışalı? Tan tanıdın mı ilk tanışalı? Вроде бы sizi öňki efirde bizler e, обсудили siz kö köpden beri girip ýören bir bizleriň e, vatandaşymyz. Buyurun Hmm. buyurun. Agzybirlik. Ah, всё. Indi ýadyma düşdi. Buyurun. Agzybirlik. Ýaňky Merdan diýe de şunýaly gowy eýle erbet däl Aşgabatda ýaşaýan zat diýe. Sen dünýäň dünýäň baýlygy sende bolanda ýok özüň bir çölde Garagum çölde taşladylar. Dünýäň baýlygy sende. Goňşy goňşy owaňda bolmaly peýdasy ýok. Bir ol diňe öz öz semýasyny gowy eşidilýärmi şu wagt? Oo. Bölünip bölünip geledi, no eşidilip oturan. Buyurun. Diňe öz semýasyny düşünýär. Köp adamlar öz diňe öz semýasynda men şu şu ýollara diňe öz semýam üçin giremak. Öz semýamam normalny. Normalny ýaşaýas, normalny iýýäsem, geýýäsem hemme zadam etýän. Ýöne men gözüm gözümiň açylan ýeri töweregim. Bolýan wakalar bar-a. Seň goňşyň, goňşy golamyň bolmasa seň dünýäň baýlygy seň eliňde bolanda ýok özüň ýaşaňda i gazaby bolýamy şoň. Dogry dämi? Dogry. Men bolýan daşyndan bolýan zatlara men özüm uje erteki gün özüme geljek ol bilýämiň? Birazdan özümize geljek şol. Şu bolýan zatlar gyzlary, gyz gelinleri neme etýärler-ä, köseýärler, zorlaýarlar, tutýarlar, keýpdeka edenini etýärler. Men şo zatlar üçin girdim men şu taý, aslynda giremde. Erteki gün özümize geljek şo zat. Özümize gelmände-de gowy däl. Bir maşgalaň gyzyny gözüne ýaranyny baryp tutup edeniňi edip börmeli diýlen zat ýok-a. Men %100 siz bilen saglaşýus hormatly watandaşlar. Şu Şu ýerde şuny aýtjak bolup oturan Adalat. Umyda-da diýjek. Umyda-da diýjek. Men Buyurun. Aýdyň, aýdyň Adalat. Umyda diýjegim bar. Ol çaga ýok biziň öz topragymyzdan gowy gowy ýer ýok. Öz topragymyz gowy ýer dünýäde. Ýöne birazajyk hakyň hukugyny talap Her kim beýik çyksa, Tamam. erteki gün öz topragymyz elimizden gitýär, bilýämiň? Öl ölümimize zyýarat edip soňundan. Dogry Adalat. E, Adalat siz e, lutçy bilesiň düşädiň tazaldan giriň swäzi dogurlaň a to wapşe gepiňize düşünip bolan ýok. E, dogurlap geliň. E, men siziň aýdan zadyňyz menem kiçik az Ha. ene e, prokommentirt edemen. E, Adalat siz çykyp tazaldan geliň a to siziň swäziňiz wapşe düşünip bolan ýok çesno bara. Owa. Ýöne Men siz Men sizi iki gapdalymam çykaraýyn. beýik Aha. beýik bina-da bilýämiň iki gapdalymam beýik bina. Iki gapdalymam beýik bina Tamam. menem aşakda oturamsoň swýaz bilemok şu taýda ne to biraz. Çykaýyn-da men häzir Tamam. al täzeden. Aha, tamam aka. Ee, Karoçi, hormatly watandaşlar, nime dejek bolup oturan? Meniň düşündüğüm to što Umydyň ýagdaýy sizler belli. W lýuboý moment gelebilediler. Gelebiledi. I hiç kim ne zastrahowan kimiň elinde ýaşyl pasporty bar bolsa, şony aýtjak bolup oturan. I realno hem bizler kaçmak bilen bolup otupmyz. Realno. Buýruň Janan apa siz, Janan siz size Janan däli. Buýruň apa. Salam Hoş Alişer geldiňiz. İyi yayınlar. E, Spasibo şimdi apa. Umit Kara, bizlerin o Türkmenistan'dan bara, bizlerin Türkmenistan'dan şikayetimiz yok. Kak devlet olarak, halk olarak bizlerin e, şikayetimiz sadece bizlerin eksikliklerimiz. Ha Türkmenistan'da gaz besplatno, su besplatno, e, elektrik besplatno diyez. Yani bazı vergiler az, действительно az. Zato şunu azaltıvam bizlerin zarplatamızı 50 dolar, 60 dolardan, 100 dolardan beri oturan hükümet. Zaten sizlerin pullarınızı kesi oturan örden. Düşünebildiniz mi? Nime de paçama. E, Durun durun apa durun durun stop. Aha. Şu ýerde men siz bilen с чем не соглашусь. Во-первых, бесплатно diýen zat ýok. E, Belli bir e, limit bar, şondan Limit. geçsen töleseň. No O var. sen eğer de onu platno etsen halk tölebilmedi. Bu- İsyan eder, isyan diýende реально я- ayağa kalady. я Düşündüňiz поняла. mi? O var. Они это знают. Из-за этого, да, e, вот как бы бесплатно e, giren любой bir gurban olsun birinci aýtjak sözi nime bolady? A siz, bilesem sen Turçada kança tölesen, gaz gaza tölesen, adamlar kirada oturan suwa e, suwa tölesen, a, Türkmenistanda ise tölemisen. A какой-то мизер A bir de töleseler. men, A bana karan только bir de men 600 dolar pul alaman ayda içine sapok. Men bile spokойно suwumy hem töle bilemen, gazmy hem töle bilemen, понимаете? И Owa. никаких проблем. И свободно ýaşap bilesen. Da? A вот именно, olar görmediler, что bizleriň hakkymyzy ýe oturypdylar. Hökümet ýe oturan bizim hakkymyzy. Bizim dünýä standartlarynda aýlyk alyp bilemiz ýok. A все думают, что o bizlerde hemme zat ýagşy, hemme zat ne asuda, o besplatno, bu besplatno. A все равно besplatno degen zat ýok. Sizler şo 50 dollar, 100 dollar aýlyk alyp, все равно şony mizerni töläp oturypsylar sizler. Şony, şony demek isteýän. Ama bördeyem Türkiye'deyem например iň köp töleseňizler 40 dollar tölisizler. Bir kişiye 40 dollar tölenedi. Türkiye'de a зато 1000, 1200, 1500 dollarlap aýlyk alasylar. Bunuň просто kanday düşündirsem nime bilen соответствует ededi şu zat. Sizler не думайте, что Türkmenistanda hemme zat бесплатно, бесплатно. Bizler Türkmenistanda daha da yüksek durumda yaşamalı. Daha da bizler 1000 dolar, 2000 dolar daha aylık alıp yaşamalı. Bizlerin hükümet şunu бесплатно ettim de hakkımızları hem kese oturana örde. Bir sürü alacak aylıklarımızı kese oturana. Düşündürebildim mi? Sonra bizlerden Umit Kara sen aydasan men kızımı al gelin, beçelerimi al gelin. Aslında уже Türkmenistan kurtardı ya kızlarımız Türklere, yabancılara hemmesini ere deyip kurtar oturan. Oğlanlarımız ham Rossiyadaki oğlanlar ki hemmesi nime Ruslar bilen evlenip kurtar oturan. Bir anki daşary yurda gidenler hem daşary yurttakiler bilen evlenip kurtar. Bizlerin не только kızlarımız gidip oturan, bizlerin hazır oğlanlarımız hem gidip oturan полный поток başka daşary yurtlar, yurttaki kızlar bilen evlenip. Bilesizlermi şonu? A, Türkmenistan bizlerin vatanımız, bizlerin toprağımız. Bizler barıp orada yaşamalı, bizler onları taşlap gelsek, onları ne için taşla gelelim? Bizler, bizler şu anda yaşamak istemiz. Только bizler istediğimiz gibi yaşamak isteyiz. Dünya standartlarında yaşamak isteyiz orada. Anlatabildim mi? Bu kara Umit, опять-таки ýene hem şu situasiýa gelemizde bizler лучше kaçanımızı ýagşy göremiz, чем şu ýanda durup öz öýümizde порядок наводить edip yaşamak üçin. Bizler göre Türkmenistan'ı yamanlamak için gelemiz yok. Türkmenistan'daki eksiklikler var. Yönetim, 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 yönetimin değişmesini isteyiz. Çünkü yönetim bizim için hiç zat etmedi. Etmeye de. Eden işlerem hemmesini elini yüzüne bulaştırıp yatıptırlar. Hemmese bir sürü problema var. Bilýäňiz Türkmenistanda okap bereyim mi näçe problemaları olduğunu. Okayın mı Alişer? Yok durun gerekmiyordu. Şurada bla bla geldi. İlk kalanlara hem sözü bereli apa. Спасибо size Спасибо. apa. İyi yayınlar. Sağ olun. Minnetdar geleniz için. Sağ olun. Ava. Bla bla hoş geldin Murat. Buyur. Salam aleyküm hemmekime. Aleyküm salam Murat. Ýagşymyslar, oturypmyslar. Удачных стримов вам всем. Neme. Ну, я полностью согласен. Men Umit bilen я полностью согласен. Her kimiň haky bar на счастливую жизнь. Клянусь, клянусь Allah'ım men bile oturatım. Senin hazır şu zada açan bile oturatım. Hemen, hemen nenem yazdım abi 2-3 gezek yazdım. Umit, я с Умитом полностью согласен. Если человека не устраивает bir ýeri, şu oturan ýeri устраивает etmese bir zat üýtgetme. Haky bar şu adamyň. Вот мы сидим, разговариваем, а человек просто взял свою жизнь, поменял. Понимаете? Вот ему интересно в Турции. Он нашел свой хлеб, öz пропитаниясын tapdy, gerek işini tapdy. Maşgalasyny şu ýerine geçirmeye şonuň haky. Возможно, он передумает через, ey, bilmedim, 10-15 ýyldan, 20 ýyldan bir kany çeker ýere, bilesizlermi, bolady şonaka zatlar. Kany çeker, gaýdar обратно. Только beçeleri gaýtmaz. Я думаю, что уже beçeler şu ýerde адаптация edip, уже интегрироваться edip, şu türküň watandaşy bolady. Но это не страшно. Türk hem şu bir wagtlar türkler hem şu hazırki türkmenler şu ýerden baryp göçüp gelip Турцияны kuran adamlar şu türkmenler şu bir zat. Ну, Правда, помесь. Вопрос тебе такой. Sen Amerikada 10 ýyl ýaşasaň hem, 20 ýyl ýaşasaň hem, birinji очередь, ýani gaýdyşyny kanyň çekedi, скучать будешь, dogrymy? Sen американец bolmaýsaň ya, понимаешь? Так же у меня türk bolmady, брат. Ты понимаешь? Yo men düşünemem, men düşünemem. Только men bilesenmi, вот kanyň çeksem ýurduňa çekedi. Sen o какой-то bir soňky уже bir kalan bir 60-70 ýaşyňda gaýtsaňam тебе политика уже не интересна будет. Işlejek boluň, işlesen 5-10 manadyň, там bir alada adala aladaň neme bolady bir. Beçeleriňe, zatlaryňa, agtyklaryňa karamak, tam uýan buýan aýlanmak. Absolýutno wot men çestno takoý skazat, çeloýek men şu Türkmenistanda takoý kösendim, takoý kösendim, ýa uje bolşe ne haçu. Bir ýek dörädi desem şonuň üçin. Ýa ne haçu, ştob wse eto oşuşali. Ýa lýublýu, ýa ýa haçu, ştob wse lýubili svoýu rodinu. Hemme kim söýsün öz ýurduny zat etsin, nesmotrýa şto wot durakow polno w prawitelstwe, samyý glawnyý durak, kotoryý lomaýet stoka drow. Ýa nadeýus bir gün Allatagala şoňa bir akyl berer, özüne bolmasa ogluna, ogluna bolmasa agtygyna. Ýa men ýa wot sto prosent uwerен, şto kak w Sewernoý Koreýa budet wot tak wot preýemstwennost. Bu duraçok gider, mundan soň ogly geledi, ogly gider soň agtygy geledi. I wot takoý çuç çuçhe hatýat sozdать w plane bilesizlermi neme kak w Sewernoý Koreýa kakoý-to politiku kommunizma, islama i neme wot ýa ne znaýu poluçitsa ne poluçitsa no ýa ne haçu wmeşiwatsa ýa uje ustal çestno skazat ýa gotow kowo-to sponsirowat ine şo dwiženiýe hereket etseňizler zat etseňizler men şoňa razy bir üýtgeşme bolsun ýurdumyzda ptomu şto öz çagalarymy alyp gaýtsaňam kakoý-to bir agtyklaryň kalady ýegenleriň kalar ükeleriň kalar şolar bir şolara bir ýagşy isleseň bir ýagşy ýurtda ýaşasynlar no ni w koýum sluçaýe ýa ne ýa boýus şto Men bir zat eden ýagdaýymda hem Türkmenistan takaýa wot mizernaýa strana wot ýa sebe pozwolýu takoý wyraženiýe mizernaýa nişşýa strana şto ona možet pod wliýaniýe kowo-to popast tam Irana ona i tak şas pod wliýaniýem Rossiýi i Kitaýa wot etot stawlennik ottuda sidit başga birtesiniň nemesine geçse kese bolmasyny korkaman şonuň üçin ýa wot ždu boýus hatýa by sizlerden bir adam çyksyn kotoryý wot Aýdar men men prezident boljakman meni wot podержите meniň kandidaturamy güçlenip zat et gitse ýa wot gotow i wsemi dengami krowiu i swoim imushestwom pomogать etому çeloweku pri naliçi şto on musulmanin i soglasen nu s tem şto takaýa sistema kotoraýa şas w Turkmenistane waapşe ne podhodit. Bla-bla. Еще один такой вопрос saňa brat. Вот тебе не хочется вот, вот так взять все в руки, да, вот так, и сделать самому? Во-первых, men uje göçdüm, men Türkmenistandan koýdum elimi. Men aýda kaýdasym zat edesim gelen ýok. Meni aýdyşym tek, eger wagty gelende hem şu elimde bir on, on, ýüz, 150 müň dollar toplabilsem, Men bu ýerden kowsalar men Türkmenistan ne wernuсь po lýubomu ine Saudskaya Arabiýa Mekka Medinä baryp şo ýerde bir kak musulmanin haçu normalno umeretь. Öz ýurdumy söýýän nemesi ýok ösdüm zat etdim no muçitsa uje obratno ne haçu ne haçu çesno men çeloýek uje promuçilsa dostatoçno promuçilsa w etoý strane borolsa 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 w itoge ni k çemu ne prişol ýa ponimaýu şto protiv menýa wlast dengi i и еще какое-то влияние. И один человек это, честно, ничего не сделает. Bir adam, я помните, я вам объяснял, что вам нужно организацию создавать вокруг себя, neme, ýa как консолидирован, консолидация etmeli, başga strukturalary, которые вас поддержат, вас поднимут, вас, вас поднимут, вас э, продвинут на эту должность. Şoň ýaly bir серьезный bir organizasiýa gerek. Но в Туркменистане против них бороться, я, честно сказать, я не, не вижу вот такими силами. Нужны Одну финансы, секунду. финансы, финансы. Bla-bla, одну секунду. Umyt, buýur. Näme diýdiň? Bir atyň çaňy çykmady diýilýär, o nakyl bar-a. Ene şu şony aýdyp oturan. Bля, давай, hazir garaňlar, самый интересный ýerlerine gelipmiz, bla-bla. Brat, spasibo saňa. Можно? Sözi geçireli. Сейчас saňa вот sizler bilen pasport etjek adamlar bar şu ýerde ikide. Azat Haýytbaýew i Dursoltan Taganowa. Hawa, buýruň apa. Umyt, bla-bla. Salam, во-первых, hemmäňizlere. Salam aleýkumlar. Salam. Iyi ýaýynlar Alişer saňa. Спасибо. Umyt, bla-bla. Yani что за понятие sizleriň nämäňizler da? Bir atyň çaňy çykmydy. Yani sen bize bir de at, gezek bla-bla da. ýene bir at. Ýene ýene bir ses, ýene bir at. At köpeledi. Ha, bize gurra. Abi dur da Boyka. Bu ýerde adamlar Ýa, karışyp oturan Daşary ýurtda ýaşanymy ýagşy göremen diýsene. Bizler daşary ýurtda, näme, Alişer dogry aýtdy. Sen Amerikada, no ne amerikanец. Umyt sen Türkiýede, no ne turk. Ýene biri Rossiýada, no ne russkiý. Rossiýada bizler çurka. Amerikada bilmän как называют. Bu ýerde bizler ýabanjy. Bizler daşary ýurtda люди второго sorta. Люди второго sorta bizler. Bizlere beýikden, ýandak beýikden garadylar. Bizlere как çory tek garadylar. Bizlere Апа, işini я с вами поспорю, я с полностью не согласен. Нет, Ну, в нет, Америке, нет. да. W Amerike da, bla bla bilen men soglaşuсь. W Amerike может и не tak. Может, Tam nawerno, no demokratiýa Turkiýa bilen konkretno. Rossiýa 100%, Tursiýa bilen Rossiýa 100% bizler ikinji sortda börde. Birlikden, daže naprimer bir ýerde işlisenä, sen türkden biraz köprak bilseň, всё, srazu уже saňa fitne sokup başladylar, srazu saňa вот özümde liçno bolan situasiýa şonaka barda. Srazu saňa fitne sokadylar, zat ediler. On sagat iş, on sagat eşek dek işlisen gelesen näme o saat onda otrubaýşsya, zat esen özleri 8 sagat işlider, 8 sagatdan kalanyny mesaýa saýdyradylar, bizere 10 sagat işlederdiler. Öz ýurduňda öz ýurduňy eliňe gaýtaryp alyp da 5 sagat haftada 5 gün 5 8 sagat işläp beçeleriň ýanynda öz watanyňda näme edip işläniň nirde çujoý ýerde ikinji sort tek bolup näme edip ýörýäniň nirde. Ben siz bilen polностью соглашусь, но смотрите, во-первых, Турция, bu türkleriň ülkesi düşündiňiz, они любой bir başga gelen ýabanjyga da ikinji planda garady. Ikinji Öz planda garadylar, ikinji swerhu öz garadylar, watandaşyna hawa. в первую очередь любые блага это бля öz halkyna, понимаете? Они men полностью согласен Rossiýada Türkiýede. Также Россия Rossiýada вообще hem так же. Но, Среднеаз... Ýok, среднеазиатлary за людей не считают. но это есть. Давайте будем исправлять у себя и Ну да, через... menem şona aýdyp, Домой Umyt sen gelip. oturyp sen burada Ya- toplum gepleşiň sen takoý. E eke nem şey indi. Eke men ondak nemedin indi. E, erkek olsana Umit. Ладно, apa, naýjada da oturmaň. Her kimin Yok özüniň naýjat eden var. yok. Просто Umit şundak diýdi. Soň ýene ne bla bla aýdy oturan. Hameli bla blanyň nemesi. Sen bla bla ты тоже не прав. Ты тоже не прав. Ha çekdiň zaten. Я, я, Наоборот, ты, men, ты men öz, должен men öz ýerimden sужу. Вот. Men öz ýerimden sужу. У меня все хорошо, меня здесь никто не У прижимает. У меня меня тоже, kellem у bar, меня diplomum тоже bar. все хорошо. У меня тоже, у меня зарплата хорошая. Я, я детей И в плане, учу. что мне Я никто детей- пальцем на меня не показывает, что ты белый, что ты черный, bärde unakazat Вся Америка приезжая здесь. Он очень bärde Ну, ну, ха, unakazat ну, ну, все равно, все равно. Sen- ты, ты молодой, по-моему. Сколько тебе лет? Я, мне 36. 36. Поверь мне, лет через пять ты по-другому будешь говорить. Лет через, через пять, самое малость лет через пять ты по-другому уже будешь говорить. Это, это сейчас мол, Я, мол- я, не от, я, я не отрицаю, но я не хочу больше вот мучиться в Туркменистане тупизмом, дурак, дуракизмом. Не Но хочу мы тоже не заниматься. хотим, Я- надо бороться, надо бороться, надо бороться. Мы тоже вот не хотим, поэтому боремся. Мы тоже не хотим, надо Я борюсь, я, я, я почему вот в эти чаты захожу, я почему там кому-то, если есть, предлагаю, Ну ты там, смотри, э, ну ты исчез, не знаю, смотри, щас я ты донат щас- предлагаю. Сейчас ты нейтральный намадай должен, и ты говоришь, вот у меня вот так хорошо, все равно ничего не изменится, этот придет, этот придет, Северная Корея будет. Вот Ты- я вам могу ты- с вами ты и поспорить на борешься, ближайшие 10 лет. И, и песси- Нет, Я с ты вами и по- борешься, поспорю ты- на 10 Ты лет. пессимизм наводишь. Ты пессимизм наводишь на людей. Я не Sen пессимизм adam- не навожу. и Нет, нет, Просто ты на- я с вами ты могу людей- поспорить на Нет, 10. смотри, смотри, бла-бла, я тебя слушала, смотри, ты своими вот этими вот словами, ты сказал, я готов, говоришь, этот, э, спонсировать все, все там, а? Но ты говоришь, что не, что не исправится ничего, ничего. Этими словами sen adamlarda iki мнение. Hazır Alişer aýdyp oturan давай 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 и все говорит, а Alişer dogry все bizler za Alişer Alişeriň yzyndan gidemiz. Sen rast geldiňden tak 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 he, e, действительно это он он правильно говорит лучше daşary ýurda gideli beçelerimizi alyp çykaly это лучше вот это правильнее будет. Я говорю, что Нет, я сма- готов нет. э, правильную, правильную оппозицию спонсировать. Если прав- оппозиция правильно Нет, себя твоя сформирует. позиция Да, не Бла-бла, я с тобой согласен, но, garaň, e, Delfin apa, şu ýerde смотрите. Eger-de şunaka efirlere girip aktiwistleriň вот bir söz aýdyp bilseň, понимаете, а- э, 1-0 в пользу halkyň э, пользаsyna 1-0 aýdyp bilseň, это уже şu şu меркалар bilen это это просто bilesiň, это вау. И теперь смотрите, вот да, menem бла-бла, бля, не соглашусь, но это не говорит о том, что он враг или что-то, понимаете? Нет, ни в коем Это случае. его мнение, он повидал, Да-да. он знает, и у него есть четкое э, понимание Да, того. да. Owa, Ни И в häzir коем men случае. häzir men э, уверен, да, häzir aýtjak zady bla-blanyň şu bolady. Men sen любой biriňiz bilen 10 ýyla spor edip bilemen dedi ya. Э, men кое-где с ним соглашусь, да. Men na, men 5 ýyla goýaman da. No bla-bla ona, on, rovno on diýip oturan. Понимаете, пока bizler ýene опять-таки объясняю, как Azat Haýytbaýew ili же Dursoltan Taganowa ady familiýasy bilen öz мнениýasyny aýtmasalar, пока Да, к этому народ не готов, это ýaňky zady beş ýyl yza zyňady ili же on ýyl zyňady, понимаете, ony bilip bolmady. Şonuň üçin спасибо size, Delfin apa, Не за что. minnetdar size Хорошо, давай, спасибо. geleniňiz üçin. Hawa. Не за что. Спасибо Еще sana, da спасибо Alan üçin. Şu ýerde Dursoltan Taganowa hoş geldiň. Delfin apa sizi çykaryn, dialog interesny bolup oturan. Ha, Salam özüňiz çykyň. aleýkum. Waleýkim Duýs hoş geldiň ülke buýur. Hoş buldum. Aka meň bitte kanalymy reklama edip goýberiň podpisçigim bin bolmady haly. Ah, hormatly watandaşlar, sizlerden kätde haýyş, şu Dursoltan Taganowaga podpisatsa etseňizler bu şu kanalynda efirleri açjak Allanyň izni bilen. Selam selam Aliş Dursoltan hemmäňiz ýagşymyslar. Şükür. Bu, Ýagşy bu şükür. börde Geldiňiz apa. börde munaka edip oturypdylar-da eger Apa şu Türkmenistan bizeň arkamyzda bolsa börde nime işimiz bar? Azy bir minut apa size gel oturan awa. Bir Mäli. minut e, biraz mas garaşsaňyz apa Tamam. minnetdar bla Tamam. bla. E, biraz garaşsaňyz apa e, Dursoltan buýur sözüňi aýtjak bolsaň aýt uke ilýam Azata geçireli. Goşjagyň barmy? Owa bar конечно. Men Umit aka bilen düşünemen de aka просто bilesizmi hargyn adamlar. Kandy hargyn? Fiziçeski hargyn, moralny hargyn, hiç kanaka umydy ýok, halkyň ýagdaýy ortada. Edil otan efirlerde hem 100% diňläp, diňläp, diňläp soň gelip oturan adamlar bular. Kança adamlara давайте göreşeli, göreşeli. Hiç kanaka halkdan hereket ýok. Beçeleri bar. Türkmenistanda normal obrazovание alyp bilmedi. Tamam Türkmenistanda ýaşamaly gaýtmaly emezde beçeleri tupoý ýetişdirmegiň hiç kanaka manasy ýok. Tam daşary ýurda çykaryp bile tüki Türkmenistan zadyndan çykmasa en azından grajdanstvasyndan пока çykmasa хотя бы daşary ýurda çykaryp beçeleri normal obrazovание berse ki Türkmenistanyň içinde mümkin emez. Türkmenistany düzeltmek üçin nime gerek? Obrazovanny halk gerek. Düşündiňizmi? Obrazovanny bizlere ýaşlar gerek. Düşündiňiz? Şonuň üçin yani hemme tarapyndan garasa bolady. Hazır dogry Türkmenistana gitsek kandy beçelerine ýetmedi o al alutan alu bilen beçeler normalny e, vitamin normalny zat alyp ýep e, полноценно bilesiň kätdelmidi Türkmenistanda beçeler. Menem üstümen Türkmenistandan beçemi çykarmaýyn. Nime üçin diýende halka надеяться edip otursaň haly menem bla bla bilen соглашусь halka ança sürca bellemez. Göreşmeli ova her şekilde göreşmeli. Ama halkın karanlar neçe protsenti daşary ýurtda. Только Tursiýada emez başga başga ýurtlarda. Ular kaçan bir araya geledi, kaçan Türkmenistanda göreşediler. Menem уже soňky vremя umytsyz düşündiňizmi? Adamlar уже bireysel problemalara garap başlatan kandy köpçülikleýin garajak bolsak az az birlik ýok. Bir birine kömek ýok, поддержка ýok düşündiňizmi? Mejbur хотя бы özüniň beçelerini, özüniň semýasyny kurtarmak zorunda. Buyam ata düşündiňiz eke. Dogry. Me- Ee, Menem Boyka bir sekund Duz. Boyka ýaňy girdiň çykdyň bratan. Dur sıra. Da sen sen diňle, diňle de bizem diňle aýtjak zatlarymyz bar diňle de Ya brado. karam şunaka boykota geçsin eke beçeleri. Простой пример Подожди, size Boyka, boykota Давай geçsin. уважать etseňe şurada oturan adamlary. Я тебя очень прошу. Aha. Buyur da. Du, Bu Duz. şunun için bilesizmi? Çıkarıp bilse конечно çıkarsın. Az Türkmenistan'a barandan sonra kandy kynalady, iş yok, güç yok düşündünüz. Лучше полноценно yetiştirsin, образован beçeler yetiştirsin. Belki halk doğrudan hem ayaklanma vakti gelende hiçbir Türkmen daşary yurtta kalmaz, görer, поддержка eder adamlar geler yurda. Ayda diye başka yaňy e, gittiler oruslar bilen ölendiler, Türkler eredeydiler. Ova Türkmenistan düzelse şu kim ere çıkan bolsa, ölenen bolsa şular semýasyny alyp gelediler Türkmenistana. Türkmenistanda yaşadılar 100% потому что neçe ýyl daşary ýurtda хоть bir elin e, balda, bir, bir elin ýagda dediler. Şonaka yaşasaňam öz ýurduňa все равно çekedi. Ki Türkmenistanda az maz yine üytgeşiklik bolsa yani по-любому adamlar geledi düşündünüz mü? Yani göreşip только kandy aýtsam eke birinji siziň aýdanyňyz kellelerde bir revolýusiýa bolmasa biz только hökümetiň üytgeýänini düşündüňiz. Men şonda pikir edemen. Так что adamların pikiri, düşüncesi, dünya garaýşy üytgemeli hemme zatdan önce. Bolmasa bir sözek ana zatda primer bar aka Kyrgyzystanda neçe gezek hökümet üýtgedi. Biz tolku düşündiňiz. Şonuň üçin menem soglaşuсь bla bla bilen aka. Sizi haýal kyryklygyna ugratdym ama menem şuny pikir edemok. Ýok. Dursoltan biziň ne döwletimiz ne posolstwamyz eýe çykmyda. Apa az bir minut spasibo saňa dus az size gel oturan Azada berel sözi Azat hoş geldiň bu arada hawa buyur Azat hazır вообще в другую сторону сейчас он просто понимаете блин men Azat bilen соглашусь az naверное buyur Azat. Essalamu aleýkum ildeşler Aleýkum Elbetde hemmämiz zona komfortnus hökmünde daşary ýurda gidip äý gowy durmuş bolýança ýa bir gowy şertler döreýänçe diýip gaýdyp mesele däl. Ol döwründe şol sowet goşuny sowet däldenem şol ruslar gelen wagtynda Köp baý adamlar türkmenler Afganistana, Eýrana, Türkiýä göçdüler. Ä gowy durmuş Türkmenistan o ruslary zatlar çekmänden soňra düzeldiler. Ondan soňra sowet hökümeti döwründe dogrudan hem ä gowy durmuş o döwre biz gaýdyp bararys diýip afgan türkmenleri häzirki ýaşap ýören afgan türkmenleri şolaram gowy durmuş bolar soň geleris biz ýurdumyza ata watanymyza gaýdyp geleris zat diýýärdi. Bolýa her her haýsyňyz diňe özüňizi düşüniň mysal getirende diňe özüňizi düşüniň çagalaryňyzy düşüniň hemme zady düşüniň a durany bor onda illeşer hemmämiz gowçulyga düşünip gowy bolar diýip ýene-de daşary ýurtlara ine il ýurtda uçkan bolanyň gowy ine öz ýurduňda näme bolanyň Gezek berjem berjek soň ýazdym. Garaşasaň bratok. Garaşasaň, geçireseň Azat. Buyur. Men mysal üçin bla bla aýtdy-da, men diýdi bilimli diýdi, Amerikada ýaşap ýörün diýdi. Men mysal mysal getirende, men şeýle bilimli, ylymly adamlaryň beýni akymyny ýa bolmasa potok mozgov bolmasyny men garşy. Ýene bir sapar aýtýan. Bu ýaşlara dogrudanam biziň hökümetimiz häzirki hökümet bikanun hökümet nämesini ugruny zadyny bilmeýär bir goldamana zat etmäne. Zaten bilimli adam gerek däl biziň hökümete de. Näme üçin indi mal ýaly halky dolandyrmak aňsatdyr, aç halky dolandyrmak aňsat edebi dil bilen aýdanda da. Ýöne men näme üçin biz mysal getirýän Ýewropa, Ýewropada durmuş gowy, Amerikada durmuş gowy, Kanadada durmuş gowy ýa ýene bir başga bir döwletde durmuş gowy. A näme üçin biz öz ýurdumyzda şon ýaly şert döretmeýäs? Näme üçin biz zona komfortnysdan dogrudanam çykman, zona komfortnys diýende şo ýurduň içindeki oturan türkmenler zona komfortnysdan çykman, hakymyzy, hukugymyzy talap edip, biz şon ýaly döwlet bolmalykda? Biz näme üçin nä biziň kem ýerimiz barmy Ýewropadan ýa Amerikadan? Geçen ýyl Türkmenistan hökümeti milli geler boýunça WWP diýip aýdylýar-da, WWP boýunça 89 milliard arassa girdejisi bar. Nirede Ýyllyk taki girdeji Türkmeniýe? Ýok oň ýaly girdeji. Ot 35-40-a ýetenok zordan. Ne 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 pravilnymi danymi Ene operirowat družişe. BBI-de näme dur şo taýda statistikany aldan oka. BBI-de dur 89 Ýok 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 oň ýaly Amerikan olar olar öz Ýo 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 oň ýaly ýok. Eger şoň ýaly pul bolan bolsa мы бы жили у нас курс доллара был бы 2,85 как ты говоришь если. У нас курс доллара 3 3,5 и Bolýa çörny rynogam 35 20 milliardyň 20 diýelim. manat. Bolýa seniň bilen men ylalaşjak 35 milliard diýelikdi. Aý seniň ýyllyk býujetiň zaten 14 milliard amerikan dollary. A galan pul nirde? 35 milliard diýdiň, seniň aýtmaň sözüňe. Ol 35 statistikada zawodlar, men zawodlar bilen işleşdim Türkmenistanda, zawodlar bilen işleşdim, edaralar bilen, birja bilen işleşdim. Я знаю, что в Туркмении таких денег нет. Eger-de şoň ýaly pul bolan bolsa Türkmenistanda, aýdyşym O ýaly, nädip? ösýän ýurt bolardy. O ösen ýurt däl, ösen ýurduň puly, walýutasy başga ýurda garşy düşenok, ösen ýurt. Skолько Bolýa, tam, aýdyp skолько sonra, не çesal. bolýa, men sana sadece şeýle sorag berjek. Sen значит zawodlar bilen işledim diýdiňde. Awiasion kerosin boýunça biz ýyllyk näçe, вот arassa, вот naliçka pul näçe alýas? Awiasion kerosin boýunça. O biziň Türkmenistanyň aeroporty. Kerosin, keros, kir, kir, kerosiniň bahasy ýurt, döwlet, e, Dünýädäki neme bahalara e, зависит. E, Platts diýen zat bar. Plattsa görä e, прыгает e, авиационный керосин Men bahasy. Он saňa может ony сегодня diýemä, да, bla 300 bla. долларов стоит, завтра там Bla 400 долларов стоит. И bla bla. каждый раз э, ты меня лучше объемы спроси, men saňa объемы aýdyp Ne ne bereýin. e, Сколько мы Men продаем. saňa aýdyp otyryn. ребята, Her aýda her aýda biz hakyky biz sen biržada тем более işleýän bolsaň, türkmen biržasynda işleýän bolsaň, her aýda biz iň azyndan näçe millionlyk, näçe million Salam dollarlyk aleykümler. awiasion kerosin satýas. Salam aleykümler. Aleyküm aleyküm. İçinem sapok. Çykar baýany. Çıkaramam ben sen öyle. Normal bolsaň ha. Bla bla. Awiasion kerosin aýlyk biz näçe million Amerikan dollar gazanýas? Э, э, в за- в зависимости сколько продали. Şo şo zatlary, o targ e, торгlaryň nemesi конфиденциальный, sen bilip bileňok şo Azat zatlary. sen Men я в обратно такие вещи. gelsene. Последний тут Последний то, что я видел, э, авиационный керосин nemesi e, 2020-de de spad boldy, потому что hiç kim alanok. E, Bu men başga saňa wagtlar ýene aýdan Özbegistan. Düýn 63 E, e, geç, geçen ay üçin Ha, şu- mesela ýanwar aýy üçin biz 60 milyon e, 63 milyonlyk Amerikan dollarlyk näme zat edipmiz ony Türkmen portal paýlaşdy hatda. Öz официальный Еще saýtlary ay paýlaşdy. Это же Näçinji наличные ýyl, деньги. näçinji ýyl? Geçen Это, на- это, 25 это, 25 это не ýyl, наличные bla, деньги, bla. это не наличные деньги. Я тебя понял, это не наличные деньги. Я тебе объясню, почему не наличные. Потому что э, nemeler, firmalar, köplenji, они банковским инструментом пользуются. Banklaram никогда наличные деньги тебе не перечисляют, они тебе перечисляют э, пересчет. И daşary Не, ýurtda пацаны, тоже. Да, Ya daşary ýurtda. sertifikat berýär, bla bla. Men saňa Deutsche, düşündirip Deutsche, Deutsche Banka, немецкий, немецкий банка geçirýärler, Deutsche Bankda seniň puluň ýatýar, понимаешь? И ты должен много вещей там танцы с бубнами сделать, чтобы эти деньги тебе на счет Туркменистана перешли. Друзья, Düşünýäňmi? друзья, братья, давайте обратно вер- вернемся к той теме, э, с чего начали. Почему adamlar реально зона комфортyndan çykmajak boladylar? Реально уборка etmejekler öz e, öýünde de kaçmak bilen. Вот самая основная тема, да, вот çünki. Yo men bla bla ne bla bla birinjiden немецкий sözde bla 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 diýipdi. Ee, men saňa soru berjekde sen Amerikada diýýäňde Amerikada mysal üçin rasizm ýok diýdiňde. Mysal getiren Amerika demokratiýa onça 22-nji ýerde dur. E, Amerika idealny däl. Eger sen Amerikada Men demokratiýa zat boýunça diýemok, men возможность boýunça diýen. Вот тебе не дают, вот тебе спокойно дают здесь жить, понимаешь? Näme etjek bolsaň, şony edýäň. Да, есть какие-то ограничения. Hemme ýurtda bar, э, то, что нельзя делать в какой-то стране. Тут штаттан штата зависит. Haýsy ştatda bolsaň, тут можно даже свою скважину открыть. Там а, единственное, штат Орегон нельзя бурить свою скважину. Еще где-то там нельзя. Всего два штата. Во всех остальных штатах ты хоть можешь свою бурилку открыть, можешь свой хоть карьер открыть. Hiç kim hiç Но Туркменистанда такого Bla, bla. нету, ты мне покажи. Bla bla. A şonuň üçin eger biz социально либеральный государство gursak, социально либеральный ýene bir sapar aýtýan. Либеральный. Oň ýaly, oň ýaly социально либеральный bolmak üçin, e, mysal üçin al, e, mysal üçin e, Maduronyň конкуренты. Бла, вот, ты э, можешь да, меня Венесуэла. до Подожди, я тебе объясню, до объясню, конца объясню. дослушать? Объясню, да, я Ты тебе можешь объясню. меня Вот ты дослушать до спрашиваешь. конца или ты будешь перебивать, перебивать и перебивать? Вопрос задал, я тебе отвечаю. Если говоришь, Я не ответь, я тебе задал отвечаю. тебе Если... не- вопрос. Ну Я все, тебе тогда не я тебя задал. слушаю. Социально-демократический döwlet gursaň, социально либеральный döwlet gursaň, sosial meselesi boýunça şu toprak zatyn hususy eýeçiligi islendik adam tapawudy ýok ol häzirki ýaly 99 ýyllygyna ýa 49 ýyllygyna arenda bermeýän şo şo taýynyň adam hökümetden satyn alýar onuň eýeçiligi bolýar şonuň territoriýasynda şo toprak birliginde çäginde nebit tapylsam gaz tapylsam hökümet şondan satyn alýar düşünýäňmi Şon ýaly döwlet gurmaly gurmaly bizde. Häzir sen aýtdyň, "Äý men diýen nastradalsy biz ýurtdan gaýtmaly belki." Bolýa hemmämizem gaýdaly onda. Hemmämizem ýurtdan gaýdalyp. Onda Твой diňe выбор. Хочешь, haram gaýt. haram Хочешь, haram gaýt. hökümet haram hökümet haram hökümet şu Berdimuhamedowlaryň klany eden etsin şu wagt. Ýuwaş, ýuwaş, ýuwaş. Azat nime üçin çykdyk onda bizler? Sen, men, Alişer eke. Nime Menem üçin şony çykdyk? diýip Значит, men Men, men çykany bilen ýurtdan çykany bilen men sizleriň ýanyňyzda ýene. Я сижу возле вас. Men çykany bilen я поддерживаю вас всеми руками, ногами, языком, чем могу. Şonuň üçin men çykany bilen men буквально aýdýan bir ýyl boldy gidenime. Я вот буквально два месяца или месяц с вами. Men gördüm, я буквально сразу присоединился. Я до этого активизмом занимался. В Туркмении тихо, мирно меня звали в КНБ, bir gezek tutdular meni zatda, я не буду говорить. Э, meni tutup zat edip, ene-atam çagyryp meni, я две недели скрывался от КНБшников, даже три недели было. Э, soňunda просто у меня отец военный bolansoň meni çagyrdylar. Pahanyň özi baryp gepleşik aýtdy. Ничего к чему bardym, neme etdim. Мне просто объяснили, ласково, мирно объяснили, что это такое делать нельзя. Но men şonda da против был. Я настро... Это все когда еще э, в Туркменистане все хорошо было, курс 2.85 было, все. Я понимал, что этот человек уже крыса полная, ворует и 24 часа в сутки отмывает деньги Туркменистана. Чего вы тогда не орали? Я уже в тот момент по КНБ бегал. Я уже был тогда под прицелом этих людей. Меня вот послед... Bla bla sen özüň aýtdyň men bir ýyl mundan ozal çykdyň diýdiň senem aýtdyň siz nirde etdiňiz diýýäňde abi Alişer bir ýyl mundan ozal bir men şu bu şu bu ýurtdan çykdym diýjek bolýan men ýurtdan bir ýyl mundan ozal çykdym я настрадался я ЗБ bolansoň men уже yzymdan э, за один год три раза пришли за мной sorap geldiler я один раз у товарища дома сидел Meni masgara etdiler. Geldiler, постучались в дверь, я сижу в гостях, меня спрашивают, КНБшник подходит, говорит, «Э, şuňa, şuňa adam, э, ýanyňyzdamy? Hawa, men çykdym, меня взяли, посадили в машину, и два часа, вот Фархат, когда его задержали, вот şo döwürler, и начали меня распространять, все, весь мой телефон чесать, все вот это начали. Потом еще раз начали. Потом мне подошли, сказали, никуда не уезжай, э, мы должны кое-что расследовать. И все, men şo wagty gaçdym. Я, у, меня, у меня не было вообще мысли куда-то уезжать. Но уже когда сжимается все кольцо, я уже не, не, не думаю ни о чем. Смотри, здесь э, давайте вот şu zady э, üstünde duraly da. Э, смотри, кто первый, кто, где ты был, где ты не был. Дело не в этом. Дело знаете в чем? Опять-таки Azadyň aýdany bilen menem соглашусь. Почему? Garaňlar, bizler не можем навести какой-то порядок, да, у себя. И опять-таки daşary ýurtda bizler, э, во-первых, второй сорт, во-вторых, э, даже социально sen не будешь ровен, да, примерно Турциýada sen социально hiç gana deňli alyp bilmeýseň э, bir türk watandaşy bilen. Также Америкада, я думаю, да, Россия вообще aýdyp oturmaly, да, Ýewropada hem также. Hawa, sen социально şu ýanyň watandaşy bilen deň şu zady paýlaşyp bilmeýseň. Paýlaşmaýdylar sen Bir вопрос bar size. Bir вопрос bar size. Вот Alişer aka, pikirleniň-de, вот göz öňüňize getiriň. Adamlar Türkmenistana e, pasport dolan wagty girip, srazu bir aýyň içinde обратно daşary ýurda çykyp otan. Dogrymy bizäň? Yani siz ýaşyňyzdakylar, men ýaşymdakylar, пока e, bedende güýji bar adamlar şunda da oturypdy, dogrymy? И bularam her hili ýurtda, işte Amerika, köp ýurtda Türkmenistanlar, dogrymy? Olar biçine развитый, nime üçin diýende Türkmenistan bilen уже ýaşap ýören ýurduny хотя бы birazjyk deňeşdirip biledir on adamlar. Türkmenistanda hem bar конечно развитый adamlar ama köpçülik ýaňa geldi ya böyle kim o? Çykaryp goýberdiňiz 2-3 gezek. Bilesiňmi? Ha, hemmesi demesem hem şunaka adamlaryň sany köp. Ine men öz e, ýaşan obamdan пример bereýin size. Ya da ne bileyim şu kolhoz taraplary, Çarjon kolhoz taraplary bu taraplarda işte hak, hukuk, köçeye çıkmak в общем görülmedi. Çarjowda görüldü. Neden Olar sen düşen Çarjowda Denowdan ha? Leningrad, Leningrad tarapdan. Men saňa bir test случай aýdyp berin-de, sen ony bileseň ýadyňa düşse. Denowyň hatynlar çykmady mı gaz gazymyz ýok diýip ha? Aka Düşe. men bilinmem. Men bilinmem. Farhat Farhat bile zat etdi. O, hatynlar çykdydan gazymyz ýok diýip требовать etdiler häkimden. Da iki ýyl mundan öň ýadyňda bolsa. Дело не в этом, дело знаешь в чем? Э, Men не хочу э, бла-бла там что-то предъявить. или- Нет, это его мнение. Он Ну, имеет право. tartışıyorsunuz просто. Здесь такая ситуация, bilesiňmi? Э, Bize, biz, bizler-de bilemem men spokойно. Bizler bizler лучше gaçamyz şu problemadan içine сапог. Ну, oňarmyz, понимаешь? Вот кто-то bizler ждем, да? Совет Союзuna Moskwadan gelip bile bitesi oňarady. Indi az Aşgabatdan gelip bitesi oňarady. Ну, блядь, özümiz nihira elimizi daşyň alyp tekine goýmuz, понимаешь? Вот Ali она. ýurduň içinde edip bolmady şu zady. Я тебе хочу, я Да, тебе да, точно скажу, базар ýurduň, ýok. ýurduň için. Здесь, Да. Да, да, ну, здесь можно şu ýerde, daşary ýurtda hem сконсолидироваться, блядь, но. Opet-taki bla-bla aýdyp oturan. Ýa s nim soglasен. Gürleşip bolanokmy? Şeýle bir ýagdaý bar Alişer. Baýram bir minut. Eger-de kömek, eger-de men realny bittasini görsem gyrt, kaýsyna meniň göwnüm ýetse gyrt, men i sponsirowat budu, i moralny, i materialny budu pomogat Alişer, derde. seret, şeýle bir ýagdaý Ne bar. Azat, тоже может. Elementarny ýadyňa düşýän bolsa biz gaişnik o pogonyny goparýan wideony hemmämize paýlaşdyk ýadyňa düşýärmi? Şol wideo wideo çeken oglany gözüne atdylar ýadyňa düşýän bolsa 2 ýyl beripdirler. Polisiýa hem между прочим şo polisiýa işgärem gözüne atypdyr. Ol wideo çekenem 2 ýyl beripdirlerde. Ýöne şeýle bir ýagdaý bardy. Türkmenistanyň prezidentiniň ozalky prezidenti indi nelegitimnyý Gurbanguly Berdimuhamedowyň 2016-njy ýylda çykaran kanuny bar oktýabrda. Permany. Perman, kanun däl, perman. Prezident permany diýip geçýär. 3037 diýilýär kanuny. Şo kanuna laýyklykda döwlet we edara işgärleri, hünärmenleri eger-de iş wagtynda, iş wagty ana gaişnik iş wagtynda-da, dogry dälmi? Ol na narýade bu. Şo iş wagtynda bikanun ýa düzgün bozulmalara ýol açýan bolsa, onda Türkmenistanyň islendik graždany Wideo we audio ýazga almak hukugy tanalýar diýýär. Bu Berdimuhamedowyň kanuny. Ýöne şol adamy, şol wideo çeken adamy näme üçin iki ýyl basan, basanlygy hakynda we şonuň garyndaşlary, şol ejesi, kakasy, aýaly bardyr, doganlary bardyr, näme üçin sesini çykaranaklar? Men şoňa geň galýan-da. Biz şonuň üçin aýtýas-a, biz hukugy, adalaty halka likbez etmeli. Znaçit, prezidentiň permanyna laýyklykda Içeri işler ministriniň organ işgärleri we prokuratura işgärleri prezidente garşy gidip, seret, prezidentiň permanyna garşy gidip, Wsýotki prezident olaryň ýarag güýçleriniň belent serkerdebaşysy. Znaçit, prezidente garşy gidip, şo permana laýyklykda 3037-nji maddany bozup, ol watandaşy tapawudy ýok, şo graždany kim bolsam-da, şony gözene atypdyrlar. Näme üçin? My elementarny o Adolf Gitler, Adolf Gitleriniň Nýunýurmbenskiý prosesinde bir näme swidetel gürrüň etýär-de, şo şo taýda swidetel diýende bir buthananyň nämesi popy da aýtjak bolýanym, şo hristian popy. Şoňa sorag berýärler-de. Men ilki başda diýýär, ýewreýleri toplap başlan wagtynda diýýär, men sesimi çykarmadym diýýär. Näme üçin indi men ýewreý däldim diýýär-de. Gitler ýewreýleri toplap başlapdyr-da. Soň kommunistleri toplap başladylar diýdi. Şondan men sesim çykarmady. Näme üçin indi men kommunist däldim diýýär-de. Ondan soňra nämeler bu profsoýuz bar-a şu raýat jemgyýet näme arkalaşyklary. Jemgyýet arkalaşyklary. Profsoýuzlaryň sendika diýilýär-de türkçe. Sendikalaryň diýýär wekillerini toplap başladylar diýýär. Men sendikada bolmadygym üçin diýýär men sesimi çykarmadym diýýär-de. A bir gün gelip diýýär meni toplap başladylar diýdi. Seretsem diýýär meniň üçin ses çykaryjy adam galmandyr-a diýýär. Ene şon ýaly ildeşler. Ene men öz kanalymda o wideony görkezdim. Iki sany türkmen talyby görendirin Alişer. Näme daşary ýurtda ölüpdirlerde. Po ideýe student. Ýöne zahmet çekip. Näçe türkmen talyby iş migranty hökmünde ýene-de ölmeli, ştoby biziň halkymyz dogrudanam hakyny hukugyny talap etmäne başlama. Şo konwertasiýa elementarny konwertasiýany Türkmenistanyň konwertasiýasy daşary ýurda edilmegi üçin. Studentler üçin. Bize-de söz beräýiň-ow. Karaş, bu ýerde apamyz geldi, apamyza bereli. Apa sizem kurtka koşuň, soň Miss Habibiýä bereli. Buýruň apa. Tekrar salam vatandaşlar. Şimdi aýdýaňyz ya näme üçin biz näme Türkmenistana gidip etmeli, Türkmenistana gidip etmeli bu näme Türkmenistana gidip gürlemeli diýýäňiz ama Näme üçin biz Türkmenistana gidip gürlemeli? Hemme media açýar, YouTube açyp bakýar. Näme üçin biz Türkmenistana gidip gürlemeli bunlary? Siz daşary ýurtlarda firmalarda, näme organizasiýalarda işleýän bolsaňyz bilýänsiňizdir, içiňizde işleýänler bardyr. Organizasiýalarda ilki önje daň bilenden on minut sobraniýa geçedi. Şo sobraniýada daşary ýurtlarda näme bolup dur, näme tezelik bar, onlary rişat ededi. Biziň ministrler näme üçin etmeýär şony? Her gün daň bilen beş minut Apa, apa etmeli duruň, şony. duruň, duruň. Wot eti, wot eti fantaziýa, eti uje garaň, eti bittesi dik gözüne gara bilmidi. Ýazyp oturan wagty şunday edip garap gözüne garap bilmedi. Siz bittesiniň kakoý-to predloženiýe halka peýdaly predloženiýe edenini gördüňizmi apa? Bir ýerde za eti 30 let. O zaman bıraksın gitsin o nämeni Kristosunu Halk aýtmaly taşlasyn. ony köpçülik aýtmaly Kristosunu Fedya. taşlasyn biz istemeýäs öýle ministrleri istemeýäs. O ministrler biziň paralarymyzy halkyň parasyndan ne aýlyk alyp ýatyr o. O býujetden alýar aýlyklary. Apa Halkyň el nämesini ýok alýar? da Näme da üçin da olar tok elementarny oturmadyk bir zat. işini etmeýärler? Ýok apa elementarny bitta sorag beremen. Prosto da ili net siz. Tursiýada, ine men uzaga gidemen, Tursiýada ili же Rossiýada, daže şo ýandaýam içine sapok şo zat bar, Amerikada, bütin dünýäniň hemme ýerinde bar, tok Türkmenistanda ýok. Häkim, bizlerde häkim diýdiler, Rossiýada mer diýdiler, Tursiýada ýadymda ýok nime diýdiler, Tursiýadaýam kak их nazywaýat? Evet anladym evet. Wali wali. Wali wali. Wali wali seçiledi. Seçiledi wali. Türkmenistanda koýulady. Kimi koýady? Berdimuhamedowlar kimi koýady? Loýalnyý adamy. Özüniňkini. Aşgaba primerno Çarjowa Aşgabatdan bittesini koýady. Urod blät, o nimäni bilsin Aşgabatdaky Çarjowyň problemasyny, ili Marynyň problemasyny, nerden bilsin, ili Taşauzyň, takže Balkanyň. Ponimaýete? Şo ýandan adamy seçmeli. Şo situasiýany, şo gorody bilen adamy seçmeli. Şo welaýaty çözen adamy seçmeli. Ýok, bizlerde loýalnyý, kim Berdimuhamedowlara kulluk etjek bolsa şo adamlary koýady. Düşünýäsizmi? Bizler görüpmiz Tursiýada, başga bir ýerlerde dünýäniň dört tarabynda seçim bolady. Hatda prosto häkimlere, ponimaýete? A bizlerde prosto Bırakın hekimleri. Siziň az aýda oturan zadyňyz on on prosto nerealno bir zat. Kaçan bir zat pomenýaýetse, когда odnim golosom bir ses bilen bütün halk bolup aýtsalar Gerekmidi ti hekim git ýok Berdimuhamedowlar gidiňler bizler sizlerden doýdyk vsyo vot sizler debily konçennyý вы zaklebali impiçment naher sizlere ponimaýte vot togda şto to i poluçitsya. Impiçmente seret Alişer impiçmente osnowalaram bar ine mysal getirende Türkmenistanyň prezidente berilen beren ynamyny Içinem sapok. Bayram hazır bukvalno Azat korotko koşady. Podожди saňa geledi misdan soň. Prezidente prezidente mysal üçin impiçment bermäniň iki sany osnowasyny men size ýönekeý näme deýin. Birinjiden prezident wezipesini hyýanatly ulandygy üçin elementarno. Ikinjisem prezidente beren ynamy ödemedigi sebäpli. Wsё kanun esasynda resmi. Aýdyberiňler. Buýruň miss bla bla senden atladym saňa soň gelemiz owa missdan soň miss buýruň miss Habib. Merhabalar ben Türkçe konuşmak istiyorum da e, Buýruň. e, şey diyeceğim ben her gün katılıyorum da buraya. Ya mesela burası ne onu ben anlamış değilim. Mesela burası ne yani? Burası ne? Evet. Türkmen halkynyň swobodny i politikany, i bolup oturan situasiýany Türkmenistanyň içinde, deşinde obsuždat edibileduran ýer. Hmm, anladım. Yani kötü değil yani herkes geliyor kendi fikrini söylüyor ama şey diyeceğim hani buradakilerin çok kazıyor. Buraya gelip farklı konuşuyor, öbür taraflara gidiyor başka türlü konuşuyor. Niye öyle? Hemme sözüňiz türkçe ortasynda kozýol orusçada. Karoçe Ama garaý apa. olsun. Ben de Türkmenistan'da yaşıyorum yani çok şeyini anlatamadığım için yani herkesin farklı dilleri var ya burada. Indi garaň şu ýerde şu zat bar apa. Kozýol däp apa ki nime däp satyp bilediler. Adamyň nedowolstwesi bar bolsa hakykady aýdyp oturanda to što adamlar realny kaçyp oturdylar. Her Ne kimiň bir bileyim buraya istoriyasy gelip bar. de kötülüyorlar. Oraya gidip komitetlerde oturuyor mesela çoğunu. Çok Ýok kişi otur tek garaň. hesaptan geliyor. Yok şimdi Ýok. demiyorum. Şimdi Apa demiyorum. ine ýokaryňyzda ýokaryňyzda primerno bitta komitetiň işçisi oturan. Açyk açyk aýdady. Men komitetiň iş ine şu adam komitetiň işçisi. Şu ýerde MHM diýen adamlar oturady, ponimaýte? MHM. Türkmenistanyň KGB-si deň-de. Düşündiňizmi? Bular oturypdylar, bular kontrolirte oturypdylar. Может, şu efirden soň siziň liçkaňyza ýazyp bilediler. Sen goşulsaň, men seni hawa, basaryn, ýakaryn, ataryn, çaparyn, bir zatlar dep ýazyp biledi. Понимаете? Yok bak demek istediğim şu buraya gelip kötülüyor kötülüyor sonra screenshot ediyor tamam mı? Gidiyorlar bak diyor bunlar hepsi sizleri kötülüyor memleketi kötülüyor diyor. Gidiyor onlar farklı konuşuyor. Yok öyle değil bunlar amacı ne falan. Ben de dedim ki hani amaç ne yani? Adalat. Amaç adalat. Adalat Hmm, tapmak. anladım tamam. Düşündiňiz? Hı hı. Siziň problemaňyzy bizleriň obyçny watandaşlaryň problemasyny eşitdirmek. Ştoby şu hökümet eşitsin. Düşündiňiz? Anladım. To Evet. şto bular işini oňaran ýoklar. Doğru. Yok ben sadece bu Dur Sultan'ı biliyorum. Seni yeni yeni takip etmeye başladım. Hatta etmemişim bile. Her gün görüyorum canlı yayına çıkıyor. Dedim ben de katılayım hani amaç ne? Herkes geliyor konuşuyor ya onun için. Indi e, düşündürüp bildim nadejda to Evet şto evet düşündüm. Hı hı, to tamam. şto bizleriň amacymyz adalat adalat tapmak, eşitdirmek şu hökümede. Tamam tamam anladım. Spasibo size Başarılar. apa geldiňiz siz obязательно gelip durun. Men uverin sizde aýtjak zadyňyz köp. Owa. Pek Aytacak korkuňyz zatım Allah çok. korusun. Aytacak zatım köp. İleride söylerim ben de. Daha sizi takip edeyim ben şimdi. Tamam apa. Minnettar Tamam. size Oldu. geldiğiniz için. Sağ olun. Size Spasibo. Nagruzkada oturmalı. Birinci Bolar. gelen, birinci geze gelişiniz efire. Hı hı. Owa, spasibo, men sizi çykaryn. Bolar. И owa, e, подписывайтесь. И gelip durun, koşulun. Şunaka Bolar. efirlere apam. Bolar. Yaxşı. Spasibo. Spasibo. Şu bayrama söz bereli de ýaňy emir iki kez aly bilmeýin gitdi. Buyur Bayram. Salam aleyküm. Näme problemaňyz bar beýle? Aýdyň ana. E, ýene az şunaka baryp paražnýa gürrüň etseň Bayram men seni çykaryp zyňaman eşidipsem. Görýäň dämi çykaryp diňe seň edip bilýän zadyň Nime çykarmak. problemaňyz bar diýsem men? Ýo, gül De ýaly huýeý ýurt bolşy bar. sen men rüşet edip bilesem bara. E, çyk- çykarmagyn ýöne, bormy? Neme üçin çykarynman? Sen Onda maňa çyk. asla sma bitte bitte soragym bar. Çünki Ýo, çykar sen gür bitte sorag berjek bol. Çykar men sögjek gel, çykarman gürleşip bilýäň meň bilen. Ha? Sen meniň soragyma buluşdak adam hakyny, halkyň hakkyny emin jogap berip bilesenmi? Söz ýok. Göni Okey. jogap berýän. Senem çykaraňok. Çünki daway maňa условия goýma. Ee, Ýo, Çünki senem условия goýma-da. çünki Ýo, berdim ýaňky gelip sen gelip bir zat sor, bir zat diýip gitdi, şony düşünýän, barmy şony Alişer? Türkçe e, gürläp bir zat Şemşat diýip maňa gitdi. Sen gara. düşünýän, men düşünemok şony Şemşat indi. Şemşat bir sekund. Во-первых, семечка çyrtma. Это некрасиво. Düşündiň, men вообще не перевариваю нахер. Şu ýerde oturan oturan adamlara это неуважение. Я так считаю. Düşündiň? Ýo, браток, men semçka çakamok, Чужой, чужой gapdaldaky монастырь, блядь, со своими gapdaldaky. нахер gelme. Понимаешь? Düşündiň? Semечкаңy çyrtma. Bol. Имей уважение şu ýerde Başga 300 diňe adama. Düşündiňmi? Hawa. Alişer, Çyrtma, Alişer, dialogy Alişer. Ýo, adamlaryň ýaňky sözüni bölmeden ýaňky diňle. türkçe gürledi, ýaňky gelneje, şony türkmençe perewod edip bere düşünmedim ýaňy, näme diýdi. Şemşat. Hazır hazır e, bir sekund. Şemşat, Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 21-nji maddasy türkmen döwlet dili, resmi dili, türkmen dili. Ýöne Türkmenistanyň islendik graždany öz ene dilinde gürlemäne hak we kepillik tanalýar diýýärdi. Sen oňa näme diýýäň? Eý diýmän derdim bar. Bolýar diňle. Ee, Näme soraň bar, Alişer? Bayram bir minut. Подожди, sen sana sorag beremiz. Подожди. Rustam, hoş geldin. Eyvallah, salam aleyküm. Aleyküm salam. E, brat, ýagşymysan? Saglyklar, işler beçiler ýagşymy? Şükür, şükür minnetdar. Men Seni sormaly, sen kanday? Sag ol. Sen Taňa ýalkasyn. Спасибо. E, brat, men seniň politika, malitika hiç zadyňa goşulma gelmedi. Sen tanaýanyň üçin geldim de bir salmaşyn dedim. Sen Eyvallah. Želeskadan emesmi, brat? Ýok, brat, men Želeskadan emes. E, бывший ýewremont edip ýörensiň, dogrymy? Ýa ýewremont. Ýewre remont edetdik owa. E, Zimeka most tarapda işlediňmi hiç? Köp ýerde iş, işledim, ýadymda ýok. E, boldy, boldy. E, men Želeskadan sen bizleriň karyndaşlar bardy da, men görmedim toka Alişer dep, Alişerler dep, ýewremonşikler bardy. Ha. Ular sen mi sen, biziň karyndaşmy ýokmy dep. Men özüm Ýok, Zimeka men mostdan da. Bil, ýok, ýanda karyndaşym ýok, brat. Istersen liçka gel poobщаемся насчет этого, da? Hawa. Salam aleýkum. Никаких problem. Hazır başga tema gidip oturan bizlerde. Ha, ya ya. Razgarynda wagty brat. Hawa. Politika ýaman güýçli gidip oturan ha. Politika emes, это про нас, про нашу жизнь, brat, şoň üçin hawa. Bolsa eger-de seniň мнениең насчет этого, никаких problem buýur. Ýok, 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 ýok. Ýa men bu zatlar bilen işim ýok. Men prosta sen bir garyndaşmy, zatmy da bir hili tanyş geldiň-de, şonuň üçin geldim men. Politika, malitika bilen işim ýok meniň. Wsё, men düşündim saňa. Spasibo geleniň üçin, Rustam. Hawa, saňa haýyrly akşamlar. Özüňe Eyvallah, ýagşy görüşürüz. Salam aleýkum. Waleýkim salam Robin Good, buýur. Germany. Daway Rustam, ha çykardym men seni brat. Ço tam problema çözýän barmy? Ýok, problema çözýäni boş ber sen. Bu zady lýuboý wagt obsudit edip bilermiz. Wot, ýaňky sen temany eşitdiň wrode by da? Eşitdim. Seniň seniň pikiriň ine şu naşýot etogo da? Türkmenistandan prosto hiç kanaka problemany çözümiz naher gerekmedi çyk gaýdamyzmy? Hawa, bir opredelýonnyý özümiz toplansoň, bilim, silim toplansoň baryp düzedemizmi? Oýam bellisi ýok. Ili же, ili же уже nado menýat. Kaçymyz buýum menýat situasiýany. Nu, если честно, мы тоже хотим увидеть хорошую жизнь. Edip ha. Türkmençe. Nu, bizem göresimiz gelýär. Nu, данный moment göresimiz gelýär, чтобы было там все нормально, можно было как-то проживать. А сейчас я men şu wagt pikir edýän, невозможно там жить, проживать, только выживать можно. И решение вот примерно, да, вот seniň решениеň, sen nimşe deseň. Miting надо делать. Ýola çykmaly, adamlar üýşmeli, jemlenmeli, köçeleri ýapmaly, prezidentiň köşgüniň öňüne barmaly, nägileligimizi bildirmeli. Ili normalny, pust normalny будет исправлять все, всех проблемы. Или давай нахуй отсюда. Извиняюсь за выражение. Tamam. Вот, бля, вот dilde bar dilde клянусь, уже gitdi o Hudaý bar. Berdimuhamedow уже ýolda bilesenmi? Ama Robin, men saňa şeýle zat diýjek, Alişer size hem diýjek. 95-nji ýylda hem şu Kubbeli köşgüň öňüne Hitrowkanyň oglanlary hemme bütün Aşgabat çykdy-da. Nyýazow hem, Nyýazow özi çykmady welin, ýöne wekili her bir graždanymyza iki sany goltugynyň aşagyna garpyzy gysdyrdy-da, hemme zady düzederis, düzederis diýdi-de, soňundan hemmesini hem ýok etdi. O hemmesini ýok etdi-de şolaryň hem. Şon ýaly bolmazmy? Tam Men Aşgabatda Aşgabatda bir muntam sözüňi bölýän Aşgabatda bir ýaşulyň öýünde boldum onsoň alkaş bolan öň MİT-de işlän içeri işlerde gowrak ýerde işlän şo gürrüň berdi-de şo şol situasiýany ýagny miting üçin barýarlar nägileligini bildirip halk i bular aýdýarlar ine Saparmyrat Ataýewiç sizi diňlemekçi bolýar prez ýaşulymyz Gitýäs diýip baryny Žitnikowa dykýarlar i iň soňkudan ýençýärler ýagny. Şon ýaly bolmaz, şon ýaly bolmaz men. Aý tam tam goworýat gde-to dwesti trista ili может pitsot çelowek nam dolžno byt kak-to minimum pýat tyşi şest tyş ili deset tysyç çelowek. Daway türkmençe birde düşünmeýänler köp. No men men pikir meň pikirimçe bir on müň adam haça on müň adam haça a kak kak po drugomu po drugomu wapşe ne ponimaýet ne. Ot gara daway ot Robin Hood okey daway daway. Mümkin bolsa Alişer islendik islendik miting islendik miting bolsun 100 adamdan 10 müň adam bolup bilýänligine seniň habaryň barmy? Это называется Näme effekt effekt massy diýýär-de şo psihologiýada. Bu bir mysal üçin Alişer bilen 10 adam toplanyp barýar bir ýere. Soň menem gapdaldan seretýän, e bular nirä barýarka, şu ýaly bir şeýle agressiwny gidip barýarlar-da. Menem goşulýan, yzyndan näme ýöräp başlaýan-da. Ondan soňra şeýdip, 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 şeýdip köpele gitýär. Ondan soňra o polisiýa tapawudak biri mysal getiren Alişeri urdy diýelikde dubinkalady, näme kaska bilen zat bilen näme dubinkalady. Şonda halkyň eýýäm uje podsoznatelnyý beýninde eýýäm uje şol magdur bolup düşen Alişer bar-a mysal getirende eýýäm uje hökümet tarapyndan agressiýa bilindi-dä muňa. Biziň adamzatda wapşe şol şol samaýa instinkt sahraneniýa hökmünde znaçit muny uruldymy znaçit bizem urarlar diýip şon ýaly zat bolýar şeýdip hökümetler agdarylýar. Ýöne seniň aýtmagyňa görä köşgüň öňüne baryp äý on müň bilen protest edelik miting edelik a prezident dawaý hemme zady düzeder düzet zat diýip aýdanymyz biz bu öz özümizi aldanymyz bolýar. Biziň osnownoý maksadymyz, osnownoý maksadymyz. Soglasin, soglasin. Hawa, osnownoý maksadymyz miting bilen şo taý köşgüň öňüne barsam, Oguzhan köşkler toplumynyň öňüne barsagam, prezidenti hökümetden el çekmesini talap etmeli. Wsýo. Это и как бы и impeachment dogrymy? Prosto wot impeachment i wsýo. Idi naher Biz halk bolan owa halk hökmünde halk hökmünde prezidente beren ynamymyzy ödemedigiň üçin biz seniň wezipeňden boşan boşamagyňa we täze halk tarapyndan saýlanan bir hökümet saýlamana hakymyzy talap etmeli. Ol elementarny iskusno döredilen problemalar bar ýa mysal üçin Türkmenistanyň Baş Kanun Konstitusiýasynyň 49-njy maddasyna laýyklykda türkmen graždanlaryny iş ýagdaýlary döretmeýär, şonuň üçin biziň halkymyz demografiçeskiý kemçilik esasynda daşary ýurtlara gitýär-de, o taýdan batrak bolup işläp ýörler. Batrakdan kem ýeri ýok-a türkde häzir elementarno türk halkynyň nämesinde gaçak işläp ýörenler batrak-a, hakyky batrak. Batrak diýende nime bolady? Sformulirowat. Gul, gul, gul. Gul, gul. Gul bolýar. Gul. Rawşan Şut. Rap, rap, 21-nji asyryň, 21-nji asyryň, 21-nji asyryň gullary şu wagt. Batrak, hakyky batrak. U nich netu ni Вот, Azat, men добавлю ремарку, да, вставлю вот сюда. Смотрите, hormatly watandaşlar. Batrak, это, значит, страшное слово, да? Ýaman страшный sözleriň biri. Почему? Garaňlar. Давай реально, ine şu zat absurd edemiz. Большинство türkmen halky Tursiýada işläp ýöripler. Во-первых, kaçak bolan adamyň medisinskiý strahowkasy ýok. Bu bir. Işden kowup, işden prosto puluny, alty aýlyk puluny bermän götüne dep goýberselerem gidip talap edebiljek ýeri ýok. Это dva. Öldürselerem bir ýerde seni, seni agtarjak adam ýok. Sen kaçak, sen nelegal, понимаешь? Это, это tri уже. Ýok, samyý glawnyý zat Alişer, saňa ýene bir zady goşjak bolýan Alişer, men prosto ýaňy sözümi näme kesdiň ortadan. Men batrak milleti diýip näme üçin aýtýan-da, batrak diýende käbir belki häzir özüni çe näme eder-de aýyp sözi ýaly näme eder-de. Gul daý siz, hakykatdan gul. Ene on ýyl, 20 ýyl türkde işlärsiňiz, tapawudy ýok, Rossiýa bolsun, zat bolsun, nelegal işläp ýörsüňiz. Ýaşyňyzam häzir edil şu wagt 40 ýaşyňyzda bolsa, mysal getirende, 60 ýaşa eýýäm uje pensiýa ýaşa gelende Türkmenistana gaýdyp barýaňyzda. Eýýäm uje действительно güýjüň ýokda, ýaş wagty hemme ömrüňi berdiň. Güýjüň ýok. Türkmenistan Türkmenistana gaýdyp barandan soňra mysal getiren pensiýa uçoda durmak üçin sobesa dokument toplap başlaýaň. Sobes diýende şo pensiýa berilýän ýere dokument toplap başlaýaň. Soň sobesem seretýär, a durana watandaş ýa ildeş sen 20 ýyllap türkde işläp ýören bolsaň, onda git dana türkden pensiýaňy al diýse, haky barmy ýokmy? Bar-a Mod berip gidiň mod. Zat, bla-bla. Вот скажи ты тоже что-то вот насчет этого, да, добавь его. Добавь, если sende bir zadyň bar bolsa. Ну, если köp zat aýdyldy, haýsy birisine tutjagymy bilmän, потому что каждый переключается, каждый приходит öz zadyny aýdýan. Ну, вот у меня профессор говорил в университете, есть моменты, когда теория понятна, практика непонятна. Есть моменты, когда практика понятна, и теория непонятна. Есть моменты, когда и практика, и теория непонятны. Вот режим Бердымухамедова... Твоя формула, скажем так, твоя формула. Вот. Вот режим Бердымухамедова, он и не теорию не понимает, и практику не знает. И большинство biziň watandaşlaram şoň ýaly. Теорию знает, практику не знает. Вот в основном, где кто здесь сидит, Да, да, да. да, kanundan zatdan оперирует, надо выйти, голосовать. Но не, мало кто знает, что şo zatlaryň tehnologiýasy bar, управляемый хаос diýilýär. American Corner bar Türkmenistanda bilseňiz, ýapdylar şu wagt. Şolaryň daşary ýurtda alyp barýan her hili nemeler, aktiwiteleri bar. Şol şolar zatlar öwredýärdiler şol e, iz, i, буквально там из, избранный bir 5-10 adam alyp, şolar tal, talpany управлять edýärler. Nirä barmalysyn, näme etmelisini. Он сидит вот КНБшник şol bilýär. Hemme власти a, e, ýerine goýup, ýerinden aýyrýan, prezidenti goýup, aýyrýan власти şo КНБшникler. Şolardan başga hiç kim ýa-da военный переворот, ikisinden biri. E, elinde оружие bar adamlar şolar edi. Бла-бла, у меня один вопрос. Başga там kanun boýunça, там zat boýunça hiç zat edenok. Я тебе еще раз говорю, братуха, я не знаю, ты в каком мире живешь, розовым, там, я не знаю, синим. Бла-бла. Kanun ýöränok Türkmenistanda. Ýok, bilýän kanun ýöränok edil şu wagtda. Ýöne men saňa bir soragym bardy. Личный seniň özüňe, şahsyýetiňe. Sen Kirgiziýada okadyňmy? Неважно nirde okadym. Men okadym, men bilýän, men köp ýerde okadym. Ýok, bilýän, şu Kirgiziýada okanyň belli bolup dur-da şu wagt. Şoňa men soradym. Men Kirgiziýada okamok, men men başga ýerde okadym. Sen sorama, меня не разоблачай. Men saňa aýtjak gel. Kim men, näme etdim, nirde ýaşadym? O zatlar Зачем men seni разоблачать edeýin diýip, başlasyn ne? Sen şahsy durmuşyň hakynda men gyzyklanama, men aýtdym, nirde okaýaň diýdim. Boldy. Başga Şu men men saňa aýtjagym, men meniň aýtjagym kimi saýlasaňyz ine Türkmenistanda kimi saýlasaňyz ine вот сейчас вот момент, когда men e, biziň watandaşlarymyzyň için, içinden birini saýlap, ine dürüst diýip e, saýlap, şony goldap, şol adam по-любому biriniň влияниесine düşýär şo Rossiýanyň, Kitaýynyň başga. Ýöne e, внешний politikada bolýar. Ýöne içindäki politikany şol adam bir e, düzgün bir şekilde e, e, insaplyrak bir şekilde alyp barjak birini gerek. No men e, к сожалению men bilýän şo Berdimuhamedowy saýlan wagtlarymyz şony biz bizlere преподнесли e, arasynda iň häsiýetname berýärler şu adamlar bilýän bolsaňyz işe girýän wagtyňyz häsiýetname şkoldanam häsiýetname alynýar. Şu häsiýetname şu kandidatlara saýlanan iň гнилой чёрт adam alyp şu ýere berleýärler Türkmenistanda. Mysal kim adam? Mysal kim adam? Kim adam goýjak? Mysalyny. E, şu aýdýan häzirki moment şu wagtky pursat e, özümiziň aramyzdan Näme iň dürüst Türkmenistanda adamy saýlamaga. Bla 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 minut. Näme Türkmenistanda normal adam ýokmy? Türkmen ýokmy normalny? Türkmen bar da ýöne Türkmen içinden hiç zat hereket eder ýaly mümkinçilik ýok. Türkmenistanyň Indi şu içinde bir wagt zat hiç kim isleseň ýok da Şu wagt bilýäňmi adaka şu diýä häzir sen adaka oturan diýä. häzir bardyň da etdiň protest. Sen häzir kimi kimi goý diýip aýtjak häzir sen edip başladyň da häzir. Sen am Sen biraz sen şu wagt kanunyny sen şu bilýäňmi? wagt sen şu wagt sen şu wagt sen islän Türkmenistanda islän birini alaý içinde kim e, orslar aýdýarlar волк в овечьей шкуре diýe. Şoň ýaly волк в овечьей шкуре haýsy birine sen bile bileň oňa kimiň içinde näme barlygyny. Ine mysal üçin sen Alişeri tanaýaň, Nur Nur agany tanaýaň. Şolar e, уже belli şolaryň ýoly näme belli şolardan lучше saýlama. Içinden saýlap saýlap näme etjek? Ýok, Nirden bularda bileň? hiç Ýene şoň bilim ýaly ýok bir entek. ýene bir Bilim ýalaka bam, çykýar, ýene bir obrazowaniýasy bam bulaň, obrazowaniýa ýok, okamadylar eden. Ýo, bul dur dur adaka. Bulaň içinde näme prezident boljak diýýän, Robin barmy? Hood. Подожди, одну секунду, ребята. Hoş geldiň Adyka. Buyur, bir zat oturantyň sen. Obrazowaniýasy ýok. Ýo, ol soňky gürrüňmi Alşir, men diýjek bolýanym, ýaň E, dur diýde. dur dur. Seniň şu sözüňe men bitte söz bilemem, bilesenmi? E, nime? Ýoň başy bar Hakyny entek. talap etmek üçin obrazowaniýa gerekmi? He? Haçanda seniň Ýok. bile bile seni Hakyň talap etmek üçin gerek gel. Oň üçin aýdamzok biz. Bul Aha. prezident tädir diýdi, biz protest etsek diýdi, ha. Şu diýdi, protest etsek bizi şu hökümet gerek gel, biz başga saýlaly diýip aýtdy, bilýäňmi? Owa. Hani indi sen şony başga saýlap diýýänçäň sen o taýda näçe müň adam çykýar, например. Bolýar. Смотри, Men şoňa men даже jogap beräýin. uly Robin Hood. Ýo bir men Alşir bilen gürleşip otyryn. Смотри, элементарно, просто-напросто, bilesenmi? Э, специальный organizasiýalar bar. Э, bir müň, 10 müň adam подписать etse, owa, недовольствосын şu organizasiýa bildirse, şu desem boladyr on zat. Adamlar ine şunda mediada aýdyp bilediler impeachment. И halky просто köçeye töküp bilediler düşündik. Понимаешь? Indi diňle ine Orsýetde boldy, Orsýetde bolanda 5000 adam aýyrdylar, 5 müňsünem pytrady. Indi Türkmenistanda siz etjek bolýan zadyňyz siziňkem şo bolýa. Indi naprimer on adam ba, on müň adam ba diýdiňmi, on müň adamyna häzir ýoklaýarlar, ýitirýärler, basýarlar. 5000 adamyň galdymy, olaňam pytraýa. Goý Unda biläsi durtan, olara a gitdik. neme üçin, neme üçin ýok edip pytradamyş halky? Sen, sen azyr primoý aýda oturypsaň, ugražat äde oturypsaň. Bu hökmet znaçit zalym, Sen ponimaýeş? olaň Haçanda şahsy kä, halk, podожди, şahsy. podожди, znaçit halk öz trebowaniýasy bilen çyksa, bu hökmet öldürer de oturypsaň, dogrymy? Öldürer, ýok eder de oturypsaň. Ýa praw? Dogrymy? Dagy näme eder? Häzir A türmä neme üçin, basar. neme üçin? Nihera sebe, men bedny, men baý döwletiň watandaşy i men bedny ýaşamaly. Millionlar bedny ýaşamaly. Kakoý-to bir prosent žit dolžen, ponimaýeş? Ty kto takoý, era? Sen Bolýa, halkyň bolýa, bilen bir içine minut. sokupsaň, Dur, baý era. Alişer, Şony bir minut. näl usulda edip biljek häzir, näl usulda indi şu wagt 5000 adamyny aýyrdy-da. Bir minut, men saňa kanun esasynda sorajak-da, kanun esasynda näme üçin on müň adamy göz öňüne atmaly? Ýa sen şu wagta çenli kanun barmy bilýäňmi? Kanun ýog-a siz nähili etjek bolýaňyz ony? Türkmenistanda kanun ýokdy oturypsaň, dogrymy? Bizler dogry aýdyp otyrmyza şony. Ýok onnoň sen nädip etjek sen kanun ýok ýerinde sen Türkmenistanyň nädip kanunynyň etjek ony. 43-nji maddasy, ýok, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 43-nji maddasy bize rugsat berýär. Ýok, onnoň saňa rugsat berýärmi şol sen baraňda. Azat aga. Azat, şol Azat aga, kanun kanuna Seret. перевод etmeseň, Azat aga. kanun ýok bu Одному, Türkmenistanyň я вас tualetli очень прошу. bumажka. По, по одному. Ýok, bir Теперь bir выслушай. minut, bir Alşir, minut. Alşir, bärt söz garlyýa, daway iki bolup gürleşeli, soňam men çykyp gideýin. Iki bolup gürleşeli. Adyga gelmeseň bilen men näme gürleşjek. Onda bir adam gürlede men hä garlyp otyryn. Bir hiç ýere düşünemok. Korotki sende, soň bla bla i Robin Gud. Buýur Azat. Aha. Aýdyber diňleýän maňa näme aýtjak bolýaň aýt. Bir minut. Adam hukuklar jarnamasyna laýyklykda men ony o taýda rusça okandym. Men saňa häzir prosta türkmençe öwrüp bereýin we birazjyk näme öz düşünjemde aýdaýyn-da häzir açamak nämeni. Ýöne şeýle bir ýagdaý bar. Eger diýýär bir hökümet diýýär öz halkynyň diýýär mirasy, medeni baýlygyny diýýär ösdürmese diýýär, bir hökümet diýýär şo taýda. Iň osnownoý söz hökümet. Onda diýýär o halkyň diýýär hökmany suratda diýýär wezipesi, seret wezipesi, o halkyň wezipesi. Üstüni çyzyp gürleýän-de men saňa. Aýaga galyp diýýär, miting protest edip diýýär, şo hökümeti döwletden agdarmana diýýär we halkyň saýlanan hökümetini saýlawlara geçirmäne hukugy bardyr diýýär. Indi o taýda medeni we miras baýlygyna men bir bir gyra goýdum-da. Türkmenistanyň çäginde Türkmenistanyň graždanlaryny elementarny, elementarny hökümet soc özüne konstitusiýasynda sosial döwlet diýip aýtýar. Graždanlaryna kömek etýär diýýär. A durana janyňa dönen, a Türkmenistanyň 49-njy maddasyna laýyklykda näme üçin türkmen halkyny iş ýeri bilen üpjün eden a? Kanunçylykda ýazyp dur-a. Jogap ber. Indi Spasibo saňa Azat. Buýur. Ber jogap. Indi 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 men bereýin. Indi Berme diňle sorar sen jogap ber bratan jogap ber. Bize jogap istotmy sen Jogap berýänä men şoňa jogap berjek. Men sorag berjek däl. Indi şuň diýen diýenine seň diýen 5000 10 müň adamyň bolanokda şuň diýen zadyna. 5 million adam barmy? Näçe adam bar Türkmenistanda? 5 million de. 6 million de. Indi şol näçe bolsa şol adamlar gerek şuň aýdýan zadyna. Seň o on müň, 20, 30 müň, 50 müň adamyňam bolanok. Şol adamlaň hemmesi gerek. Näçe adam ýaşaýan bolsa. Bolmasa-da siziňki bolanok. Puja çykýa. Garraýaňyz, ölýäňiz şo daşary ýurtda. Siziň şu zadyňyz bolanok. Bolýa. Okey Sen stop. häzir biz miting biz biz barsak Robin sen Hood. barjakmy Adaka? Sen özüň goşulýaňmy? Neyse. Meň näme işim bar? Ha? Meň günüm gowa, men aýlyk alyp ýörün, işläp ýörün. Men näme Diýende edeýin? Ýok, Türkmenistanda näçe mı? aýlyk alýaň? Ýok, Türkmenistanda mı seniň işiň, aýlygyň? Işim Türkmenistanda. Aha. Bolýan seret. Sen ýaňy Üç müň primer manat, dört müň manat getirdiňdä. ýetýär Ras maňa, ýetik şol. e, Maňa Rasi artykmaç zat Hawa, gerek däl, Rossiýada Allaň bereni şol bolýar maňa. Boldy boldy. Bolýa. Alla neme etsin. Rossiýany primer getirdiňdä ýaňy Rossiýada 5000 adam köçe miting geçirdiler, basdylar diýýäň. Sen näme üçin Rossiýany primer getirýäň? Meselem, türkiýazyçny tam Diňle şol Gyrgyzystan bar, ýaňky Gazagystan ölen bar, bar-a. Ýaňky Özbegistan bar, goňşularymyz. Alişer. Olar geçirdi miting. Alişer men çykmazdan öň bir minut ATK bir minut. Illeşer näme Google-a ATK 3007 diýip ýazyň Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministriniň haýsy edarasylygyny size açyk görkezer. Bulam elementarny Elementarny zat, özüniň agentligini subut etmek üçin ATK diýip nik bilen gelýärdi. ATK diýip 3000 ATK 3007 Milli howpsuzlygyň aragatnaşyk we sanawlaýyn tehnologiýa meselesindeki gullugy. Vsё. Hormatly watandaşlar eşitdiňizler Google-a tyklap göresizler. Hawa i çykat sizler öňüňizden spasibo saňa Azat minnetdar brat. Robin Good Sen sorajak zadyňy sora, potom bla blaýa geçiräli, soň daşy Dusýa i King. Sora sora diňleýän jogabyňam berýän. Meň diýjek bolýan zadym sen ýaňy neme Rossiýada şeýle şeýle diýdiňde Rossiýada koneşna ýok ol tim bol 350 million halky bar Rossiýanyň. Kyrgyzystan tam iki ýylyň dowamynda bäş sany prezident saýlady. Goýdular, ýaranokmy? Edip baş nemesini sözüni tutanokmy? Aýyrdylar. Goýdular, aýyrdylar. Goýdular, aýyrdylar. I Kazahstan to že samy. A nemäň zady gitdä, Nazarbaýew ýöredi. Ady tohumy tohum tiji bilen aýyrdylar. I Özbekistan to že samy. Näme üçin biz biz türk türki milletleri ýani olar edipdir biziň biziňem olar bilen ganymyz bir ýani dinimiz bir ganymyz bir bizde näme üçin bolanok sen Rossiýany primer getirýäň. Indi diýjek bolýanym seret gyrgyzlara ssr döwrem şeýle bolar. Olar agzybir bolanda hemmesi bir bolýa. Ýaňky aýdyşym ýaly näçe adam ýaşaýan bolsa şo taýda şolaň hemmesi çykýa olarda. Onnoň Bolýa ine şu şol wagt 5000 Orsýetde adam Alekseý Aleksaý indi men jogap berýän saňa Aleksaý Nawalnyň näçe adamsy bardy protestçi? Millionlar. Bilem. Millionlar. Indi şo millionlaryň bilýäňmi şo taýda bir diýjek bolýanym ilk-ä bäş müňi gitdi. Soňam-a bir iki-üç müň gitdi. Ondan soňam galanlarynam köçede urup ugradylar, saýyp ugradylar, öldürip ugradylar. Şonluk bile galanam pytrady. Indi seň diýip oturanyň diýjek bolýanym ine Gazagystan diýdiň, özbek diýdiň, o diýdiň, bu diýdiň. Bize başdan bäri siz ony öňden etmediňiz. Indi siz indi oýanýaňyz siziň akylyňyz. Indi Dur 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 oýandyňyz. dur sen znaçit nime dejek bolupsaň. Znaçit şunaka praktika Rossiýada bar. Owa şunaka bolubiledi luçe etmeňler da. Luçe şu dinastiýa sürdürsin dejek bolupsaň da. Men prawilno Ýok, ol düşündim saňa. diýjek bolamok, ol seň eýýäm onyň seň geçdi diýen, indi sen boldy, indi sen gitdi bu zatlar. Indi siz Okey, giç onda galdyňyz. onda kandy onda kandy bu Berdimuhamedowlara aýtmaly gitde işiňi başaraň ýokda. Kandy aýtmaly. Diňe çarhy peleň aýlanaryna garaşýaň, seň edibiljek zadyň ýok. Ýako, bratan, daway ne budem orать. Понял. Дохуя больше. Понятно. Ýok. Robin Gud, Diňle, podожди. ine şu wagt Alekseý Nawalnyň 5000 adam gitdä, galanlar Ýok, pytrada. Seňem maňa gara, getirjek giden ýok 5000 5000 10 adam müň bar, adamy. türmesi ýetmedi, bratan. Seňkem Maňa. şo bolýa häzir, seňkem bolanok. Siz gaýta şu taýda biderek ol garamaýajyk ýenejik adamlara mallap ýörsüňiz biderek. Oň Ýok, üçin sen sen podожди, gaýratyň sen barmy? dursa watandaşlar bilen Alşir. gepleşeseň. Podожди. Podожди sen ne Aý bolýa bolýa. Itak Robin Hood. itak alnyp Podожди. görse itak watan Diýjek bolýanym watan görýäs bolmajak itak zatlar üçin normallat adamlary görkezenoklar. aldamaň. Siz Ýok, häzir sen al. halkyň aladasy şu wagt diňe saňa galdymy? Sen hiç Koneçno. kime Maňa men galdy dogrymy bratan. aýdaýyn. Hawa. Maňa galdy watandaşlaryňam, öz aladamam, watandaşlaryňam bolup oturan Ýo indi situasiýam men saňa obsуждать ýekeje etmek. sorag berjek. Spasibo Robin Hood. Bla bla bereli sözü. Bla blanyň soragy bar. Robin Gud seni almaşdyryn brat Ýöne geljek men bir zat aýdaýyn hormatly prezidentimize ýekeje ýerde dil ýetirseňiz ejeňi sikerin bir birden tutup. Men ýöne hökman biri Dürsoltana bir sapar ýöne ejeňi sikeýin men saňa hormatly prezidentimize dil ýetirseň men seň ejeňi sikerin diýen düşünýäňmi? Bärde galan maşgalaň birini tutup sikerin. Suka. Ine, görüňler, hökmet söýerler ine şunaka. Ine, watandaşlar, Türkmenistan halky, ine, ine şunaka watan söýerler, suka, watan, eý, hökmet söýerler. Ine şunaka bular. Ponimaýte? Bularda ýok hiç kanaka dialog, durubilmediler. Argumentirowny basyp barsaň. Kaçadylar, sögediler. Neme üçin sögediler? Bular fortoçkasy şularyň. Toka sögüp kaçy gitmek. Vsyo. Po drugomu aýda bilmediler. Prosto oh, bile. Neyse, neyse. King, hoş geldiň, buyur. Salowmalikim hemmäňize. Waleýkim salam. Şu ýaňky Azat Azat Haýytbaýewiň bir neme aýdyp geçen ýeri barda ýaňky birnäçe adamlar daşary ýurtda lança ýaşasaň işleýän ýa-da indi oň aýdyşyna görä ýani bir million diýip aýdaýyn bir million akyp ýa bir million adam Türkmenistanyň çäginden daşynda. Diýmek, bir million adam hakykatdanam kösenýär. Diýmek, bir million adam ýurduň daşynda näçe ýyllar daşary ýurtlarda işläp, ajy günden çykmak üçin, öz gününi süýji etmek üçin şolar ýaly azaplary çekmäne taýýar-da, diýmek, öz hak-hukugyny goramana ýurduň içinde taýýar dälmi? Gara, King, bratan, wot daway çesno, neme üçin sizler bir million daşary ýurtda, bir million daşary ýurtda bolsa, bir ata daşary ýurda çykan bolsa, öýünde, izinde, Türkmenistanda bir aýaly üç çagasy kalybiledi, ili iki çagasy kalybiledi, ponimaýeş? Şonakada bir milliony plusu ýene üç kat, iki katy, üç katy nedowolny adamlar, düşündiňmi? Şonakada iki-üç million bolady, düşündiň? Ponimaýeş? Bir million emes daşary ýurtda, bratan. Gara, men saňa öňki ýylyň statistikasyny beremen, 2023-iň 200 müňden köp ofitsialnyý kimlikli Tursiýada işläp ýören adamlar bar. Ofitsialnyý kimlikli diýende oturma izin bilen. Düşündiňmi? 200 müňden narda. 800 müňeçe nelegalnyý watandaşlar Tursiýada ýöräpdi, Türkmenistan watandaşlary. 800 müňden köpräk. Düşündiňmi? Men Ýewropany aýda oturam ýok, Rossiýany aýda oturam ýok. Daže Özbegistanda bizeriň watandaşlar, türkmen watandaşlar Özbegistanda işläp ýöräpdiler. Düşündiň? Ponimaýeş? Eto awtomatiçeski ýüzde 60, 70, может i 90 prosenti oba nedowolnylygyny görkezedi. Eger-de daşary ýurtda işläp ýören bolsa. Bizerde toki Türkmenistanda Normal ýaşamak üçin semýaňdan bitesi bilen žert etmeli içine hem sapap ponimaýeş. Eto şto bratan eto normalno razwe ýeşo plýus geledin oňa adk tak isadady bilmisler sizleriň hakkyňyz ýok eto nepravilno to pravilno to nepravilno idi naher ara Aka dolbaýop men bile. bir zat aýdyp çykaýynda şorda. Watandaşlar gördüňizlermi adyňyzlary garamaýajyklar. Zamçat etdiňizmi? Sizlere laýyk görülen at bu bikanun hökümet ýanyndaky ýalaka sporlar tarapyndan çepekçi gurbanasos haramzadalar tarapyndan sizlere laýyk görülen at garamaýajyklar düşündiňizlermi? Sizler bularyň gözünde şu garamaýajyk Özleriňize laýyk görüten bolsaňyzlar şu ady susmaya, oturmaya, kynalmaya, azap görmeye dewam ediňler watandaşlar. Soňam eke bu bara ine şu gelen haramzada, ine şu gelen haramzada prezidente hudaý dep ýüreýän kapyr. Mundan adamlara hormat, size hormat, normal gepleşmeyi bu Allaha şirk goşupdy. Düşündiňiz? Bizler Azat efirinde ýadyňdamy? Seň efiriňde prezidente Hudaý birinji Hudaý Allah ikinjisi Serdar dädi. Bu adamdan uje vsyo bu Allahdan korkmady Serdardan korkady düşündiňiz? Talyp Mundan taza umyt termin ýokdy. tapdy. Tal Talyp nime dedi? Arkadag mezhebi dedi. Suka wot wot söýünesiň gelmedi ama wynujden aýdasaň Arkadag mezhebi bar Türkmenistanda mundan soň bilesizlermi? Wot Istesen ot iste Alişer isteme men bar şunaka mezhep Alişer sen bizerde. o zatlary giň Alişer sen o zatlary giň görme men saňa aýtdym a ATK 3007 edaranyň näme işgärleri diýdim a men saňa. Azat Çöl neujeli şunaka tupoý adamlar MHM-de eşildi men nikogda w žizni ynanasym gelmedi o. Tolko şoň ýaly adamlara işleýär tolko şoň ýaly Dowam adamlara. et. Ужас. Alişer, men Dawayte aýtýan. açylaly bu zatdan Leon King buýur. Dewam edeli brat. Buýur. Men aýdýan şol ýaňky bolýa indi. Şonça adam diýmek nähili ýagdaýda ýaşasa-da, haýsy ýagdaýda, haýsy momentde bolsa-da, diýmek näçe sany köp bolsun ýa-da az bolsun, diýmek şol adamlar. öz nägileligini ýurduň daşynda bolup ýa-da içinde bolup bildirip bilenok diýjek bolýan. Ha bolýa indi. Indi diýeli häzir ýaňky ýene bir sorag bardyr şu taýda ýaňy biri sorady. Siziň diýeli häzir içinde ýaňky siziň etjek bolýan alyp barýan ýoluňyz gazandy. Gazandyňyz-da indi. Siziň kandidatyňyz kim diýip soraýar, sen şoňa jogap berbileňok. Seni etjek kim? Seni kandidat etjek. Podожди, podожди, dur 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 dur, smotri. Kandidatyňyz bolmalam. Вот smotri, что ты хочешь? Adam, adam öňüňizde lider bolup, hakykatdan hem şol adam çykyp siziň adyňyzdan bütin siziň guramaçylygyňyz bar, düýn Nury bir zatlar diýip geçdi-dä, ýa şu gün pardon, düýn diňlemedim men. Diýýär ki, biz diýýär adamlara diýýär Bütin ýaňky ýalyky ýollary görkezdik diýýär. Mysal üçin, guramaçylyk açdyk diýýär, ondan ýagny aksiýalar etdik diýýär. Ýöne siz diýýär, özüňiz diýýär, iň soňunda aýlanyp, aýlanyp ýene bir şu nokada geldik diýýär-de. Diýmek, siziň ýöredilmeýän sebäbiňiz näme? Ýagny adamlary diňe oýarmakmy ýa-da hakykatdan hem şu start berilmeýän zadyňyz näme? Sebäbi ana şo taýda ýa-ma şuň sebäbi? Каждый, теперь смотри, men saňa отвечу. Каждый лидер, sen lider, братан. Mesela men lider своей семьи. Теперь смотри, э, вот смотри, оппозиционерлар bar. Это, это Мурат Курбанов. Э, подожди. Это Мурат Курбанов, Azat Haýytbaýew, Nurmuhammet Annaýew, Düşüneseň, как бы zat как как тебе сказать? Şolara lider de bileseň. Düşündiňmi? Вот они что-то хотят изменить и просто-напросто, скажем так, men sposobен şu zady üýtgetmä, men barda oturan adamlar, düşündiňmi? Это halk görüp oturan. Düşündiň? Şu gün bar. Düşündiňmi şonaka zatlar? I men saňa eger-de bize men что хочу сделать? Осознанно, чтоб halk осознавал. Düşüneseň, кого надо выбрать, кто, в какой жопе живем, надо изменения, понимаешь? I şu günki gün, давай скажем так, обществомyz ine şu ýerde bar, 379 adam oturan TikTokda. Alşer sorag çekmesene bela. Alşer sen sorag 94 adam şu ýerde oturan. Теперь я хочу сказать, смотри, lider, lider çykady, lider tapylady, понимаешь? Выйдут завтра, послезавтра. Ine bar adamlar hazir şu günki polýada bir giden adam bar. Düşündiň? Выбор есть, братан. Düşündiň? Alişer. Ýok, Alişer, diňle meni, Alişer. Alişer, ýekeje Azat. Alişer, sen aýtýaň, şu diýýäň sistemaň düýbi çüýrük diýýäň. Aha. Şu düýbi çüýrük diýýäň, şuny aýyrjak diýýäň, hä? Şony aýyrmakaň, mysal üçin, Aýyrjak ýaly gitsin de oturtma. Ekjek bagyň, bag, haýsy bag ekjek bolýaň? Men şony soraýan-da. Hany sen, sen bolmaly. Azat, bir minut, brat, послушаю я его. King birinjiden Hemmäňizi birikdirýän bir lider bolmaly däl. Inklýuziwnyý döwlet bolar, geçiji hökümet inklýuziwnyý bolar. Hemme taraplaryň düşünjelerini beýan etmäne hukugy bar we tanalýan hukuk olar. Birinjiden menä hökümete dalaş edemak, men bilýän köp adamam dalaş edenak. Şoňa laýyklykda ýurduň içinde mynasyp mekdep mogulymy bolup biler, mysal getirende, ýa bir lukman bolup biler, ýa bir inžener bolup biler düşünýäňmi? Şol Boldy ýa. Kakoýto dişçi boldy dişçi. Vy vy o çom rebýata kakoýto dişçi boldy ýurduň anasyny satdy özür dilerim da. Kellä Şondan öň giydiler biletdiň ýurdy. o. Sen şondan öň biletdiňmi to što şo stomatolog bar i kakoý bizerde po konstitusiýa içine sapyp bu bolmaly emes diýe. Eto zahwat wlasti. Bolýar diňle. Ýo bolýar o stomatolog diýen-de ýöne ol nälem bolsa sistemaň içinde dünýewi meseleleri görüp şol zatlara gatnaşyp Ýagny näle adam. Şoňa bilen adam. Gurbanguly ýok Gurbanguly Berdimuhamedow näçinji wise-premýer bolsun kim bolsun şu wagt prezident indi sizde diýýän şu wagt men primoý sorag berýän Alyşer men primoý isleýän men Я тебе отвечу смотри здесь такая ситуация Maňa saga çepe diýme ine häzir sen müň sany adam Jogap beräýin-de. Karoçi kim prezident bolady aýdaýynmy? Eger saýlaw bolsa kimiň göwni özüne ýetse çykaddan adaýlygyny koýady özüniň kandidaturasyny koýady halk kim saýlasa şo bolady saňa ýeterlimi şu? Ýetikmi saňa şu? Ras, это ras. Sen ony jogap berdiň, sen özüň gaty gowy bilip dursuň, ýöne o galan soraglar ninçe bersin, sen görýäň primoý sizem jogap Ýok, sen nime dejek bolupsaň? Bizlerde oppozisiýa ýok dejekmi? Oppozisiýa ýok dejekmi? Türkmenistanyň prezidenti nägilelik bilip ýola çykdyň-a şu ýola. Öňüňizde birini lider görensiňiz-ä, öňüňizde. Çykady, bratan, maňa gara, çykady. Смотри, Bizler bilmik diýýär to što Nyýazow ölensoň owa po konstitusiýa bolmaly adam zama bolmalydy da dogrymy? Teper smotri bu geldi. A takže şo güni biri çykady kaçanda halk halk bilesämi politiçeski podkowany bolsa o çem i zanimaýemsa hazir. Ikinji gezek bolmady ene munaka Berdimuhamedow konstitusiýany tualetni bumaga bilmedi. Yzyndan ylgap ýören ýaly siziň häzir siziň jogabyňyz bir newidimka bar. Bizem şoňa hyzmat edýäs. Şo newidimka bratan, я тебе говорю уже. Sen вроде бы eşidip oturypsaň ama eşidesiň gelen ýok. Понимаешь? Men saňa aýdyp otyryn. Azat Haýytbaýew kandidaturam goýaman dedi. Также вроде бы men если ýalňyşmasam Murat Kurbanow bar. Başgalar bar, понимаешь? Есть же люди. Alişer, on тебя na slovah lovit, Alişer dur gaýrat et-de, birinjiden-ä inklýuziwnyý hökümet bolar, hemme oppozisiýa ýurduň içine baryp, Adalat ministri tarapyndan özüniň partiýasyna dalaşgäriniň tapawudy ýok, registrasiýa edilýär. Halkyň Köpülligi bilen kim saýlanýan bolsa şol saýlanar boldy-da nä gelejek hakynda nä Onda Azat, Azat sen onda praktikada ýok zady Türkmenistanda etjek bolýaň-da, inklýuziwnyý diýip. Ýok. Praktikada bolmadyk zady. Mysal üçin häzir Näme bir üçin oppozisiýa bolmady? geldi, Inklýuziwnyý bir hökümet ýurduň bolmadymy içinde nä? Ýok, bir Ukraina ýurduň bilen içinde Praktikada bolmaýan zat bolsa kim znaçit adamlar bilediler praktikada ýok Türkmenistanyň içinde hem praktikada bolan etjek bolup ýören adam köp-ä Wdruk şonaka zat bolady nerden bilesen ha nerden bilesen praktikada bolan bolady znaçit. Soltan meniň efirimden bu şol soragy Öz berdi-de. lideriňiziň kimdigini bildirmäni gorkýan bolsaňyz halk siziň nädip yzyňyza ýüpüni daňmaly men şoňa Eý düşünmedim. maňa sen podожди sen bara sen malenkiý prowokator такой Inklýuziwnyý diýip başladyň Alişer, agzyňy newidimkany Alişer Zamanlarynda şuňa Makara King Saparmyrat Nyýazow bar wagty planda türkmen halkynyň planynda ýokdy Gurbangulynyň prezident boljagy. Düşündiňmi sürpriz boldy. A wdruk hokümediň içinden çykady bir gün birtesi birden bir zat boladydan sürpriz bolady ýenem taza prezident bolady nerden bilesen ki. Bolýa Şoňa diňle ony podgotawliwaýum saňa halky. jogap berýän ýekeje Düşündiňmi? munt. Seret, Gurbanguly Berdimuhamedow prezident bolmaka Türkmenistanyň içinde mejlis bardy, düşünýäňmi? Siziň mejlisiňiz ýoga siziň. Bar, ine halkyň sesi içine sapok, olarda mejlis hem bar, düşünipsiň? Bolmanda mejlis diýlende düşünip otyrsyň, Azat wagty gowy düşünýär meň diýýän zadym, ýöne jogap berlenok, sebäbi oňam jogaby maňa newidimka barada gürrüň berýär. Ýagny Ýok, sen newidimka nime diýjek barada bolupsyň, bizem вот şoňa смотри, okey, dur, это Что ты говоришь, подожди, что, вот sen konkretizировать etseň aýtjak zadyňy. Bir sözde aýt, düşüneli. Aýt. Eý, lýuboý bir ýaňky ýaly, şun ýaly bir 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 ýol tutaňda siziň oppozi lýuboý bir oppozisiýaň öňünde bellenen konkretny bir tanalýan resmi tarapdan bellenen nemesi bolmaly, ýagny kandidaty bolmaly. Murat Sizde iş Kurbanow. saklama. Murat Kurbanow. Indi halk Murat häzir Kurbanow halk bar. şoň üçin diňle, ýekeje minut, halk şoň üçin massirowat edibilýän däldir, halk şoň üçin size ynanybam bilýän däldir. Problema Podожди, baram maňa bolsa ynanmagyna aýdyp gerek ýok, berjek bratan, men bloger, podожди. Смотри, я блогер, я свою работу веду, понимаешь? У меня свой канал, я свою работу веду. И общаемся. Теперь смотри, Haçanda halk podkowany bolsa, понимаешь, политически podkowany bolsa и taza gelen hökmede указывать edip biledi, düşündiň? Düşündiňmi? A Onda если şu wagt sen завтра, завтра blogger поменяется. Почему? Men onda şeýle diýjek, King, Şu King, arada maslahat berýäň, dogry dälmi? King, Ýagny sen bir şu wagt minut. alyp barýan ýoluň diňe okuw-da Alişer, onda. Alişer maňa söz Okuw emes, berse. общение. Söz Общение, понимаешь? Owadan çykýaň aý Alişer, ýaman owadan kraýyndan gapdaldan Ne, özüňem nihera, arasynda bratan. çekýäň. Ýok, halky bärde sen talpana sokýaň, özüňem общение diýip gyradan ýörýäň da onda. Şo bolýar-da. Alişer bir minut, mümkin bolsa King. Akkuratny çykýaň sen, Men gaty aýdaýyn-da akkuratny şu çykýaň. sora jogap, men jogap bereýin-de mümkin bolsa King ýapaý-da ýaňy bir minut, 5 minut. Birinjiden Gurbanguly Berdimuhamedow bäşinji witse-premýerdi Sapar Ataýewiç döwründe. 2003-nji ýylyň konstitusiýasyna laýyklykda prezident saýlawlary diýen kanun ýokdy hiç hili. O 2002-de o näme gos şol pokuşeniýe bolandan soňra 2003-nji ýylda konstitusiýa üýtgedildi. Şoňa laýyklykda prezident saýlawlary diýen kanun ýokdy. Näme üçin Sapar Ataýewiç ömürlik prezident diýip geçýärdi. Hukugy şonuň ýalydy. Ýöne Sapar Ataýewiç birden syrkaw bolan ýagdaýynda ýa wezipesini ýerine ýetirip bilmeýän ýagdaýynda parlamentiň ýolbaşçysy hökmünde şol näme Özgeldi Ataýew wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetiriji prezident hökmünde 90 gün ýerine ýetirmäne we bir ýyla çeni, 12 aýa çeni uzaltmak hukugy bardy. Ýöne özi dalaşgär bolup bilmeýär Özgeldi Ataýewiň. Ýöne şo konstitusiýa laýyklykda sen aýtdyň-a parlament bardy diýdiň-de. Parlamente prezidenti saýlamak hakynda milletiň deputatlary, millet tarapyndan saýlanan deputatlar halka referenduma goýýar. Prezident saýlawlary hakynda kanuny goşmaça we näme goşmak hakynda, şol girizmek hakynda. Indi bäşinji witse-premýer bolýa Özgeldi Ataýew milletparazçylyk etdi diýip o gözenek atyldy ýadyňa düşýän bolsa. Bolýa ony basdyk. A Mämmetgeldi Agageldiýew Halk Maslahatynyň başlygynyň orunbasary-da. Mämmetgeldi Agageldiýew bolmaly-da onda wagtlaýyn ýerine ýetiriji prezident. Goranmak ministri. Ony näme diýýäň onda? Onam bor diýelikde. Inklýuziwnyý hökümet diýdiň, nirde boldy diýdiňde. Ukrainada inklýuziwnyý hökümet boldy. Ýanukowiçi döwletden agdarandan soňra inklýuziwnyý hökümet boldy Ukrainada geçiji. Her oppozisionnyý hereketler wagtlaýyn geçiji hökümetiň bir ýolbaşçysy hökmünde şu ozalky şo Ukrainanyň parlamentiniň spikerini saýladylar. Ýa häzir Siriýada mysal üçin inklýuziwnyý hökümeti boldy. Asady agdardylar, inklýuziwnyý o taýda kürt kürt düşünjelilerem bar, beýleki düşünjelilerem bar, eýleki düşünjelilerem bar. Inklýuziwnyý diýmek her tarapyň hakyny, hukugyny diňleýän ýer aýtjak bolýan. Indi inklýuziwnyý hökümetde mysal getirýän, men prezidentlige dalaş etmäne hakym ýok, hukugymam ýok. Kanunçylyga laýyklykda. Men soňky on bir ýyl daşary ýurtda gezip ýörün. Meniň ýaşym 40 ýaşa ýetmedi. Men 34 ýaşymda sadece. Onda men, mysal getirýän, bilimli, ylymly adamlary Adalat ministri tarapyndan inşallah partiýamyzy registrisiýa edilende, sosial liberalnyý partiýany registrasiýa edilenden soňra, mysal getirýän, şu taýda Oguz otyr, Ýigit otyr, ýaňky bla-bla bar, eger meniň partiýamdan kandidat hökmünde özüni deputat hökmünde saýlandyryp, ondan soňra men prezidente dalaş edip bilýän, men şol wezipeni ukyply diýen wagtynda men bütünleýin şony goldap, şonuň dalaşgärligini öňe sürerin. Hany saňa ýöne ýönekeý elementarny zat. Belki ýurduň içinde çäginde işläp ýören bir mekdep mugallymy bolup biler. Ýa tapawudy ýok bir lýotçik bolup biler. Ine saňa kapak bolsun bu Bak Leonkin. bar Basak Basak ana obrazovannyý adam şu wagtdan taýýarlanyp tam prezidentlige. Basak men saňa oý beremen bratok. Basak bar, Basak bar, Basak bar, bir giden vatandaşlar bar. Leonkin, podожди. Okey, tvoye, tvoye мнение, e, zat. Ýaňy, ýaňy, ýaňky Ukraina bilen ýaňky Suriýany nemet mysal getirdiňde. A şo Ukraina inklýuziwny bolanda, ýaňky seň diýýän adamyň prezidentlikden agdarylanda, şo taýda dalaşgär öz ýüzüni açyp, Poroşenko ýüzüni açyp, Ýaňky men prezidente prezidentlige dalaşgär diýip aýtmadym a sizde senden soraýan a bloger senden soraýan men men sizden soraýan zadym primoý wapros berýän size dogry we düzgün sorag berýän size siziň hiçiňiz diýmek prezident bolmak isleýäňizok siz ýöne prezidenti agdarmak isleýän diýýäňiz prezidenti agdarjak bolsaňyz diýýän siziň oppozisiýaňyz kim diýip soraýan ýaňky şo siziň kim siziň ýaňky nemäňiz Prezident bolmaly. Halk kimligine düşünip, ýüzüni aýyrmaly. King, eşitýäňmi King? Seret. Indi sen aýdyp otyrsyň-da şumat. Haýsy o taýda prezidente dalaşgär bolanlary kime oý berendir diýýäň? Awtomatiçki biziň o häzirki prezidente bermedilermi? Öýme-öý girip ýören dazastaýdyp bermedilermi? Olaram düşünýärem, prezident saýlawy bolanda-da göwünli barmy diýen wagt olaram gorka-gorka elini galdyrýardy. Meň soragym başga sen bilýän dalaşgär bolanlaram özleriniň adamlary. E şu adam menem dalaşgär bolanda-da meni seçip bilmeli, halk seçipmeli, halka bir näme ne rugsat bermeli, bilem kanun bar bärde, halk böyle bir partiýasyny gurmaly, ýedi-sekiz deje. Türkiýede näli partiýa bar bolsa, Türkmenistanda özüniň bir partiýasy bolmaly, lýuboý ýerde-de. Bir kanun diýip bir zat halk bar. Halkyň kanuny bar. Halk tarapyndan seçilmeli zady döwlet tarapyndan prezident seçmeli diýen zat ýok. Zastavit edilýär. Öýme-öý giribem prezidente zordan näme oý berdirýärler, düşündiňmi? Ýok, смотри, Liberon. Liberon, bir sekund. Есть такой ответ. Dur, dur, чудесный ответ. Men indi Ertir şuň jogabyny ertir isleýän. Men saňa ýok, hazir men saňa jogap beremen. Всё, men понял, da, çözdüm. Düşündiňmi Reýan, men näme soraýanymy? Смотри, men saňa düşündim soragyňa i jogap beremen. Смотри, во-первых, bu prezidenti impiçment yglan etdik. Gitdi däl. Prezident gitdi. Временный, временный zat nime ediler aly? Правительство toplanar, düşündiňmi? Временный правительство i просто bu aýdylady şunaka zat, Kimde kanaka kandidaturasy bolsa, pažalsta menä saňa media bratan, menä saňa gazet, žurnal, owa, çykar, öz programmaň bilen halka, ine, halka aýt, i saýlawa gatnaşyp bileseň, lýuboý biri, ponimaýeş, owa, beş ýyl Türkmenistan içinde, tam 40 ýaşy bolsun, ponimaýeş, i wot saňa çözüm, bratan, ne nado, men, Alişer, wremennyý, wremennyý seň diýýän mejlisiňi toparlamak üçin, seň diýýän mejlisiňi toparlamak üçin Isleseň islemeseň bir kandidat bolaýmaly sizde. Bratan hazir Murat Gurbanow men men budu budu ofitsialny şonda bar hemme zady Murat Gurbanow Azat Haýytbaýew Nurmuhammet Anna lýuboý biri bolup biledi lýuboý biri bolup biledi düşündiňmi Düşündim men o jogaby aldym borç aldym. Hazir şo ýanky situasiýa bar şo Türkmenistan içindeki pravitelstwada şo ýanda sformi tu blet suka Sformirować edip bolady içine sapok ponimaýeş düşündiňmi ne nado zdes ne nado zdes takiýe weşi goworit sizleriň ede oturan zadyňyz boş ýa ne bratan men ede oturan işimi bilemen podojdi daway Saňa boşam diýemok seret ýekeje-de agzyňdan seň etýäniň boş Başga ýa adamlardan eýle soraly diýenlerdir. Podojdi başga adamlardanam soraly buýruň loş L tam ne znaýu kak nazwat was da buýruň söz sizde siziň mneniýaňyzy eşideli soň Haýyt Haýytowyň mneniýasyny eşideli buýruň. Salam gowmy ýagdaýlaňyz. Waleýkim salam apam şükür. Men prosta obyçnyý halk. Watandaş aha. Obrazovaniýe obrazovaniýe srednýe u menýa. Naprimer biz prezidente oý beremzok. Wot prezident saýlawlarynda imенно wot men özüm üçin gürleýän biz oý beremzok. Onsoňam prezident welaýata gelende naprimer näme üçin halk daşaryk çykmak gadagan daže bize zanaweskalamyzy açdyranoklar. Hiç hili siňek uçmaly däl prezident welaýata gelende. Znaweska wapşe açylmaly däl. Wapşe işe gitmeli däl. Şo gün işe gitmeseňem aýlygyňdan kesýäler. Näme etmeli? King jogap ber-dä King. Nu King. Bar gazanýanymyz Wot bar gazanýanymyz obyçny iş Alişer. wagt, iş wagtam Selam 14 dostum. sagat, 15 Bırak sagat. King'i Alýan açsana ben aýlygymyzam sadece 1000 manat. konuşmak istiyorum. Haýytow bir minut. Hazir apamyz aýdyp bolsun. Tamam. Men şu yza jogap bereýin ondan çykjak-da biraz işlem bar seret. Yok King Aýal aç. Sen gitme sen Haýytowam garaşyp oturan ha. Size aýnaňyzy açmaly däl. Size şeýle daşaryk çykmaly Ýaryna däl gelip diýýän gapymyzy kakýarlar, aýal dogan aýnaňy ýap, zanaweskaňy ýap diýip. Ony Prosta jogap gelip berýän. ugražat etýärler. Wagtyňyzy almaýyn jogap bereýin. Hudaýym ol aýnaňy aç. Aýal dogan siziň siz nememi bir obada ýaşaýaňyzmy ýa şähermi ýa Ýok. mysal üçin. Ýok şäherde ýaşaýan. Welaýatda şäherde ýaşaýan. Bolýar diýmek bir etaž jaýlar ýa şon ýa köpçülik bolýar da şäherde. Ne alakasy bar etaž jaý? Ýok umuman ýa seret indi. Ýa bir köçe diýip mysal getirýän da. O soragy sen goňşularyňyz bilen üýşmeli ýa näme üçin şu zady bizde şul adamlar etdirýär diýip şolar bilen çözmeli. Düşündiňizmi? Eger sen nägile bolsaň hakykatdanam nägileligiň ýerinde çözmeli sen. Doganjygym. Eger meňki ýalňyş bolsa häzir. Nägileligimi ýerinde çözüp bilemok. Ýagny bir işgär ýakamdan tutup, ýagny bir işgär, wot men aýal maşgala, ýakamdan tutup, iteläp, köçämiň yzyna saldy bilýäňmi? Boldy, köçäňizdäki goňşular şonda näme etdi aýal doganjygym? Hiç kim çykman otyr. Wot hiç kim çykman otyr. Men işe gitmedi. Men işe Diýmek gitmesem seň şo gün goňşulaň aýlygymdan kesilýän. Meň enem Aýal atamam dogan. ýok ölen. Düşündim düşündim düşündim. Indi men jogap berip otyryn. Diýmek seň goňşulaň senden başga seň diýeli 20 sany goňşyň bar şolar razy seň iteläp yza atylmagyňa. Ana jogaby şol. Только Diýmek şu şolar ýerden men kabul. соглашусь. Ýerine bolsa näderdiň? King, sen şu wagt bolan şu neme aýal doganyň ýerinde bolan bolsaň, seni itip kalkyp şeýden bolsalar, goňşulaň ýa-da bu şekilde sen näl jogap bererdiň? Sen näl garşyňdaky ynsany näl urardyňmy? Sögerdiňmi? Erkek halyňa. El gaýtarardyňmy? Ýogsa sen bile sen näme etjekň kanuna laýykmy Men bu? prosta ýolum bilen işime barýan. Men o taýda hiç zat naruşat edemok, hiç zat edemok, hiç kime hiç zat diýemok. Prosta obyçnyý pyýada ýöreýän ýolumda işime barýan. Çykmak bolanok, aýal dogan öýüňden çykmak bolanok. Näme üçin bolanok çykmak? Men işe gidip barýan. Men şo gün işe gitmesem 40 manat günüme alýan 40 manadymdanam kesilýän düşünýäňizmi? Gorkýan halkdan Nyýazow nähili çykyp halk bilen gürleşýädi, soraýady. Sebäbi bu gorkýa halkdan diňe ýanynda ýaňky näme ýaly ýalakalary bolmaly. Çekjegini bilýär halk çünki edip bilenoklar. Biziň halk Bir sekund. Garaňlar, az otweti elementarny bolady Kingiň. Aýdady, men bolan bolsam Bütün sosedlarmy toplardym, nedowolstwamy bildirerdim dep aýdady obязательно это sto prosent это men böle oturypman. No zdes это prawda dogry gelneje bizlerde şunaka situasiýada primerno da bir domda kondisionerlary bar şu ýerden Berdi Muhammedow geçýär indiki hepde kondisionerlary aýyr diýende bir sekund. Представляете, Kondisioner wapşe daşaryk çykyp duranok. Antena bizde daşaryk çykyp duranok. Ya znaýu to şto Aşgabatda adamlaryň öýüniň içi podýezdinde koýduradylar şo kondisionerini. No deşde koýdurmydylar. Adamlar wot opýat taki garaň şu ýerde şu king dogry aýdyp oturan. Men soglaşaýus. Nime üçin şoňa bile wes dom ili wes mikroraýon bolup şoňa garşy durup bilemz ýok. Eto ýest u nas. Eto problema ýest. Düşünýäsizmi? Wot Eger-de sen bütin garşylyk halkyň görkezmeseň. ruhy basylan düşündirip bilýän. Da, sen garşylyk görkezmeseň, oni prosto gelediler, geçiresiler, prosto kelleňe syçyp giderler. Bu Türkmenistanyň MHM-si, hökümetiniň edip bileduran işi. Oni eto umeýut i deluýut, i u nih prekrasno poluçaýetsa bizleri razýedinit edip, owa, každogo po otdelnosti, owa, kellemize urup, sögüp, aýdyşyňyzdek itip, kakyp, owa, prosto жизнini koşmarit edip bile oturtdylar. On praw buýt, da, bu, muňa garaňlar, bu King, Leon King bu, bu strateg, on produmywaýt, soň geledi s kakimi-to woprosami, ponimaýete, eto, eto, skažem tak, eto prodwinutyý gurbannasos, ponimaýete, on prodwinutyý, u nego istoriýa takaýa ýeşe ýest, tam meniň gyzym giredi, ýa mne prosto men öňki efirde men tam skulko, podожди odnu sekundu, mende dokuz klass obrazowaniýam bar, ne ty bratan, ýa tebýa znaýu, ýa tebýa raskusil. Podожди, Näme daway üçin sen Halyfa diňle? bereli sözi. Alişer, näme üçin ynanyp bileňok men orta bilimli şular ýaly oglan diýsem sen näme üçin Da, ynanyp bileňok? uspokойся, Bolýar. podожди. Alişer, Bolýar, diňle adamlar sen görüp efiriň oturan sen, öyle. arkasynda 1000 sany adama ynanyp otyrsyň. Ertir gidýäs diýseň arkaňda durýan diýenlere ynanyp otyrsyň. Maňa gara, Onda men men olara garantiýaň bizden ýok. başga hiç kime ynanam ýok, bratan, men Allaha Sen ynanam, ýaly Jesusa ynanam. Türkmenistanda Men wot imенно sen men ýalylar gürläýin. bolany üçin Alişer hiç Alişer zadam men gürläýin düzelmeýär. Alişer. Alişer men gürläýin. Wot sen ýaly siz ýaly adamlar bolany üçin Türkmenistanda hiç zat düzelmeýär. Wot men aýal maşgala bolsamam erkek adamyň durýan ýerinde durup dogry zatlary aýdyp bilýän. Ama siz ikiýüzli sadeje kendinizi diňe özüňizi bilýän özüňizi düşünýän adamlar. Wot siz ýaly adamlar bolany üçinem Türkmenistan wot düzelmeýär. Dur indi Alişer, gelneje sen şu wagt Ben nirde sen? araya geçsem. Lebron, bir Gelneje sekund, sen şu pažalsta. wagt nirde sen? Lebron. Burmun. Tursiýada. Gelneje Men şu wagt nirde? aýdan nirdedigimi men saklamok men 5 ýyl türkde işledim men Hawa. Türkmenistany küýsäp men 1000 manat gazansamam öz ýurdumda ýaşajak diýip gitdimmi 5 ýylam Türkmenistanda ýaşadym men Hawa. notariusynadam işim düşdi bolnitsasynadam işim düşdi Ýok, gelneje men sudunadam ony işim soramok ýa-da şu prokuratura wagt sen hemmesem galmana nirde sen? wzýatka. Sen şumat nirde sen şumat? Ol maňa gyz şumat o nirde? Türkdemi Men soň Rossiýadamy? ýene türke işlemäne gaýtdym özem Seret indi. göni Bak 5000 dollar karz edip Türkmenistanda 5000 dollara karz prosta men ýaramadym oňa wzätka bermeli liçeniýa almaly eýtmeli beýtmeli prosta men ýenedem Alişer bir şey diyeyim bergimi mi? üzmek üçin ýene men Konuşsam türke Al- geldim men näme üçin Alişer ben Türkmenistanda konuşsam ýaşap olur mu? bilemok. Seret. Konuşayım Alişer. Dogry ýas Lewron bir minut brat bu ýerde karaşo tutlar. Men Türkmenistanda sekiz sagat işläp wot 2000 manat aýlyga adam razy ýöne sekiz sagat iş sagat ýok bizde. On Alişer bäş ben sagat konuşsam eşek ýaly işletýärlermi Alişer 40 azık. manat 50 manat günüňe berýärler. Aha. Ine şu Men realnost. ýalam Seret men indi ýaly gelneje sen bärde şumat. Seret Lewron bak. sredniý Lewron obrazowo Lewron obrazowaniýaly pažalsta. men ýaly halkam gaty kän. Alişer ben konuşayım mı? Spasibo size e, apa geleniňiz üçin. I pažalsta ine Yok şunda kapatma aktiwnyý boluň. kapatma Gelip duruň. kapatma E, I kapatma. e, şunaka e, skажem Ben tak kapatmıyorum. Hepinize de cevabım var. Hani gerçekleri söyleyebiliyorum. Eyvallah apa. Şunaka Seret. gurban soslary ýerine koýmak bizleriň işimiz halk bolup. Spasibo size apa geleniňiz üçin. E, Haýytbaýewa sözi bereli i e, дальше dowam edeli. Minnetdar apa geleniňiz üçin. I indiki efirlerde hem size Ol garaşaman menem apa. alan üçin sag bol ya. Sag boluň alan üçin Yok sag bol. kapatma onu. Men Yok sen gitme King. Men Otur sen gurlaýyn ne ya. kaçıyorsun sen? Alişer. Abasral you просто убежать хочешь, да? Yok geljek ay işim bar Alişer diýme men aýtdym gurlaýyn ha. Alişer. Geljek. Alişer Dursana men Akayev, gurlaýyn. Hay- Haitov. Bir minut. Akayev, подожди, имей Apaşka уважение. sen ben Çercio'dan ben 5 yıldan beri Türkiye'de ben de biliyorum sen ya dünyada 3. yerde zenginlikte duruyorsun. Bir. 5000 kaç dolar verdim diyorsun. Petrol denizde akıyor. Her şey kendinde. Niye 5000 küsür dolar verip Türkiye'ye geldin, Türkiye'nin hizmetini kılıyorsun? Dünyada üçüncü yerde zengindesin sen. Ben 16 yıldır bu ülkede hizmet yap- yapıyorum biliyor musun? 16 yıl. Kızım benim Aka 15 özlimize yaşında. gep kan özlü özümüz nimşettiňize. O Yok apayam 15 yaman yıldır issat diýen ýok. Yok 15 yıldır dedin ya ben yok ben o apaya da otman 15 yıldır ben bu Türkiye'deyim ben yurt dışı yasağı koydular biliyor musun? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ailemi her şeyimi göze alarak geldim bu ülkeye. Biliyor musun? Niye geldim? Niye geldim? Sıfırdan geldim. Her şeyimi dört dörtlük yapayım dedim. 16 yıl oldu benim geldiğime. 16 yaşına girecek kızım var. Diyorsun ya 5,5 bin dolar para verdim. Ben Türkmenistan odur budur deyip konuşuyorsun şu an. Türkmenistan iyi olsa hangi vatandaş gelip böyle ağız kokusunu çekip sabahtan akşama kadar bak İstanbul'da 3 gündür 4 gündür kar yağıyor. Ben motor kuryaçılık yapıyorum biliyor musun? Millete 1 dolar alayım deyip teşekkür ediyorum biliyor musun? He? Niye? Ağız kokusunu çekiyorum. Bu mu? He? Bizim Müslümançılığımız bilmem neyimiz bu mu? 16 senedir ben kızlarımı görmüyorum. Ha, konuş sen. 5,5 senedir buradasın. Ben 2009'da Ha. geldim. Sen neredesin? He? Konuş. Türkmenistan Ine, ine için- sana King. King, пожалуйста, He, görüp sen. söyle. Lider King, saýlamaly sen tam. de. King de bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen o prezident dediğin adam var ya ben semyamı ortağa koyarım kellesini. Sen sahip Onu çıksana sana cevap prezidentine. berýän, ha, düşündüm ben inim bolsam ama. Yok ki bana konuş, bana konuş. Bana konuş. Bolluna sana konuşýan ha, sana konuşýan. Evet konuş. Egindeş He? bolsam ama. 16 ýyldan bäri problemaň içine salyp gorkup ýöremedi erkek boldy Türkmenistana geldi aýdanda. Türkmenistan'a Geleceğim ben dalaşyp- semyama. O taýda Ben seret. semyama orta, 16 ýyldan ben bäri semyama gyzlaryň orta aýyp koydum. getireceğim. Ben senin lafını kesmedim he. Men lafını kesmedim. 16 ýyldan bäri gyzlaryňdan, çagalaryňdan aýrylmany gorkmaýan bolsaň, şolaň ýanyna Evet. bolup öz adalatyňy sorap bilmeýän bolsaň, efire de gelme daže. Efire de gelme. Al, bana bak. Efire de gelme Sen sen daže. Var sen efirde sen sen işin sen yok. konu Düşünüyor sen musun? Sen konuşuyorsun. var ya sen ya Bak sen gorkak adam, sen sen ya Türkiye'de gorkak oldun adam mu? yine 16 Türkiye'de ýyldan oldun mu? bäri öz adalatyň içinde sorap bilmersin. Bana da düşündürme. Ulan Sana ben Pajizini, ben Eğer men Pajizini aýdýan göremedim. var ya, Ha. bu aýda. Pajizini Bu bana bak. aýda ha o Sen diýmese neredesin? sen kim Sen neredesin? Neredesin? Neredesin Men sen nirde konuşuyorsan bolanymy, neredesin? nirde bolmaýanlygymy seni gyzyklandyrmasyn. Sen efire sorag berdiň, mendenem jogabyňy aldyň. Bu kadar ýaly saňa. Düşündiňmi? Ars Arslan sen mi konuşuyorsun? Ýok, Leon King gepli oturan. Sizleriň araňyzda dialog hazir. Men Maňa King diýýän mi? Arslan. Alişer menem Ýok. gürläýin. Akaýew, podожди, gel oturan sen-ä, bratan. 16 ýyllap gyzlaryny taşlap geldim diýýäň. 16 ýyl Türkiýede işledim diýýäň. 16 ýyllap süýrenip ýöremede hakykatdanam konkretno ýeterli derejede derdiň bar bolsa, hakyňy alyp bilmeýän bolsaň, gitde şo Evet. taýda bar-a ülýänçäň almany aýagyň üstünde dur-ow, bärde gelip bar-a bagyşla ony bärde skaska gürrüň berme bolýamy? Erkek Bana bolsaň bak. git. Meň Bana bak. ýagdaýym gowy, men Bana bak. ýurdumda näme Bana bana bak. Men ýurtda Bana özüm bak. oňarýan adam. Ýaman Ýurtda ýalňyş bolaýyn, gürlän nirde bolaýyn. Ýagny anygyny etmän Düşündiňmi? gürlän da ýerdadyň. Bak, bak käbir ýerde dogry gürlän, käbir ýerde ýalňyş gürlän bilýäňmi? Bileňok ýöne. Men özüm King, bilýän King maňa bar-a, bana men bak. agzym onýalak, onýalak özün 16 ýyllap men dert çek, eger sen dert çekýän bolsaň Seret. ýeterli derejede. Eý, Derdiň jan bar dost. belli derejesi bar, düşündiňmi? Lüboý Eýle. krizisiň Alişer, belli bir derejesi bar. Alişer kim Lüboý. kim konuşuyor şu an? Alişer kim konuşuyor? Peste, Labirent. e, King, King. Levron, King pažalsta, bana bak. podожди. Bana bak. King. Walla King sen bir men dakika muňa bir jogap şey. berdim, men soň geljek, men aýtdym ha meň işim bar ýarym sagatdan. Eger efiriňi alsaň geljek, ýok al bilemok diýseň Alaman, başga. alaman Ben gel, gel, sen gel, gel sen gel gel. gel Ki gel. Ben sana men ben diňle sana cevabını gürläýin vereceğim King. Kingo. Kingo gürläýin men o Kingo Alişer. Dur, uşel on. U него işi bar. Давай şu temany konkretno üstünden geçeli de, реально, мужики. 16 ýyl, Alişer. бля, браток, это Al большой срок, братан. Это большой срок. Ты Alişer. реально bize... Alişer. Да, братан, buyur. Alişer. Buyur, brat. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak Sentrali mikrorayondaymış onun kızını kaçırdım. Ben Sentrali'de tanımadık kimse yok onu. Bir, ikiden de 14 yıl 14 yıl orada sürü kaldım. Geldim bana yurt dışı yasağı koydular. Elimle pasaportumu aldılar. Ben sana söyledim ya Tuzla'da yattım bilmem ne dedim ya. Burada azap çektim. Huy pilotlar oradan durup öyle bir şey gelip konuşuyorlar ki ulan ben çocuğumu var ya her gün konuştuğum göz damlasına mecbur kalıyorum çıkamıyorum biliyor musun? Ama bu piderazlar oturmuş yerinden Cumhurbaşkanını savunuyorlar ya. Cumhurbaşkan Cumhurbaşkan mı? Ben semyamı ortaya koydum. Diyorum ki bak ben faşizmi gören adamım. Bak faşizmi ne? Çoluk çocuğumu ortaya koyan adamım. Biliyor musun? Cumhurbaşkanı bu mu? He? Bu mu? Babadan oğula geçti, babadan oğula geçti, oğuldan toruna geçti. Paşalık koltuğunda oturuyor. Orospu çocuğu. Ben ne diyeyim? Yok, He? O indi doğru, şuna. o dediğin Eke, doğru. kara. O dediğin Indi, doğru eke. indi. Levron, bir sekund. Yok, Indi doğru mu? eke. Bak, bir tane bir Dur, tane dur, dur, herif bak. var. Bir tane bayan var orada bekliyor. Ben Türkçe konuşuyorum. Diyor ya ben 5 senedir Türkiye'de 5500 dolar para verdim. Sen dünyada petrol bir Arabistan'da bir de Suriye'de ikinci de, üçüncü de dünyada senin Türkmenistan'da akıyor. 35 senelik yurt dışına satıyorsun sen petrolünü. Hangi ülkede böyle bir şey şey var? Biz şu an var ya Suriye'den daha beter günü yaşıyoruz. Bak Ладно. Suriye'den beter günü yani. Ладно, Biliyor musun? спасибо size eke. E, Hayitov, e, bize примерно e, düşündük situasiyada. E, Bize Savaş bilemiz yok. situasiyanı, no sizin Savaş situasiyanızı yok. düşündüm. E, Savaş давайте yok, şimdi- açlık var bizde biliyor musun? Birlik yok, açlık var. Ha, Да, değil mi? да, eke. Давайте şunda edeli. Belki vatandaşların hem kortku kortku мнениесini alalım насчет этого. Спасибо Ayşe, size Hayitov geldiğiniz Ayşe. için. Ama King'i King'i kaybetme. Vepake. Ha. Ha. Çık 5 minut sen. Çık. Tamam Ben kardeş. bakacağım ben çık ake. Ali. Tamam. e, Ya bakacağım. Tamam. Normalim же mı? Пойдет, пойдет. О, Пойдет Бахтик. Все, все. Ben Ben düşündüm. bırak çıkam. Ve Ben bırak eke, çıkam. minnettar size Murat geleniz çık sen. için eke. Vepa. Çık sen. Korkuzmaya hem gerek yok kara bak e, za Yok bak. ha, Ali müşettin posa bu atka çıksın şuradan. Ben sana satayım. Tanca ben sen. Tamam tamam sıkıntı yok. Ben Sen hem varmış, çıkar ben ama varmış. onda ya var mı üstüne koşacağın son sıra bilen geledi. Yok yok Hazır sen Lebron'a destekle aldı ve ben yank ben yank kim yank patsan gel kim kim o huy pilota şu gel. Tamam geledi hazır. Birazdan geledi onda seni şu vaqt alayım. Bak Oldu ben şu pes vaqtda olamam. uza Ali ben uzadarsan. pes olamam Ali. Aha, спасибо. Lebron buýur soň i dalşi dewam edemiz. Korotko koş Lebron. Sen zaten Selamünaleyküm eke Alişer eke ýagşymysyz eke normalmy? Şükür bolady. He ben Murathan tabi bilesiz eke Murathan ben. Aha. Eke bilet Toka gep diýdiler de aşağıda bilet sögüp oturan ay birisi ijeň jelep maksat geze bilmem kime sögüp oturany bilinmän eneňi siken töbe Söýmäňler, Geçiriň söýmäň, ogdaşlar. Уважать здесь Geçiriň женщин. bak. Женщины сидят. Indi gepleşýärler, sögýärler diýýär, ýok Türkmenistan böyle, ýok Türkmenistan tuda, ýok Türkmenistan suda. Ýa dogry aýtýar bak gürleýänlerem, do kä bak ýüzde biri dogry bolsa, 99% ýalňyş gürleýärler da. Men şoňa janym ýanýar. Hani takoý priwet kakoý etmek diýesiň gelýär, ýöne bolanok bularda. Hak söz. Будь здоров. Hak söz. Hani bilemok şu wagt ýok Petrol bar oňarda şu wagt Türkmenistan hakykatdan da biz biz türkmenleň daşary ýurtda hiç himiziň işimiz ýok. Türkmenistan baý ülke. Ýöne şony bilet oňaryp bilenoklar başynda. Durup bilenoklar, başyny ýöredip bilenoklar adam başyna hiç kimiz bardy bir gidip bir hiç kim agzyny gepini çekesi gelenokda yzty bar erti porus agzy bar bilet bärde haramzadaň. Şoň yzyny çekesi gelenok hiç kim. Aý adam başyna Olar bir normal prekrasno döwlet. ýerde oturtdylar. Ýok, bratişka, olar gül tek ýürede oturtdylar. Olar moşny ýürede oturtdylar. Animi wertolýotda istedik ýerine barady. Özüniň tsely kätde bortowoý samolýoty bilen neberesi Kerimgulusy spokojny gidip Angliýa gidi-gel oturan, ponimaýeş, bir özi dostlary bilen Angliýa okuwa bizler wagty ýollar ýapypdy. Pandemiýa wagtynda ular ýüredi oturtdylar, o ýaşy oturtdylar. Drift atyp ýüren, istedik maşynyny mini oturan, ponimaýeş, i halkyň gözüne soka soka edip oturan. Düşünipsiň? Eke, şu an ene bura Kiprde ýegenler gelip oturan. Ene oýnap Amma oturan. sana haýry ýok, halka haýry ýok. Halka haýry ýok eken, işte birazjyk haýyr görmesi lazym, ama kim? Yani ogluna geçir goýdy, çowy diýdi, aý ogly oňat, ogly tudym, ogly suda, ogly bilmem näme. E, bolubiler ogly. Ama o oglunda hiç bir jajyk görmedik yani, iste bildiň, hyýary dograp, ka üstüne-de agy guýup içibermeli-de, kytyrdadyp iýibermeli, bir derek ýok hiç birinde. A şu biz bäri, men bärde 12-13 ýyllap men bärde türkde men. Aýda bratoň aýtşy ýalak, bu Haýytmyrat aganyň aýtşy ýalak, ýa men 13 ýyl bärde men. Maşgalamy men zar boldum, gepleşip bilemok, gep diňlenýä, aňyrdan aýtsa, ok diňlenýä oglum, diýä. Polibom bir şekilde çувstw edip maňa aýtýalar. Diňlenýä, ýalňyş gepleme, dogry geple, akylly bol, şuňa tuda-suda diýýäler. Diňlenýär, imosam görlüp dur, diňlenip dur. Men ne agam bilen oturyp öz öý ýagdaýymy düşünişip bilýän, ýa halk hakda ýa başga hakda gürleşip bilýän. Ýok ýalňyş gepleme, dogry geple. Ýok ýalňyş gepleme, watanymyz oňat. Mejbury ýagdaýda biziň watanymyz oňat diýdirýärler. We bu konstitusiýada hani öň mejlis bar bolsa häzir mejlis mejlisi galdyrdylar. Prezident saýlaw bolsa prezident saýlawy galdyrdylar. Kim dalaşgärmi özüne kiçi kiçi işgärler dalaşgär goýýar prezident saýlawy boldy gözüni gorkuzýar dalaşgärmi ýok kim dalaşgär ýekeje özi el galdyrýar ýokdy ýekeje özüne dalaşgär bolan adam ýok saýlaw halk se halka bermeli oýy özleri halk bolup öz özüne oý berip şu oýlary toplap prezident edip geler öz özüne. Да, с тобой соглашусь. Леврон, спасибо saňa brat geldigiň üçin. И да, я с тобой соглашусь. Köp aýdan sözleriň bilen. И minnetdar, brat. Men Ama gelemen bu nämeler bar da bu sapowy bilmem ýaňajyk aýtdyňyz-a işte sapowy sokayım. Olar gelirse bir beni bir alyn da. Tamam, обязательно. Gurban nasoslar bizlerde aktualnyý adamlar bular gelediler. Halkyň dawleniýasyny göterediler. Adamlar srazu bizlerde bar 3 sekundyň içinde 30 ta söz bilen diňe söýüp aýtjak adamlar köp. Spasibo saňa Lebron. Men prezidentime dil ýetirme diýedir ejeňi de sen erkek bolsaň ejesi sök bize hususy adamyna gepleş. Ejesi näme etdi? Onda bar eje sende-de bar ýaly. Seniň ejeňi sikseler gözüň öňünde biler. Ýalňyş ýalňyş gepleýär samsyk samsyk gepde şo gaharym gelýär meň. Ýa boş ver sen ýorma kafany ularyň uruwyna düşmeli spasibo saňa Lebron çykaryn senden brat i Ýagşy eken. Spasibo. Şu ýerde bizerde ak kim ak ak Akyýew buýur Akyýew. I hoş geldin bu arada buýur. Gowy ýagdaýlaryňyz? Şükür şükür. Bolýana. Ýaňky ýokmaý king. Eşidip oturan buýur aýda bar. King king bilen gürleşäýjekdim da. Alişer bratka bir iki az sözüm bar bratka, если можно. Duraýda, näme Köpden bäri garaşyp oturan brat, я тебя очень прошу. Имеем просто уважать edeli garaşyp oturan adamlar. Buýur agam. Seret. Akyl. Bu Azat kim oň ady? Azat we Azat Harambaý, Kirsoltan, Murat Çurbanow hemmäňiz çekeýin agzyňyza. Сука, çort sizlere вот nime eliňe geçdi seniň çort ýebany вот mrazi вы konçenyý suki meni meni geçiresizler hormatly watandaşlar nime eliňize geçer Boş ver, boş ver doganym boş ver selamünaleyküm. Aleýkim Duş buýur sende men ýene bir perekur edin-de pažalsta уже просто mozg ne Söz eke kim sözüm orta geplecekdi? düşer. Esin hocam. Alişerde. Alişer Haydi eke haydi. tanesi Nime acelesi olan söylesin isterse ben söylerim. Buradayım yani. Geple bratök sen beni birinci girdin. Geple bratök. İyi. Yankı King Leon sizlerin lideriniz kim? Kim sizlerin başlığınız bilmem ne. O başka bir şey sormaya çalışıyor. Başka bir başka zat değdirmene nemetiye de. Yani biz yurdu basıp alacak olamız yok. Ya bir nemedemiz yok. Biz sadece hükümetten, devletten talep edeceğiz. Yani şurada nemeden ne gireliğimiz halkın az aylık alanından her kim öz e, kisesine göre mi, kafasına göre mi, kellesine göre mi bu parahorluk yani vizatka vizatka almasını, yok etmesini talep etme için buradayız. Yani bir kanun işler edilenini, milisaların zaten şolar için buradayız. Yani biz devleti Türkmenistan'ı basıp alıp Türkmenistan eyleme için değil. Türkmenistan'da vazifesini yerine getirip bilmeyen adamı ister bu prezident olsun, ister hakim olsun, ister bu dekanlar olsun, üniversite başlıklar, ister polisiya müdürlüğü olsun, nalogu, komitet kim bolsa şo vazifesini yerine getirmedi mi şoları yani vazifesinden ayırma ayırma için etken hareketimiz, etken uğraşlarımız niye? Yani düzelsin. Bizim nalog verip para verip yaşamak istemediğimizden. Yani ya da prezident olma için Türkmenistan elimize geçirme için değil. Haydi haydi. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Alişer özüň özüňiz Türkde mi siziň? Hawa hawa men Türkde. Özüňiz Türkde. Türkde ýokmy korrupsiýa? Yok yeri yok onun. Şu taýda yok diýseň ýalňyşýaň. Dünýäde hemme ýerde bar ýere şol. Ýa ýok? Bar. Ýok ýok. Bar bar. Ýöne ýöne bizde Haýsynda aşyry ýok? derejede. Amerikada ýokmy? Bizde gaty kän doganym. Bizde gaty kän. Согласен. Şol Bolýa, gaty indi- käni haça bir ýarty derejesine düşürse de razy o bir ýokmy şoňa bir el atjak adam. Bizde nakazaniye yok şurada. Hemme yerden bar. Yani Türkmenistan'da nakazaniye yok. Etçene Yani devremleri. şol zady bir azaltjak Ну, adam ну, ýokmy? понятное Bir дело. polkow bir häkim ýa-da da bir Nädip düzetjek? Давайте komitet возьмем ýokmy? того, что nädip düzetjek? Nädip, например, nädip düzetjek? Şoň üçin hem nädip Nädip düzetjek? düzeltmesini ağzı birlik boljak bolup şu taýa üýşüp başladyk biz. Anladın? Yani bir adam men например özüm hiç zat edip bilmedim, gördüm. Ha, bärik geldim. Bärde bar eken menki ýaly bir nemede. Häzir men sen bilen bir ýerde bir zat etjek bolsam, uruş etjek bolsam например, ýörite bir edarada ikimiz bir zat edip bileris. Ýöne 4 bolsaň, 6 bolsaň eýýäm ony wezipesinden aýryp bilýän. Aýyr. Wezipesinden aýyrýaň, ondan soň yzyndan geljek kim ýene? Yzyndan geljegem wezipesini ýerine ýetirmedim, onam aýryp bolýar. Ter düzelýän çeli şo zady edip bolýarmy, edip bolýar. Kimiň elinde? Biziň elimizde. Bolmaýar. Az birligimiziň elimizde. Bolmaýar. Az birlik gerek, az birlik. Bolmaýar. Hemme zat biziň Ine, elimizde. Alişerem geldi. Bolmaýar. Sen häzir şony wezipesinden aýyrýaň-a. Hawa. Bolýar, indi bu bu togi bir aldy aldy indi basmaly diýýäň-a. Bolýar, onda korrupsiýa statýa bilen, e, e, parahorluk statýa bilen gidenem soň aňyrdan ýene-de şo aljagyny alyp ýene-de çykarýar-da şony oswoboždать edýär. Onda какой какая разница? Palka двух Şola. konца. Ну, sen häzir bara salto bökseň, salto nazad etseňem şol ýeriňe düşýäň, salto вперед etseňem şol ýeriňe düşýäň. A şony talap edip otyrys biz ýani bir ýokarda bara biziň bir nemämiz ýani siziň arkadagyňyz bara. Arkadag diýen Biziň adamlar arkadagymyz bara bar şondan owa. bir talap etýäs ýani et şu zady edäý gaýrat et görüp dursuň. Ne stop Ýani stop dur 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 siziň arkadagyňyz dälde seniň arkadagyň kim içmi? Meniň arkadagymmy? Hawa. Türkmenistan. Türkmenistan. A bu arkadag Gurbanguly Berdimuhamedow. Türkmenistan arkadag. Ýok. Gurbanguly Berdimuhamedowy sen arkadagda şitat edesenmi ýokmy? Gurbanguly Berdimuhamedow Gurbanguly Berdimuhamedow ol näme diýilýär eks prezident ol. Eks prezident? Eks prezident. Aha. I ty его считаешь arkadagym ili A нет? şu wagtky a şu wagtky prezident ol ogly. Ne, podожди, sen şony arkadag считаешь ili нет? Arkadag Türkmenistan diýip aýdyp otyryn Alişer eke. Eke ýetmedim ýa size. Bir gaýrat etsin-de onda Okey. arkadagyňa bir Dur. haýyşt edäý, haýyşt Понятно. edäý Dur ýani. dur dur. Içme saňa az geledi brat. Пожалуйста. Bolýa siz gürleşiň-ä gelýän menem Azat, häzir. bir minut, bir minut Azat. Şu ýerde Alişer spasibo saňa, bratişka, owa, ili brat ýa ýadymdan çykdy sen men bilen deňmi? Dogry dogry. 3 min 3 minut häzir geldim 3 minut. Okey. Alişer, minnetdar brat, sözi bla blaya geçireli. Munda hem aýtjak zady köp. Meni hazir çesno aýtsam şo zadyň aýdan sözleri oçin besit da hazir gelse efira men o bilen konkretno bir dialogym bar bara. Spasibo Alişer geleniň üçin. Minnetdar brat. Buýur bla bla. Çykaryp goý. Alişer, bilýäňiz men w otlичие от всех men idealist, men Realist. realist Realist, owa da. men bilýän. I nemnogo вот şol taryh okap zat okap bolýan wakalary görüp u меня özümiň twördy мнением barda, что Türkmenistan назначается prezident извне и управляется извне. Içindeki politika hawa nemedir, on öz elinde bolup biler, ýöne человека по-любому мы не сможем. Я же говорил, öňem aýtdym strimlerde, eger-de bizde sistemная оппозиция bolsa, sistemный структура. Bir sekund. Zat bolar. Aha. Şu, şu eger elimizde как положено все düzül, düzük, düzgün şekilde bar bolsa, şo, şoň ýalykda мы будем представлять угрозу для этого человека, для этого режима. Он действительно он будет бояться нас. А так вот эти вот люди заходят, АД, АДК, beýlekiler, это, ну, то есть клоуны. И, честно говоря, hemme geplän zatlarymyzy на ноль сводит. Вот таких людей я тебе предлагаю сразу, ну, то есть в эфир не брать и сразу выкидывать их, потому что эти люди отводят, отводят от темы разговор вообще, ну, непонятный, непонятный näme geçirýäler, и все, мы зацикливаемся на этом, весь разговор у нас об этом. Ну, то есть, я помню, у тебя были стримы, arada пенсионный hakynda geplediň, там, aýlyk barada geplediň, şoň ýaly zatlar geplemeli. Спор можно делать, но вот не с такими людьми, потому что wagtyň alýa, nerwiň alýa, короче, не знаю. И men tez-tez перекура gidip gelemen bar nerwi. Да, есть такой. Şoň ýaly adamlara не трать сразу, вот bir-iki sorag arkadag diýdi уже все понятно, этот человек кто такой. Сразу можно его отправлять на этот. И, честно, мое мнение, вот ближайшие 10 лет hiç zat üýtgemez diýene, men единственное у меня nemem bar, umydym bar, şo, şol nemäniň организация тюркских государств, diýip neme, gurama, gurama bar. Özüm не поддерживаю этих людей, это националистический neme, musulman adam bolansoň. Но вот şu единственное, şol Türkmenistanyň границаsyny açmaga, какой-то bir özgerişe, какой-то bir реформа çekmäge ukyply bir güýç, это вот это ОДК. Если он это не сделает, то, что как они просят, да, häzirki на поводу идут, потому что он в зачаточном состоянии. Ertir birigün ОДК будет требовать военный союз от Туркменистана. И men öňem aýtdym, я, у нас под брюхом Иран, ну, то есть Америка, Иран, война готовится. Он, ну, то есть он вынужден будет, чтобы, за, не дай бог bolsa, ýöne bolanda, что за, şol adam должен будет то, что сказал от ОДК, вот то и будет делать. Он союз должен будет зайти, потому что ýeke özi galmaz. Он не сможет просто противостоять вот это все буре, которая под нами будет. И köpüsi aýdar, ай, это фикция, вымысел, о, теория заговора. Ну, к, к этому идет, посмотрим. В ближайшие 10 лет aýdýan üýtgeşik bolmasa, если все будет вот так вот стабильно идти, üýtgeşik bolmaz. Eger-de. Şol aýdyşym ýaly uruş zat başlasa, on wynujden будет şo granitsalaram açmaly bolar, reforma geçirmelem bolar, hemme zat etmeli bolar, No opet-taki Власть остаться. Опять-таки seniň aýdyşyňa görä o ýene как как это называется наблюдатель да насчет этого да ýaňky aýdan zadyňy. Он не сможет ни нейтральным быть, и ни наблюдателем не сможет он быть, потому что, ну, понятное дело, а, э, ýurda наша, вот Турция не, не может, например, наблюдателем быть, потому что aşagynda э, kürt, ну, kürtler bar, zatlar bar, границу переходят, бомбят. Вот он точно так же должен будет и, и, и нейтралитет свой отменить, и реформу провести. Не дай бог, если эти вот эти группировки güýçliräk bir çyksalar, Aşgabat у них под брюхом. Geçip zat etseler, o gaçyp gider o adam, bilýäňmi? Он до того трус, он э, adamlar aýdýar, вот девочка говорила, şo men aýnalar ýapdyrýa, seret, ну, то есть все выключить и тихо, мирно сидеть, чтобы он пока не проехал, hiç zat etmeli däl diýip. Вот э, şoň ýaly, şoň ýaly bolup ýaşarys, потому что, ну, başga alaç ýok. Единственное, meniň umydym şo ODK. ODK bir zatlar etse, şol adam üýtgeýär, его заставят просто. Bolmasa hiç hili zat etmeýär. Bir, e, опять-таки, e, bilesem, это e, в теории, да, eger-de bolsa, eger-de где-то что-то, нет. Men более приземленный meniňki, hormatly watandaşlar, скажем так, да, men не знаю, bu efirler примерно, да, могу сказать, общение просто halk bilen и политический вопрослary, gündemde bolan zatlary, bizleriň жизнимizde или же событиялary обсуждать etmek, во что вольется это, men bilinmän. Просто тупо edip oturman. Hawa. И, кстати, bu прямой efiriň özi и YouTube'da hem gidip oturan. Hawa. Hormatly şu ýanda izleýjiler, basyňlar laýkyňyzy, жалеть etmäňler, бесплатно. И просто, знаете, надо с чего-то начинать. Опять-таки, bu ýerde girediler там нас здесь учат там, надо это, да, köpüsiniňki адекватно zatlar, köpüsi неадекватно, и бла-бла, sen aýtdyň да, вот, не надо, короче, это, их брать, да, нет, halkyň давлениесini götermek üçin ene olar gerek. Без них ösüş bolmady, понимаешь? И просто-напросто men alaman иногда хочу понять их, вот этих, чем они вот это мотивируют, мотивируются, да, почему они так хочется понять, да, и ну, порой не удается, soňunda olaryň ädigide duran zady Türkmençe Угла гонять edeseň, bir minut. Угла загонять edeseň, bular gaçyp giderdiler. Düşünesem, sögüp, sögüp gaçyp giderdiler. Потому что başga şansy ýok. Düşündiň, адекватный jogap berip bilmedikleri üçin. Вот как-то вот так я думаю, да. И bu ýerde Дуся söz aljak bolsaň, a, buýur, it's me пока zatda какой-то işim bar dedi. Balyga geçirelim. Суммирую, diýjegim şu, Алей, eger-de вот нашим регионом, нашей страной bir zat, bir zat ulurak bir касаться etse, bir waka касаться etse, şo только в таком случае какие-то международные организациялар э, начнут вот, э, больших оппозиционеров Туркменистана спонсировать, поддерживать и şol üýtgeşme tarap bir ýol tutarlar. Пока ничего нет, у нас здесь песочница. Hiç kim zat edesi gelenok, никто не с нами не интересуется, пока никому не, мы не интересны. Bir zat bolan ýagdaýynda на первую очередь Турция начнет кричать больше всех. Türkmenistanlylar meniň doganlarym, zatlarym diýip, ýaňky Бердымухамедов, угнетатель, диктатор, zat diýip, его начнут смещать. И я уверен, что у них уже давно кандидат taýýar o zada. Может быть, кто-то из вас там выберется, как näme. Я уверен, уже давным-давно они с ним работают, давным-давно они с ним näme edip Эти вот эти мелкие сошки, которые приходят на твой эфир, они даже не в курсе насчет этого. Там есть люди, которые уже давным-давно с ними в контакте, и ertir bir zat bolan ýagdaýynda просто его выпинут и другого поставят кандидата на месте. Ну, хотя бы, чтобы он внутреннюю политику помягче вел, чтобы дороги открыл, чтобы у людей adamlarda el kisesinde bir jübünde pul bolsun, öýüne gaýtmaga bir возможность bolsun bir şoň ýaly bir lider goýsalar men ýaman uly umydym bar şo zada. А так başga zada umydym ýok Türkmenistanda. Ну, то есть там вы, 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 выберется там первое место там по газу, или, или, ну, это все сказки. Туркменистан никогда этого не будет, и не было, и не будет никогда такого. Да, кое-где и соглашусь, seniň aýdanyň bilen bara. Спасибо saňa. И bu ýerde balyk, balyk, buýur Murat. Eşidipsiň balyk? Eşidip otyryn. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Watandaşlar gowumyz? Aleýkim selam hemmäňize. Aý menem goşulýan seni dogrusy şu menem bar şuň içinde. Ýa bala balaň aýdan ýaman gowy gürrüňler aýtdy. Dogrusy Emir Nury hemme Dursoltan bar jigimiz. Menem podderžiwt etýän size. Başga näme diýeýin watanymyzy bir şu ýykaly-da şu diktator režiminden bir adalat bir bolsun diýen-de. Bir adalatly ýaşaly. Meniň bar umydym şol. Deňlik bolsun dünýä. Halkymyz öyle baý garyp bolmasyn. Alişer, Hemmämiz deňlik ýaşaýlyk. Alişer, ben gitsem olur mu? Bir minut brat. Balyk gutarsyn. Men aýt Men aýdyp boldum Alişer brat. Spasibo. Isleseň şeýle diýeň meni. Spasibo goşulanyňyz üçin i minnetdar. To что Bolýa men çykdym onda bolýa. Bolýa Alişer. Spasibo balyk. Rahmet eke. Rahmet. I Zat Haýytow daway şu mugallym didi. Mugallym, mugallyma söz bereli. Şo mugallym eken. Tamam. Mugallym. Alişer mugallym diýip ýazypmy? Gowy okap gör hany. Magtymguly. Ha, pardon. Buyur Magtymguly. Okuw okamadyňmy kiçikäň? Ýok, Какая разница, да, ошибся, Okumadyk. Э, теперь конкретно давай э, зашел. Я. Ну, sen Gurban Asos, наверное, да, мен как понял, да? Ова. Ýok, erkek ýa gürleşip bilýän. Çykarma. Çykarman gürleşip bilýäňmi sen? Arkadagyň kim? Gürleşip bilýäňmi diýýän. Men arkadagyňy bilin, soň gürleşjek. Daway. Arkadagyň kim? Sen çykarman gürleşip bilýäňmi? Men bilemen eslerim. Podожди. Arkadagyň kim? Soň razgowora başlaýmyz. Okey. A, Hudaý meň arkadagymlaý. Sen indi gürleşip bilýäňmi? Sen arkadaglar jemaatyndan Haýytow, bir minut. Sen arkadag jemaatyndanmy ili emezmi? A, saňa kakoý raznica saňa? Sen soraga jogap ber. Saňa men sorag ber utma. Sen jogap ber soň men seni Seň soragyň gyzykly däl how. Sen okuw okadyňmy okamadyňmy? Nihuýa sebe seniň seniň soragyň maňa gyzykly bolsunmy? Idi naýfi Içinem sapok daza. Sen arkadag jemaatyndanmy? Diňlesene bolýa. Näme ýöne ýamanlap ýörsüň? Bolmydy. Sen arkadag jemaatyndanmy ýokmy? Saňa haýsy bolsa gowdugyny aýtsana bol. Şu arkadag jemaatyndan bolmasaň ýagşy bolady. A şondan bolsaň gürleşeňok ha. Da sizler bilen Gülýän ýurdumyz bar-ow näme ýamanlaýaň. Что обсудить, понимаешь? Düşüneseň? Gülýarak ýurdy näme üçin ýamanlap otyrsyňyz? Oý dalbaýop kim ýurdy ýamanly oturan nirde ýamanladyk kaýsy söz bilen ýamanlanady aýt gany. Öw ýöne problemamyz bar näme. Podожди wopros blät otweçaý nime dedi. Bizä ajam bolsak tok diýip börs. O dalbaýop bolsaň hawa dalbaýop bolsaň menmi winowat blät. Sen dalbaýop bolsaň menmi winowat sen rakom ýaşamagy öwrenipseň. Sen diňle Diňle-de, sögmelimi şuma, men saňa sögdümmi? Koneçno, sizleri ne to što söýmeli, sizleri kulagyňyz tekine şapalak bilen waspitad etmeli. Bolýa, gel sen uraý, gel bir sapa uraý bol. Gel ýöne Türkmenistana. Inşallah, karar. Sen sabyr et, baramyz. Baramyz. Sen sabyr Adam, et. sen ýöne adam çykarýaň gürleşi bileňoga. De saňa wagt ýitiresim gelen ýok. Bilesem iň dorogoý nime şu wagt? Wagt. Saňa harjama meniň prosto ne Sen haçu. tak wagtyňy ýitirip otyrsyňa. Tak ýitirip otyrsyňa. Sizler bilen nimeni gepleşeli Gurban Asusy. Sizler Arkadag Alişer. jemaatyndan gelip sizler bilen nime dialog kurup bilemiz tupymi bile kotory argumenti bolmydy kaçan sorag berseň ugla kyssaň sizler sögüp kaçaslar eje bajy patamu şo sizleriň öýüňizden nahuý s utra bile turdyň eneňe ataňa salamaleýkumyňyz şo ejeň bajyň dep Ani Çok ani sizler twary zaýetym. Ani ani twary zaýetym. Heh. Buyur Haýytow. Ani twary zaýetym. Buyur brat Haýytow Okyp söz sende. Boş ver okyp o. o huy pilotu biraz abhuislet Mert'im ondan sonra kapatmalıdır. E zaten Ben, zaten ettik şu ben zady. gülesim Vatandaşlar geldi meniň var ya. hesabymy takip etseňizler men taze hesap açtym. Dawayte biraz az bir boluňlar. 1000 podpisçik toplaly. Abla çok aylardan kellemiz çıkamadı ki. Herkes üstümüze geldi Eee geldi onaka geldi. gepleri koýaly. Onaka Gara, gepleri ni Haýytow, w koim sluçaý. ýagny seniň naşot etowa hazir eşidip oturan zatlaryňa bir kakoýto mneniýaň bardyr, buýur. Söz sende brat. Aka siz eşitmediňizmi nime dedi? Nime dedi eşitmedim Yok men. yok. Tamam Vallahi yanlış eşitmedim. gepledim. Yanlış gepleşim. Yok. Prosta ben Yanka Aydan Türkmen Aka onaka bizim gepleri üstüm wapşe tamam. wopşim aýtmaň. Hiç ýerde Nime, hem Tamam aýtmaň. nime yok dedi men üstümüze düşünmedim ki. Boş yok beriň çok dalşy devam. yok. Tamam. Ben неправильно gepledim Ayşe. Onda e, Извиняюсь. перед народом надо извиниться, brat. Sen kätde jemaatyn Именно öňünde aka oturupsan. salam. Tamam. Извиняюсь dedim ya. Извиняюсь. Не передо мной, O перед yankı jemaatyn yankı öňünde надо извиниться, если ошибаешься, izin, да, вот bolady adamda. извиняюсь. Извиняюсь. Yankı gelen prosta üstümüzden günler de geçti biliyor musun? Ну вот, ну вот, конечно. Подстебать, поиздеваться. Понимаешь? Ben И izdivaç bunu izdivaç eden tek oldum. Ben sana açtım ya Alişe ayırma dedim. Ben gepleyeyim dedim. Sen karışma dedim. Ben sustum. Bir şey yok, demedim. e, nimesine, Apaşka sen nime, u, u senden bilen ne diyalog kurup apa, bolmady ki. Apaşka Bunlar senden ne iznini soruyorum. Yo yo men sıkıntı. problema yok aka. Только nekrasiwo onaka zatlar etmek bize kep ketdi Yok adamlar düşünüňizmi? bizde bizde ayrımcılık başladı şu an. Gerçekten diyorum. Şartlar Özümiz şartlar şu bile geplerden başlymyzda özümiz winovat şoňa. Nime dedi ya men He, tak bakın düşünmedim. apa Neyse maňa e, Haýytow bratan. E, Heh, bize u, u tema büyün emez bratan. Şu gün tamam. başka tema. Sen az eşidi gel oturupsan da. Düşünüpsen. Ama по этой теме sende bar bolsa bir zat давай bratan. Ili hem sözü azada geçireli. Ili же Geçir e, Azat. Geçir geçir Azat'ı. Geçir Azat. Tamam. Спасибо Men sana ýaňy e, Haýytow geleniň üçin başgalary hem alayım brat. Minnetdar sana brat. Aka men çykaýynmy? Eyvallah. Ova ülke. Пока e, Tamam. istersen işin bolsa çık duş. Tamam. Olmasa hem ova arkaýyn otura ülke. Mhm. Спасибо sana Haýytow. Ýaňy men da telefonum zawisat etdi de bla bla näme bir tarapla aýyrmak hakynda zat diýip gürrüň edip başlady welin. Kollektiwni bezopasnosti goşulyk ODKP zat diýip näme etdi. Şoňa mene dogrusyny aýtsam bla bla sen hiç bir mahal Türkmenistan indi neytralny statusy bolup dursa bize bir döwlete zawisimy bolmarys. Iň bärsi şu Turan meselesinde ekonomiski, kulturny razwitiýe meselesinde bütünleýin doly agza bolup bilýäs. Ýöne woýenny e, meselesinde hiç ýere agza bolup bilmeýäs, потому что e, esasy ýene de o- şu Türk Turan goşun näme meselesinde benefisiar Türkiýe bolýardy. Основной e, para näme maýa goýum goýýan. Häzirki seniň hem ODGB-niň hem şol kollektiwny bezopasnost OTKB onuň hem esasy benefisiary Rossiýada. Yok ODKB däl. Ee, Organizatsiýa Türkski Gasuda. OTK, OTK. ODKB däl. Men ýalňyş ony da eşidipdirin. Men hem E, aýdartym dogrusyny aýtsam eger ODKB diýen bolsa azat men hem aýdartym. No OTK da oturan o. O kollektiw e, kollektiwni bize dogry aýtýar-da e, esasen şol e, Türki döwletler arkalaşygyna de, e, eger agza bolan ýagdaýymyzda doly ygtyýarly. Ol e, näme ykdysadyýet we esasy gümrük e, telekeçilik meselelerinde g- gowy iş bolýar-da. Näme üçin indi e, mysal getirýän Türkiýede satylýan bir manatlyk kiçi suw bolsa, şonuň logistikasy bilen bilelikde hasaplap Türkmenistanda hem 3 manada satylmak nämesi bolýar-da, peýdasy bolýar-da. Потому что внутри союzyň içinde e, näme bolardy? E, şol sadece gümrük e, pajy bolmadyk döwlet hökmünde geçýär. Paç diýende şol na- nalogy bolmadyk döwletde. Ýöne ýöne e, Eger doly agza bolan ýagdaýynda şeýle bir şertleri barda onuň eger woýennyý strukturasy, rebrosy gurulan ýagdaýynda biz eýýäm uje neýtralnyý statusda boldugymyz üçin biz oňa ograniçennyý ýagdaýda şol zat etmeli bolýarys ýene-de. Assosiirowanyý çlen diýip. Bir zat bir istoriçeskiý parallel aýdyp bereýin. Wot wse dumают hemme kim pikir edýär ikinji dünýä savaşyny bileriňiz Gitler Ýewropany basyp alýar. Bir ýekeje bir döwlet olam Şweýsariýa gelýär ony diýenok sebäbi Gitleriň özi birinjiden alanda neme iskusstweniý bir adam iskusstweniý getirilen şo bir kakoýto bir ýewreýler Izraýyla golmak üçin bir goýulan adam neme üýtgeşme etmek üçin. Şol näme üçin neme diýenok Şweýsariýa sebäbi Şweýsariýada hemme kimiň hemme kişiniň pullary ýatyr şo taýda. Osnownoý finansirowaniýe Gitlere naprýamoý gidenokda Şweýsariýanyň üsti bilen gidilýärdi. Şonuň üçinem diýilenok, sebäbi Ýewropanyň özi şol kontrolirowanyý haosy döredýär, özem şol kontrolirowanyý haosy hem ýok edýär şo moment. Gitler özi ýok edýär. E täzeden gurup zat edip, infrastrukturany täzeden gurup zat edýär. Türkmenistanda näme üçin buň ýaly zat bolup bilenok? Türkmenistan birinjiden-ä musulman döwlet. Ikinjiden-ä Türkmenistanda zainteresowany oň ýaly zat ýok. Bize bankowskiý bir neme razwitý däl. Bizde intäk bir Visa bilen Mastercard ýöredi bilemzok. Ikinjidenem türkski gosudarstwa girmeli obязательno girmeli bolarys. Näme üçin sebäbi aşagymyzda egerde Yrakdaky ýaly tam Siriýadaky organizowany gruppirowkalar bar dörese olar obязательno döreýär. Şolar Türkmenistanyň neýtralitetine seretmeýär başga zadyna seretmeýär. Girip aljak zadyny alyp seni kapyrdyp girýär ýurduňa seniň zadyňy alýar gaçýar Türkmenistan Hökmany suratda şol nemene girmeli bolýar şo OTK. Şol Türkiýäniň woýennyý bazalaryny girgizmeli bolýar. Oboronasyny güýçlendirmeli bolýar. Şonuň üçin hem aýdýan men. Şol granisalaryny hem açmaly bolýar. Sebäbi OTK-nyň birinji talaby granisalary açmak. Türki döwletleriniň arasynda hemme granisalary aragatnaşygy açmak. Türkmenistan пока şo В Европе, да, или бывший СССР. Да, как в Европе, да, как в Европе. Вот Шенген boýunça girýärler, Ýewropa любой ýurduna, Ýewropanyň любой ýurduna şo Şengen boýunça girip bilýär. Türkmenistanda OTK-da Näme bolanda-da bar-a. Näme bolanda-da şu daş etsin Allajan şu türkler bilen bir açma bolsun şu türkler bilen bir açma bolsun. Dur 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 gitme. Bir sekund. Özbegistan, Gazagystan, Gyrgyzstan bilen açsa bolýar, Täjigistan, Orsýet. Türk bilen bir açma bolsun daş etsin. Ey, Başga türkler o. Ey, dur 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 dur. A sen a seniň halkyň milliondan narda, bir milliondan narda halkyň çölde işläp ýören. Sen nämäniň gürrüňine dupsaň, bratan? Yzyna geläýsin näme? Mejbur açmaly bolýan. Sebäbi Türkiýe nomer odin güýç Indi indi halk o taýda diýip o taýsy bilen açmaly diýilýän zat. Ýoga şeýdilemi? Bolýa häzir özbek bilen gazak bilen Ýo dur dur özbek bilen gazak bilen Rossiýa bilen açan Rossiýa geçip gidäýsin şo bir million. Gitmesin Rossiýa. Nime üçin bize patsanlar gidip Ukrainada ölsünmi? Hä? Nu et. Muňa seret göni Ukraina ýapyşdyraýýaň Alişer. Смотри, смотри, давай вот чисто. Moşennik ol Bir türkler. sekund, смотри. Чисто gep, şu zady чисто alamyz da. Не надо, men не politik. Men saňa na prizemlёnном объясню. Menem politik däl. Смотри, bizleriň kulturamyz, kulturamyz e, türkler bilen aýny. Taryhymyz bir. Ýok. Düşündiňmi? Смотри, смотри. Men, Taryh men bir bolup вообще biler ýöne bilsem, kultura aýry bir däl. Не сторонник того, чтобы, bilesenmi, da nezavisimostymyz bolsun, da neytralitetimiz bolsun, düşünesenmi? No, gramotnyý bizere rukovoditel gerek, düşündiň? Ili вообще parlamentskini döredibiljek rukovoditel, soň parlament, i bizer, чтобы, bile, просто я хочу нормально жить, понимаешь? Düşündiňmi? Это все хотят, ýöne şu matlara gep rukovoditellik meselesinde däl-a. Şu mat gep gep nemäni açmak meselesinde. Kalawaraly, kalawaraly şu şu sistemamyzda da, понимаешь? Açjak bolsagam türkler bilen açaly, bratan, zaçem s Rossiýaý? Rukovoditelь meselesini hem şo OPK goýup berýär. Moşennik o türkler Alişer. Moşennik bolsada şolar ekonomiçeski razwity döwlet. Şonuň tehnologiýalary bar, armiýasy bar. Bolýa soglasin. Türkler Russiýa bar ertir öz gün içinde ertir bolýa gün gowudyr. Russiýa ýykylyp galýar. Seň habaryň ýok. Sen näme gitjegiňi Rossiýa hiç zadam bolmaýar. Rossiýa hiç zadam bolmaýar Rossiýa. Sen häzir seret oturaý. Öňem aýtdym. Ýok. Sowetskiý Soýuzy ýykan adamlar Rossiýanyň iki esse dva şota ýykýar. Sowetskiý Soýuz ýykan adamlar Rossiýanyň dva şota ýykýar. Rossiýanyň içinde özleri bir topar neme predatel. Sen Eý, şu näme jedel etmelem bolsa, şu Sowetskiý Russiýa Soýuz ýykylmaýar-laý ýykylmaz diýip şu. ýören adamlar ene Eý, näçe sa- ýyl ene 60 ýyl boldy. Uje 60 ýyl suşestowat etdi-de ýykyldy Sowetskiý Soýuz. Şeýle Sen bir ýagdaý Russiýany bar. näme Bla bla bir minut. Sen gel şu ozalky Men tema size bir zat gaýdalyp-da aýdaýyn, adamlar. Goşulma Bir ara. min. Içmi, goşulma ara gaýrat et-de temany üýtgetdiň-de. Birinjiden Biziň Türkmenistanyň çäginde 5 million halk ýaşaýar diýelikde, mysal getirýän-de. O sadaja mysal getirdim. Indi biz hem şu woýenny sotrudniçestvo meselesinde hem e, Türki Döwletler Arkalaşygyna doly agza bolduk diýelikde. Bla bla. Türkiye Respublikasy Bla bla. özüni Owa, e, Türkiye Respublikasy özüni bütün dünýäde hamala bir gegemon boljak ýaly görkezýär-de. Şol e, näme, Srednezemýede esasen şo arap döwletleriniň arasynda Gresiýa bilen duşmançylygy bar, Ermenistan bilen duşmançylygy bar. Onda Türkiye büyün ertir bir ýeri bilen uruş etse, senem goramak zorunda galýaň Türkiye. Ne bu abla? Şol Kim bolsa bolsun ýöne türk bolup bolma bolsun. Hiç bir gaýa ýapaý men garaşdym seni. Indi men aýtjak bolýanym, biz bitarap döwlet hökmünde galyp, bitarap döwletinde hökmünde galyp, harby harby bir näme gatnaş gatnaşmana aýralyk. Eýran bilen Afganistan howpy bar, o anyk. Ýöne şeýle bir ýagdaý bar. Hökmany suratda çagyryş boýunça harby gullugy ýatyryp, borçnamalaýyn harby gulluga geçmek, esasy toprak birligimizi goramany we gerek bolsa daşary ýurt watandaşlaryny, daşary ýurt watandaşlaryny, edil Fransiýanyň tejribesinde ýaly, inostrannyý legion hökmünde naýomnikleri saklamak, Şolara dostoýno zaten fransuskiý legionda po-moýemu ýalňyşmaýan bolsam 1700 ýewro aýlyk tölenýär. Näme Türkmenistanyň býujeti ne potянет diýip pikir etýän. Eger biz industrialnyý döwlet Türkmenistanyň býujeti potянет. Ne potянет. Türkmenistanyň býujeti potянет. Ýöne men gürläp dur. Içmi. Aý nätdiň muny gapçany etdiň bari. Näme üçin zatykat edýäňaý men Azat? Düşünmedimlaý men öz sözüňi Men goşjak Dikran bolýan aga, seň men diýip oturan zadyňa. Men garaşdym-a sen gürläp bolýança-da. Men arasynda kommentariýa zyňasym gelýär, şoň üçin zyňýan. Eý bolýa gürle sen. Aýtda indi aýtda men kommentariýa zyňjak sen gürläp oturan zadyň Azat, üçin. Azat. Ýok, Seret, ýok. Türkmenistan, Türkmenistan eger OTK girse, kanun e, strukturasyny kanuny değiştirmeli bolýar. Sebäbi OTK birinjiden soýuz. Soýuz Türkmen e, eger e, Türkmenistan neytralny statusynda galjak bolsa, onda e, hiç hili soýuza girip bilenok, woýenny soýuzlara girip bilenok, başga soýuzlara da girip bilenok. OTK şo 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 taraba barýar. Eger-de woýenny soýuz woýenny soýuzy baglanyşsa Sentralny Aziýada. Bla bla. Bla bla bratok. Alişer çykarjak Bla bla. Bir zat aýdaýyn ha. Bir zat aý bir zat aýdaýyn şu türkde türkler bar öz ýurdunda türkde normalnydyr belki-le. Ýöne şu türkler daşyna çykýar daşary ýurda meselem Orsýet, Amerika ýa Türkmenistan şol bolsun Türkmenistanda da kän türk bardy. Daşyna çykýar Gaýrat et, nasionalnyý Ýüzüňe gülüp ýylgyryp seredip yzyňdan pyçak sokmak bilen bolýar olar-la. Lýuboý Sen ne imeýiş prawa bir tä kätde halka. Во многом, во многом прав. Aýtmaga. Dalbaýop. Içmi. Dalbaýop sen. Birinjiden birinjiden o bilişini ötüyor şu wagt e, Türkiye'den hem e, bizi izleýänler zat etýänler bar ya şu millet çydamsyzlygy döretjek bolýar da nasional inisiatiwimiz näme etjek bolýar. Ol men aýtjak bolýanym ýene bir sapar aýtýan. Biz dogrudan hem e, Türki Döwletler Guramasyna doly e, agza bolmaly. Mysal getirýän e, şol sanda eger bir taraplyk Berdimuhamedow prosta bir Türki Döwletler Alişer salam aleyküm. Waleýkim dur Taýmaz. Aýdy bolsun Azat. Sabyr. Türki Döwletler Guramasyna gatnaş Türki Döwletler Guramasyna gatnaşmamazlyk etjek bolsa o Berdimuhamedow belli. Näme üçin biz garaşsyz döwletler arkalaşygyna Nerede Alişer? Ey näme bolýar ey? Buyur buyur. Garaşsyz Döwletler Arkalaşygyna doly agza atdyk 2002-nji ýyla çenli şo Boris Şyhmyradow Rossiýadan geldi üçin şondan soňra Sapar Ataýewiç biz diýdi bir assosiirownyly agza boljak zat diýip şondan çäklendirdi. 2002-nji ýyla çenli biz Garaşsyz Döwletde SNG Döwletler Guramasyna biz doly agzadyk. Şonuň üçin men aýdyşym ýaly türki döwletler biziň nämemize peýdaly bolýar? Tamožny soýuz hökmünde şol gümrük nämeleri paçlary tölenmek meselesinde arzanlyk bolýar. Medeni kulturny nämemiz dogry olam gowy bolýar. Wiza sistemasyny galdyrmak zaten turist getirmek meselesinde olam ýene-de peýdaly. Ony esasan ozalky Garaşsyz Döwletler Arkalaşygyna degişli bolan döwletlerem biz wiza sistemasyny galdyrmaly ortadan. Näme üçin diýende ol Türkmenistanda önüp ösen doglan we eje kakasy şo taýda mazarda gömükli etnik azerbaýjanlar bar, ermeniler bar, ruslar bar, ukrainaly. O millet känli. O aslynda seretseň biziň ykdysadyýetimize peýda bolýar. Näme üçin diýende olar biziň Türkmen howa ýollarymyz bilen uçup bilet alyp satyn alyp biziň Türkmen howa ýollar bilen syýahata gelýär. Biziň otellerimizde galýar. Bu bize girdeji Это getirýär. развитие, Potok walýuta. Azat. Это развитие bolady bileseň, реально. Вот о том, о том же я и говорю. Şol E, men gelse şol şol granisalar açmaly bolýar, polny açmaly, polny ekonomikany integrirowaniýe etmeli bolýar şol OTK bilen. Как типа как в Советском Союзе edilen ýaly bulam şoň ýaly zat. Eger şo şol adama gorkak birinjiden Berdimuhamedowlar. Şo zady etmeli, şoň üçin şony aýyrýarlar. Поставить другого человека, который внешне будет привязан к Турции, şo, а внутренне уже будет вести еще более-менее понятную политику. Sebäbi şo OTK-nyň gurallaryna laýyk bir politika, ýollar açyk, ekonomika açyk, swobodny oborot walýut, hemme zat şoň ýaly bolýar. Oňa çenli o этот дурачок на это не согласен, он специально ставит, чтобы мы разницу почувствовали, понимаете, чтобы мы разницу между хорошим и плохим лидером почувствовали. Ene şoň ýaly-da üýtgeşik bolýar. Olar специально şoň ýaly adamlary goýýar, ene şo häzirki Berdimuhamedowlar, чтобы мы страдали, başga biri alternatiwa gelen wagtynda biz şony goldar ýaly. Düşünýäňizmi? Şo tirany ýok edýäs, i Berdimuhamedowy ýok edýäs, i beýleki nimeni goldaýas. Olam bize şo Aýyrýas, ýok edýäs, aýyrýas bolady-da, skажем tak. Bla bla. Men seň bilen şu meselede ylalaşjak däl. Biz näme üçin Kreml hökümetini Ankaraya çalşalyk? Sen şu wagt aýtdyň-a, Birinjiden biziň gan, biziň gan garyndaşymyz olar. Bir ikinjidenem olar din garyndaşymyz. Nämeniň din garyndaşy? Birinjidenem musulman olar. Sunni musulman olar birinjiden, ikinjidenem gan garyndaşymyz. Azat bla bla bir sekund. Dawayte watandaşlardan soraly. Hoş geldiňiz apa. Buýruň. Ýok, Alisher, men mümkin bolsa häzir sorarsyň. Näme üçin biz dogrudanam öz garaşsyz syýasatymyzy alyp barmaly däl? Biz hiç kime meňzemeli däl. O wot biziň iň gyn gynanýan ýerim bar. Hemişe biz birine meňzejek bolduk-da. O ozal Seljukly döwleti zamany resmi döwlet dili hökmünde we praktika eden dilimiz pers dili boldy. Ondan soňra Rossiýa imperiýasy geldi, biz ruslara meňzejek bolduk. Häzirki demokratiýa boýunça biz amerikanslara meňzejek bolýarys. Ýöne koneşno же ame demokratiýa meselesinde Imperialistik kelle bilen zat edýän, imperialistiçeskiý nemeler bilen zat edýän. Türkmenistan kiçi döwlet, ty paými, Türkmenistanda ýok oň ýaly myşleniýe. Türkmenistanda ne может этим всё отдельно вести жизнь. Tejribe etmeli. Bla bla bir sekund. Dosluşaýyn. Okey Azat, okey. Okey. Apa, buýruň. Siz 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 kadykarysiz. Men, naprimer, bla-blaya katylamam, потому что Türkiýede İHA-lary bar, SİHA-lary bar, bu insansyz hawa näme samolýotlary bar ýa, bir-de näme F 35 leri bar, mesela F 16 lary alyp bilmedi, F 35 leri bar. Men onuň üçin katylýaryn bla-blaya, çünki Azerbaýjanda da Armeniýa bilen styçka gitdi, gitdi gördüňiz nämeleri, İHA-lary gönderip orda näme etdi, kapatdyrdy uruşy, Türkiýe girdi orda da ýardamjy boldy. Iranda da toçno tak же türkmenleriň nämesi territoriýasy bombalandygy zaman gitdi Erdogan gepleşip nämege Putina sen orda türkmenler bar türkmenler bar diýe ama Putin de anlamıyor ne türkmeni diýo türkmenler Türkmenistanda diýe halbuki orda Irandaki türkmenleri bombalap ýatyr ruslar o orda da näme girdi şolar insansyz hava araçlary girdi orda da ýardamjy boldy. Biz ne türklere meňzeýlikmi indi Durany gelejek gaýrat et näme üçin biz öz türkmenlerimize meňzejek bolamzakly. Türklere meňzelim demedik yani böyle bir şey olursa. Soýuzda oturan soýuz bol bolsa dedi. Men dogry düşündimmi size? Aýdyp oturan zadyňyzy. Düşündim. Ýaňy bla-bla Eğer öyle bir şey olursa Gelneje. Bir sekund. Azat, Azat, дайте договорить пусть. Договорить, я вас очень прошу. Дослушаем э, gelnejemizi и Максы diňläli. Их, у них тоже свое мнение есть. Buyurun. Soňam biz tamamen Türklere meňzeýelim demiyoruz ki biz Avrupa stan Türkler de şu Avrupa standartlaryny alýar. Näme bolsa Italyan, näme Germanskiý zakonlary, şu ýerde de zakonlary, Şweýsariýanyň zakonlary, Fransiýanyň zakonlary, orda bir şey boldumy şu Türkiýede de bolýar. Zakonlar näme edip durýar, değişip durýar. E biz biz näme üçin o Avrupanyň zakonlaryny almaýalym Azat? Gele, sen meni soňuna çenli diňlediňmi? Men dünýäde nirde gowy zat bolsa şony almaly, özümizde tejribe etmeli diýýän. Hawa, hawa, Amerikaya meňzet. Dur diňle-de gaýrat et. Biz Türkiýä meňzejek bolmaly däl, ýa Amerika meňzejek bolmaly däl, ýa Rossiýa meňzejek, ýa Hytaýa, ýa Ýewropa meňzejek bolmaly däl. Dünýäde nirde gowy zat tejribe edilýän bolsa, şony almaly-da Türkmenistanda tejribe etmeli. E men menem şony diýýän başgalaram şo gowy zatlary başga ýerlerdeki Ha gowy meni zatlary diňläňa alyp özümize gelneje tejribe meni edýär. diňläňa sen. Eý tamam seni diňledim. Meňze meňzemeli diýýäň. Ol meňze meňzämiz ýok это мы разные strany raznyý strany raznyý narod meňze meňzämiz ýok dilimizem üýtgeşik. Ýöne diýjegim bir soýuz bolan wagtda ine ors orslar bilenem bir soýuz bolduk şolaň dili ors dili. Şol şu wagta şu adam ors dilinde ýarym ors dili ýarym türk dilde gepleşip ýörüs ýarymym türkmen dilinde. Näme üçin türki dil bilen orslar bilen soýuz boldy-da türki dil bilen türk bilen soýuz bolup bilmez. Sen sen maňa şony düşündir Azat. Men itagam biz paçti meňzäp dur dilimizem meňzäp dur dinimiz bir ganymyz bir taryhymyz bir näme üçin biz üýtgeşik bolaly neme edeli biz neminuýmy şolar bilen soýuz bolar sebäbi Rossiýa ýykylyp baryp otyr Rossiýa seniň zadyňa çele işem ýok egerde Rossiýanyň bir kakoýto bir ozaboçennosti bar bolsa bolan bolsa Sentralnyý Aziýada esasanam Türkmenistanda şu türkleri ýok ederdi şu ýerden bilýäňmi şu türkleri srazu že ýok ederdi diňe rossiýskiý kompaniýa bärde bolardy ýöne ýok Nyýazow praýelno edende Şu ýere girkizdi türkler. Türklerem şu wagt asta ýuwaş bolsada Türkmenistany otaka girkiz otyr. Şu wada prosto poddawki etdi ine granisalar wizowy režim geçirdi ýöne Berdimuhamedowyň nähili nedogowarýony sposobnyý bir lider bolanyny görkezýär düşünýäňmi? Ertir birigün şu OTK-nyň özem ýok edýär şu adamy. Okey, Şonuň üçin daway odnu näme sekundu. Men kara, men soňunda prokommentiruý, öz mneniýamy aýdaman. Maks, Buýur seniň mneniýaňy eşideli brat. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Ýakynrakdan. Eşidileni ýok. Gowmysyňyz gowmysyňyz? Alşir. Şükür. Alşir. Ýakynrakdan Maks eşidileni ýok. Pažalsta. Telefona Mikrofon bir ýok. zat boldy şu gün. Barýam sesim? Hawa gel oturan buýur. Alşir, o ine gelýärler-ä daşyndan aşakdan bara erbet zat ýazyp ýa prinsip etmäne gelýärler-ä bilýäňmi? Aha. Men size guwanýan spasiba edýän hemmäňize Alla ýalkasyn begenýänem guwanýanam hemmäňizede aşakdan prinsip edip gelip ugradylara biderek tersine çekip gelýälera Aha. Bir efiri efiri zaýalaýaňyz şolar efiri zaýalamak üçin gelýär alşir eşitdiňmi çala o zadyny neme etdiň aýryp goýber aşakda men siz üçin oturýan günde her gün oturýan men ýöne prinsip edibilemok ýene edibilemok şoň üçin men giremok. Tamam. Tamam uçtýom brat Max. Şol Bazar ýok. aýynyň biderek efiri zaýalaýaňyz men uly sizden hemmäňizdenem uly ýaşym ama aýyryň biderek efiri zaýalaýaňyz biram nerwiňizi zaýalaýaňyz geljek asuda meňki ýaly spakoýna gelsin goşulsyn mende goşula men gelmesemem siziň arkaňyzda gitseňiz menem ýörýän ýöne Eyvallah. Spasiba herekediň Alşir. Sylaýanam hormatyňyzam bar ýanymda problem ýok hemmäňizede ýöne aşakdan gelip ýazyp geçsin ýöne almaň efir zaýalamaň. Eyvallah agam spasiba size Max Max Şoň üçin 77 geldim başga zat däl. Minnetdar Minnetdar agam spasiba. Ýanyňyzda arkaňyzda. Mesele Eyvallah. И şu ýerde Şahzod geldi. Давай ему тоже, у него тоже спросим. Спасибо, Макс. Alişer Men gel. çyksam bolarmy Men Alişer? çykamam. Siz Spasibo size apa geleniňiz Onu üçin. bir Janan apa. Давайте, aha, sag. Minnetdar. Salam aleyküm. Menem çykaýyn Ali. Spasibo bla bla geleniň üçin. Minnetdar. Menem asta ýuwaş zakruglýatsiýa edemen hazir. Şahzod buýur. Salam aleýkum diýme. Waleýkim salam. Daway Şahzoddan birinji girdi, ondan soň saňa söz bereli brat. Şahzod buýur. Aliş Alişer Daşoguzka Daşoguzdan dälmi? Ýok, Çarjow. Kakaya raznica Türkmenistandan men bratan. Ýok, raznica ne bywayt öyle. Ну давай, öz, poproşim bratok öz dilimizde türkmençe. Buyur. Öz dilimizde gepleşeli de bu. Tanıyorum Hayatta amaç ne? Ýagşy ýaşamak, adalat tapmak. Aha. Soň? Köp ýaýyn ýaýynyňyzy takip etemen da. Minnetdar. Liçni gepim ýokda prosto sizleriň aýdyp oturan zatlaryňyz bar, zatyňyz bar, gepiňiz bar. Şto bu Türkmenistanda kandy nowy barypdy, nowy zatlar diňe oturtmandy. Liçni hiç kimeden pretenziyam ýok. Prosto bir haýatda bratok sen, braçkam sen. Men 79 man. Zaten liçkamda ýazyp tutdy. Alişer. Tamam tamam aka. Amaç ne bu haýatda nu? Ya girdiň yeter soradyň men jogabyny berdim bratok. Tamam. Haýatda nu zat amaç? Normalny ýaşamak, adekvatny ýaş eý ýaşamak, normalny ýaşamak, adalat. Düşündirip bildimmi Şöhrat eke? Tamam. Adalat bilemem. Beçelerimiň gelejegi normalny bolsun, normalny döwletde ýaşasyn. Bol Şöhrat bratok näme şu biz öz ara gürrüň etýädik-de eşde geleniň üçin sagja bol ýaşuly. Azat Şöhrat eke. Kim Azat Halmyrat mı kim? Haýytbaýew. Garaň şunda däli Şöhrat eke. Minnetdar geldigiňiz üçin. Goşjagyňyz bir zat bar bolsa buýruň. Wrode bu siziň birinji gezek goşulyşyňyz bu efire. Takipde galyň, her efirde geliň, ne tolko meniň efirim, Azat Haýytbaýewiň, Nursoltan Taganowyň, Nurmuhammet Annaýew, Talyp Abbasow, Abdulla Orusow. Podpisasiýa ediň, diňläň, asta ýuwaş oba siz düşünesiz amajymyza bizeriň. Alişer men bir zat diýjek. Bu prosto diňlemän sizler näme men jiňläm jiňläp oturypman. Şo hiç kynza hiç hiç gandy pretenziýam ýok. Prosto diňlemän men. Şo diýjek zatym Türkmenistanda bir ketip geldim. Öz men özüm özbek. Daşoguz Türkmenistanly köýli. mı siz? Daşoguzly. Kakaya raznica Türkmenistanly siz. Milletiňiz özbek bolup biledi. Daşoguz köýli. Açyk açyşan aýtamam men hiç hili bir neyim ýok. Korkunjum ýok. Haýatda hiç, hiç bir zatdan açyşan gepleşip gepleşýän bilemen. Şto bu sizleriň nelerinizi tyňlap oturamam men. Haýatda inagda sizleriň aýtgan zatlaryňyzam bolan zatlaram bar, bolmagan zatlaram bar-da. Hiç hili kar karşy emes men. Zaten garaň Şöhrat eke eger-de siz şörde aýdylyp oturan zada hakykata garşy bolsaňyz özüňize garşy boldy boldy boldugyňyz bolady düşünesizmi? Men uwerin siz Tursiýada ýürepsiz dogrymy? Hawa Türkiýede. Türkiýede siz neçe ýyldan bäri? Ýedi ýyl. Ýedi ýyl. Men garşy siziň Tursiýada ýüremegiňize. Men bu hatel bir men emes ine şunaka efir aça duran adamlar efir açy aktiwistler dälde aktiwistleriň istegi şu hemme watandaşymyz Türkmenistanda beçeleriniň üstünde hatynyň ýanynda semýasy bilen. Ene-atasynyň ýanynda adekwatnyý, adekwatnyý dotupman bir dostoýnyý işde işläp, beçelerini bakyp, daşary ýurda tolko turizma çykmasy, çykmasyny isleýärler, düşündiňiz? Düşündirip bildimmi size? Alişer, men söz alaýyn men Alişer, Alişer, ma Ýa Tohrat eke, bir sekund. Azat, nime diýjek sen? Men tema üýtgär häzir. Şonuň üçin men aýdaýyndan çykaýyn, soň e, sabaha kadar konuşuldy. Men näme üçin ýaňky ol e, bir gelleje bilen näme bla bla näme etdim-de. Siz e, aýtýar, aý Türkiýe olmaly, türk modelini almaly. Olam aýtdy, men diýdi, türk modelini goldaýan zat etýän diýdi-de. Menem aýtýan, dünýäde nirde gowy zat bolsa, şony almalydan Türkmenistanda tejribe etmeli diýýändi. Biz birine meňzejek bolmalykda, Ýewro, Ýewrosoýuz, Amerika, Türkiýe, e, ýa Hytaý, Russiýa tapawudy ýok. Ýaňky bla bla näme diýýär, ýene-de rus näme, po ideýe rusofobiýa döretýär. Sen rusofobiýa bil birinjiden eger döwlet düşünje bilen düşünýän bolsaň, sen Russiýa bilen näme telekeçiligiň bardy, tijaretiň bardy. Sen şol manyda düşünýän. Sen esasy bolan halkyňy näle eşretli şonuň bilen söwda-satyk edip, şon ýaly zat etmeli. Mysal getirýän, sadaja bir mysal. Bilim sistemasyny Finlýandiýadan almaly. Bilim sistemasynda dünýäde Finlýandiýa birinji ýerde durýar. Sistemasyny diýýän. Medisina ulgamyny Izrail Ýaşmy men bitireýin-de mümkin bolsa. Izra Izrailden almaly. Saglyk saglyk sistemasyny Izrailden almaly. Industrialny meseleni transfer tehnologiýa hökmünde Ýewropadan almaly. Näme şony edip bilmeýäsmi biz? Hadi bilemis. Birine meňzemeli däl. Birine meňzemeli däl. Hökman suratda bir döwlete naprawleniýe etmeli däl. My mnogowektorny gsudarstwo bolmaly. Biz esasy nasionalnyý interesimizi etmeli. Milletimiziň bähbidi näme amatly bolýan bolsa şony näme etmeli. Azat, no ne vse tak dumают, понимаешь? И Azat bir sekund Sohrat aka, bir sekund hazir siz bilen Azat hazir gutaradi и soň siz bilen gepleşemiz. Kara, Azat, не все так думают и у каждого Şöhrat aka, пожалуйста, bir minut. И у всех свое свое видение, да, свой выход, и все по-разному думают. Düşünesem, eger-de sen сможешь убедить halky в этом, понимаешь? Да, это bolup biledi. Если, скажем, бла-бла сможет убедить halky, понимаешь? Вот именно, как тебе сказать, самый эффективныйsyny almaly, самый полезныйsyny, и надо убедить народ, понимаешь, в этом. Вот И, именно, и Alişer, реально, реально edip boljak Ýewropa işi etmeli. Alişer, sen bilýäň meni prekrasno, men Ýewropasyny hem gördüm, türküni hem gördüm, hem men Türkiýede çyn bolup bilim aldym diý. Ýöne bir döwlete bir biz priwýaznyst näme etmeli däl, biz bir döwletden hökman suratda mätäç bolmaly däl. Edil şu wagt ene swop hökmünde gaz satýas biz Türkiýe Respublikasynda. Bizi talap durlar, gönümel talap durlar. Pul berýär, gaz alýar. A Rossiýa näle şertnama baglaşýar Türkiýe bilen? Mysal üçin, 40 milliard kubometr gaz Türkiýe Respublikasy 2025-nji ýylda gaz satyn almak kontrakty baglaşan bolsa her ýylda 40 metr kubometr. Eger şondan artykmaç alsa hem ştraf töleýär Russiýa Federasiýasyna z näme nämeniň resurslaryň iznosy diýip. Eger az alan ýagdaýynda hem ştraf töleýär. Az alanda diýende, mysal üçin, 40 milliard kubometr satyn almaly diýip söz berdi-hä, 25-nji ýyl üçin. Şondan az alsa, 30 müň kubometr aldy diýelik. Şonda hem ýene-de neustoýka töleýär. Hytaý hem edil şon ýaly swop hökmünde satyn alýar. Parany berýär, gerek wagty gaz alýar. A nä biz ony gazy başlarsyň gelen eger şertnama baglaşjak bolsa biz nä garaşmalymy o döwletlere klient tä tapylýança. Nu da. Şonuň üçin aýtýan nirde gowy zat bar bolsa dünýäde nirde gowy zat bar bolsa şony almalydan özümizde ýurdumyzda tejribe etmeli. Ýöne gynansakda ýaňky gelleje bar bla bla bar bir mysal getiren Türkiýede ýaşaýan bolsa türke meňzejek bolýar. Ay biz Türkiye Ne, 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 Azat, Azat, sen уже перегнул, смотри. Это ее мнение, Azat. Ýaşaýan, mysal getiren, Rossiýada ýaşaýan ildeşlerimiz bar. Ene girýär seniň efiriňe, meň efirime. Biz diýär Rossiýa ýaly bolmaly diýýär. Ýewropada ýaşaýanlar biz Ýewropa ýaly bolmaly diýýär. Beýleki Amerikada baýkany bilýäňä, biz diýýär Amerika ýaly bolmaly diýýär. Janyňa döneýin-ä, biz näme üçin özümize meňzejek bolmalykdy? Dünýäde iň gowy zatlar, nirde gowy kanun bar bolsa, nirde bir sosialnyý bir meselede adama hyzmat etýän bolsa, şo prakti öz şo praktikany özümize alyp, praktikowat edip, bize meňzejek bol meňzetmeli ol zat etmeli-de. Türkmenistany görýäňizmi ene Türkmenistan nähili ösen diýip bizden näme üçin mysal almaýar? Смотри, здесь не все однозначно. Ýaňy saňa aýtdym, her kimde özüniň мнениýasy bar, и her kim выходы с той или иной ситуации видит по-своему. Azat, спасибо saňa Azat, то, что şu gün geldiň, menem asta Ýene bir sapar Спасибо, Azat, minnetdar. Şöhrat, ýaşuly, браток, senem asta ýuwaş çykaryn eke, menem чуть-чуть подустал. Ýutubda izläp oturanlar, пожалуйста, подписывайтесь, ставьте лайки, подписывайтесь, обязательно комментарий ýazyňlar. И спасибо TikTokdakilere, hemmäňize minnetdar, то, что sizler поддерживаете bu diskussiýalary, пишите и gelip goşulasylar. Хотелось бы побольше. И hazır Alamöwiç kimi Karaşopslar запрос uzadyp, hardym menem azmaz. И очень долгий эфир boldy. Короче, meniň aýtjak zadym şu, hormatly watandaşlar. Men за то, чтобы geplemeli, aýtmaly и diskutirowat etmeli bolup oturan situasiýalary. И спасибо за те, за тех людей, да, вот gelediler да, каждый свое видение говорит, и начитанный adamlarymyz bar watandaşlarymyzyň içinde. Спасибо sizlere то, что gelesiler и говорить свое мнение, да. За все спасибо. Kim ýazan bolsa комментарий, kim лайк goýan bolsa, kim подарка atan bolsa, и kim goşulan bolsa. А так Gurbanasosy, sizlerem geliňler. Sizlersiz maňa bile скучно, честно aýtsam. Вас бить, o ene şunda efirlerde şapalak gulagyň tekine bermek, честно aýtsam maňa приятно. Также и watandaşlara. Спасибо hemmäňize. Indiki efirde görüşinçek özleriňize ýagşy garaňlar. Будьте здоровы.